Sen salsan beni de koşuyorsun. Sen sal beni de koşuyorsun. Ben salmayayım da gözüm koşuyorsun. Тем более, если я лишним себе нахал. Кто же? Нет, sen salsın. Benim Sen savaş, hadi çekin. Bir nakam yalnız beni özme salam, keyifli cevap. Ha? Вот, а это другой. Сосын мен сен кідірек қосылсем, и потом сен кіде чапып болады. Аламан? Маған мал үшін неше күнде келді? Кеше келді. Негіз қанша дайын батыр екен. وعليكم السلام ورحمة الله. Selamun aleyküm. وعليكم السلام ورحمة الله. Qawmi yağdaylar, canınız sağ mı? Umut mu talip kovma? Canın sağ mı? İş yapıyorsun sağ mı? Bir şükür Allah, siz qawmi canınız sağ mı? Umut. Kovma ağın çıktı mı? Ava Ne değil. oldu? Eve getirdiler, akittiler son günü. Tuşun sorayın değil mi bu? Sağ ol ağam, sağ ol minnettar. Emmedat qov Allah'a şükür. Ama kıynandım ya yapıp gittin de dün oturdum bunu yayınında. Ya günü akelilerle efir açımdan son var. Dağım bilyedir amin. Maşkalama deyseler boş oturmacağım ben. Koymayın koyma. Bas dine öňe. Ya olan öýler gaýtan görýärmi provokasiýa etýärler meni şey diýip bilýärmi bir zat iteklejek bolýarlar meni bir hereket etmäne ýoksa men on suraty bilen hem işim ýok zadam ýok köpden beri goýum ogam ýüzüme surat sebäbi bara insan çykyşym bar nadar çüýrük barada şol ettirip ber haram zady bara garry köpek Götüş yandırdı. owa bir şey janlar ýani olar hakda da wiza şekaýatyň bulan bilýärmi näle köp tutýan ýaly olar o haram zadylar. Şonu Geçken zadına aysan diýem. Owa işler ýani yalan töhmet bolsa bolýar, yalan töhmet derler. Diňe dogrular aýdan soň näme? Sebäp pul çeşmesi zady diýär. Ente garaş inşallah men bular marketin hemme bizneslerini halka aýtşaga barman feoda etmeň diýjek inşallah birader. Indiki wideomy çekeýin. Ondan soňky video ýene milli hopullyga diýjek. Milli hopullyň haramdady işgärler barada. Ondan soň uje çağırış etşek halka barman feoda etmeň, almaň şolardan hiç dad etmeň diýip barmasınlar da haramladylar. Olaryň ilk açyl üstesini alýar. Awa baykot etmeli olar. Öňe talip. Allah'tan belki uğruna olsun diýen işem var. Amin amin Ya inşallah. bol diýär. Assalamu alaykum. Allah'tan dilýär. Ya var. Yaxşymysa aka? Elhamdülillah, kaçsam brat. Allah'tan dilýär var talip. Sağlygyny dilýän Allah'tan diňe öňe. Allah. Allah razı olsun, minnettar, canım sağ olsun. İnşallah Allah Teala bize kömek etsin. Doğru ne men çıkayım biraz işim var şunu sorayım. Bol sağ ol, sağ ol. Ve aleykümselam, hoş geldiniz. Qawmi ýagdaýlaryňyz canıňyz sagmy? Nuraga gowy dün gürleşdim. İnşallah gelir Nuraga bilen. Günne daýtýan gel zat diýip. Biran diň jalsyn gelir Nuraga da. Nuraga da birazcık настроениýasy ýoklady ýok bolan inşallah gelir ol. Aýtyp berdim Nuraga. Maňa aýtmalar o zat diýip şu wagt. Nuraga da saňa bir zat bolsa bilýän men ýa lüboy wagt söýälen ýok bilýär Allah ýagam diýdim. Umaka. Go elhamdülillah öz yaxşym brat. Wa aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Qawmi ýagdaýlaryňyz janyňyz sagmy? İnşallah gelir. Bolan zat ýok, donjum Allah'a şükür. Wa aleykümselam ve rahmetullah. Emme zat gowy ýalat etmeň Allah'a şükür. Thank you. Wa aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Yo iştad bolana gowy emme zat. Allah'a şükür normal emme zat.
Kaçan toy? Что sпросили? Yazı konu ne içkire konu? Aleykümselam, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Täzelik inşallah bolur yakında. Video çekecek. Aleykümselam gence, hoş geldiniz. Это неправда. Когда это делают? Näme üçin Nuraga, men gaýtam Nuraga dämme ne zat edin. Men Nuragadan köp zat öwrendim. Olar ýalyk diýmem. Правда это. Aleykümselam, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Go Allah'a şükür, özün go mu dost? Aleykümselam ve rahmetullahi berekat. O dünyaya gören orgun işgärlerde men gaharmam gelene olar wapşe olaram bir buyruk ýerine ýetirip beren haramzadalar var ýokurdan ol uğradyp berenler itler var ha. Ol onlaryň günäsi ýok we olam näme işini etdiýär olara da aýtýar bar gitdi. Ol itler kabinetde oturup krisa ýalyk bir bilsem dagy var Allah var o şaýat. Kim diňizi? Kim mi dadyňyzy aýtyp geçerine var ha. Siz şu uğradan adamlar sizin götüňizde durmaýasyň. Şu nadar jaň etdirýän bolsa, kim jaň etdirýän bolsa. Burja wijem ýetik durýar wara. Edýän jinayetden bilýäňiz de sebäbi näme jinayetler edýäniňizi. Informasiýaňa 100% geljeňi bilýäňiz. Davay bratuha. Abine assalamu alaykum. Sebäbi hemmesi näme şoňady. Jinayet iş edip öwrenşen, owdan depe. Я работал в стекольном заводе, да, с постройки. Тогда работал. Алейкумсалам ва рахматуллахи баракату. Гомы ягдалыңыз, жаныңыз сагмы? Düğüne kelliler, öýe getirdiler düğün. Efirde oturkam öýe getirdiler ha. Göni. TikTok efir açıp, TikTok account açıp, men doganymyň adyna göni ejeme berip, ejemem näme etdiň ol, oň suratyny goýup ýyzyň arkaňa diýe. Urban golyň suratyny goýdum da düğün. Näçe wagtdan bäri ne surat goýady, ne zat edem okdum. Bapşe onuň işimem ýok, ladym ýok. Öd işim edip börn edýän jinaýatçylyklara aýdýan, aýtdyň. Bular gaýtam meniň näme pikir edýän men şu şey dip alar berip maşgalama baryp dogonymy alarsyňyz aýdyrsyň. Näme pikir edýän men bir zatdan gorkarmy ýa çekinirmi? Olar ýa-da ýok, men bilýän adam mendiň ters reaksiýa berýän. Men gullukda meni urup ettirip bilmediler diýenini siz ettirjek bolýan men düşünmek men güýçlen diýen etdirilýän adam däl ho. Şeýle men diňe armal adam şekilde gürleşýän düşünüş bolýar ýöne gorkup ol urjak bolup meni ýa darçak bolup Allah bar men hiç kimden gorkamak bardym. Sağ ol Allah razı bolsun menim sizi gowarýan. Minnettar. Awalay hasapsız zat ýokdur elbetde şuun bolmasa ertirýän puli bolma ýyzyny zat eder. Dünje gaýtdym jiýimde bir sutka berdi men öýe kim gelenini kim tarapyndan uruldan üçin aýdyp bereýin diýdi. Aý soňa mejemem bolýar, idare etmesen etme batme dep. Ýene gowy gelipsiňiz ejem dagyň ýanyna. Men gowardym gelişiňizde patkodyňyz zat ediňiz, malatsy bar. Şey dip gelin öýe. Tapymyz açypdyr ýöne ol eýle edipsiň, beýle edipsiň diýip gelseň bolmaýar. Ýöne dünkü gelişiňiz gowy bolupdyr. Ay näme gurrun ereň? Düýün ejem jaň aýtdy, dogonyň alyp gitdiler diýip. Men bah, näle bolay dedim. Soňra men efir açdym, aýtdym, eger dogonym gelmese dedim. Ona ertir boljak taýda öýüňiz sebäp kersiňiz dedim. Soňra dogonymy öýe getirdiler. Wallahy näme bolsun başga.
Ol itler var o. Uğradıp öğrenler adamları. Kabinette krisayala oturup. Onların günahı yok la. Ol öye gelip doğanlar edenler. Haramzadılarla krisalar var. Bir topa gayratları yok, zatları yok. Daşı bara çıkmanı, gürleşmeyeni gayratları yok. Krisayalıktan oturup hükümetten alyan gücü halka karşı olan ya haramzadılar. Sizin hasağını verirsiniz inşallah. Ettirýänem nazar çüýrükde ettirýäli o çağlar zatları. İtoğlu itler var ha. İtoğlu siz o adamım dälsiz var ha. Normal adam bolsadyň var ha. Bir gyz bilen iki bolup ýatyp durmazyň o haramzadylar. Bilemok aýtmady doganda, ey doganma men var ha. 50 ýaşyny adam ola. Bolar inşallah ady bir. Hemme zadyň wagty bar, sagady bar. Hemme zadyň inşallah go bolar. Umidyňy ýitirmäliň. Allah kerimdir. Нет, всё нормально. Ayalım yok, ayalım öýlenmedi men. Doğanım ni pırçam elbette olar diňe şeýit berýär. Men mi 92? Oğudun da pek oracel mi brat diye. Ay bilemok näme ajal. Wa aleyhisselam. Men mi 92? Ay inşallah wagt sagady. Gelene dar ederin. Yo taşlaman inşallah. Awa sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun. Aşkavat miriki. Abdullah gel Abdullah. Vatandaşlar nefip bolsa bara tanış bilişseňiz aýdyň hemmejeňiz bara şol näme şoň ady Kämi market, jir market, çopon market şo taýyk barmasynlar. Olary gollap bolmasynlar, almasynlar, baglara gidip alsynlar. Salamu aleykum, hoş geldin Abdullah. Salamu aleykum Talipcan, gowmy atayjanyň samy işlen gowmy? Wa aleykümselam. Şükür Allah. Sen näle gowmy? Hani ýüzüň görelle, açda ýüzüňe. Çayın. Ne diýen? Jan taýlyklar. Evet, Hudaýa şükür. Ne diýen? Dün näme boldy? Maňa da efirde tükamjaň etdiler. Ýene diýer. Ay näme bolsun? 50 ýaşny agama da indi kakymyz bir ejemiz aýry däro, kakymyň birinji aýalynyň bolan. Olam näme? İşte baranna, işteke gelip alyp gidýärler ony. Ejem jaň etdi. Doganyň alyp gidipdirler. Menim doganym o men ýerden işe gidip akşam işinden gaýtýan adam o. Ol suwdan sessiz bilýän ýa sessiz ady çykan ok, hiç açan hiç ýerde de adam edem ok. Dünya bilen işi ýok ol adam o. Onlar näme zar edip. Ay şol nadar köpek barada video çekdim bolyn jany ýanan bolmaly. Olam itlerine barym şol olanyň maşgalasyna adar beriň walidin diýip diýenler däro. Ýene habarlar ýok. Olar maňa bir berip degseler men olar 10 degejemden. Men bularyň wara men nädip jan ýakçygym bilýän o. Bularyň wara ona naýda şol adam ugrot diýär ha, öýe bar gidip soňa çykýar şol adamyň. Öz elleri bilen özlerini cezalandyrar ýaly edip bilýänler. Bir hepdejik izine her kelek videolar çekýän ol başdaky oturanyň matkara edip bilýän ol izdiwaç edip bilýän. Şonda bularyň janlar ýan ýaro. Men ne bilim bularyň näme etsen jany ýakyp bolýanlygyny. Ýaman o bilim. Özleri ýangyşdylar. Bular indi biziň maşgalamyz adyma degip öwrenşen näme aý bir adar bererler maşgalasyna. Ýöne bulary haf beter edip bolýar. Men bilýän näme etmeliyim. Bilemok o garawym ýerde.
Yine düşünde görýän durumdalar ha. Gijim. Awa. Olar gaty. Men täbäbi bularyň edýän bolýa töhmet bolsa bilýärmi? Töhmet däl, zat däl. Dogrular aýtdan gelin yüzleşeliň ýerde töhmet diýen bolsaň ýa-da ýalan söz diýen bolsaň. Gelin gürleşeliň we birabar erkek ýaly ne men bärde. Hiç yüzümde adymy gizlämok, şahsiýet hökmünde men bar lüboy we ekleşikde. Adam şekline ýöne. Sevüş bar etmeliler. Ýöne töhmet atamaga dogrular aýtdyna. Täbäbi bar häzir. Bularyň üst açyljak da köp zadyň bilýän, häzir pul çeşmesi ýapyljak. Awa. Bular gurban goly zat gyzykly däl, bular gyzykly bolan pullary bir gitmesin bilýänmi? Bular gurban golyny pinnede saýanoklar, meselem Serdar Berdimuhammedowyň ejesiniň aýalygyny wady. Maraldaýda diýip ýogulypdyr. Şoň ogly bar meselem Ataş ne 3 dogan bular. 3 dogan 2 tane aýalygyny edýän. Indiki çykyşym barda video çekjegim, kim barda çekýän. Indi bular meselem Serdaryň çykanyna. Adat foň özi barigy, bilýänmi bar kirek satýan, narkotik satýan ýurtda konkretno bul barıp aňyrda bärde gurban golyň, ay ejeň zady deýin bir gitmän geçtäý diýe bir Serdar bir wole beremel zat. Bular bara döwür sürüp böler arkasynda gurban golynyň saýasynda ýaşaýarlar. Köşk ýel jaý sally, häzir jaýynam görkezek suratda şimdi bar. Inäme bular? Şonu da görýän gurban golyny sevýärler. Näli bize pa haramzada da muştaýdan bilip bolýar, görýän näli pul adamy söýdiren o agam. Pul wara bular pul diňe bilýän bular maksadyna ýetmek üçin hemme zat etjek adamlar o. Şoň üçin bulan garyndaşlygyň içinden hem agdalykdygyny bilýän men bulan bilýän garyndaşlygyň içinde öz birek vlast üçin ertir birun birin ijeklerden bilýän. Şolar ýaly garyndaş bolandan bolmanyň gowy, şonça puluň bolandan bolmanyň gowy. Biziň garyndaşlarymyz meselem kän baýam däl, zadam däl ýöne biz birimiz gowy berýär bilýän, güler ýüzli, arkamyzdan gepini gurrun edemiz ok. Olar bolsa pul berýän adamyň arasynda näl bolýan ekenne? Neme, orsa bir söz bara, vlast возвращает ya. Soňaly näçe hökümetde köp otursa, näçe pulu köp ölse, şonça da adamyň täbi ütgeýär. Adam özüni tanaman uraya da özüne ullokan baka berip başlaýar. Awa. Inni bara men inni ejem daga ýerde dogonuma prosta bir garyndaşlyma zatdyrma diýseler inni efire maşşak ýerde adam etjek ýel. Gördüňmi ýol uğruna köprü bolýar berdi, protestler geçirýärler. Görensiňmi? Şo taýda Photoshop edip suratyny asýan ýolda geçen maşinler görüp signal bas. Biz video çekjek aga. Tamam internetde paýlaşjak, bütün dünýä görer. Inni Allah şaýatlar, inni gaýdyp efire çykyp meni eýtjek, beýtjek diýjek gel. Men uja aýtdym däme etmeli maksadym eýtjek zadymy. Boldy, inni hereket diňe şol ýalak bolar. Sebäbi uja goý öler, görsinler de bilsinler kim tarapyndan edilmi şolam sebäpkär boldy şo zatlara. Oý öleri düşünşdüler. Öldür silamayan bolsa başyna oturanlary men näme bilen ýoksa men näçe wagtdan bäri on suratynym işim ýok, zadym ýok. Görýän men näme diýen on suratyny edem öňe diýdim. Awa ýöne şu wagt edem ogum men soňkuga. Bu zarap. Öldür etdirýärler Abdullah. Emme zady öldür etdirýärler. Olady. Özleri şu gaşaýarlar da, gaşanýarlar. Awa. Gaşanýarlar, soň gaşamaly bolýan. Luço men bilen görüşýäni bar, barynda ýurda ogurlap beren haramzadalar bar. Şolary deň erkeň bar bolsa. Yani gelip men maşgalama diýýän zat etýän bar, şolary deň erkeň bar bolsa. Duhuny çatanyp gelip men ýalak, sen ýalak ýa başga bir ýalak gelip maşgalalar nadar berýär. Näme bolar getirdiňiz goýduňyz göni? Saklamaly keniňiz de onda ýerde olar ýaly erkek bolýan bolsaňyz. Näme üçin? Sebäbi bilýän näme etjegini bilýän. Hayran galym o men doganym TikTokda da girýän däl, görsem doganymyň adyna TikTok açypdyrlar. Ejemem, "Hey, ýyzyňda surat aýyrdy ejemem bara."
Ejemem men bilýän sada bir aýallar o näme asma keseli we ýaragysy. Olam giýje ýatmady dün ara bütün giýje ýatmady ala dedim. Bilýän we asma diýilen kesel agyr kesel o. Adam demir skiýadar etdi. Aramadım. Ey bir de diýerler de ýöne öldüler hem giýje rahat ýatyp bilýänlerdir. Elbetde ýatyp bilen oklar. Toýleş 11-nji mikrorayonyna Kuzavnoy bar, lal bir sanak. Bile görüşýärdik o. Şoň ýanyna barsaň skit ketip berer, Kuzavnoy ussaň, burnuň oňartdyr şoňa bardy. Toýleş. Lallar 11-nji mikrorayonda lady serwisde işleýär. Sergey diýen şoň ady. Lal bir oglan bar Kuzavşyk. Şoň ýanyna bar. O öz saňa kulardyr skit ketip berer. Deme. Vatandaşlar ne görüp dursunuz? Nähile şöyle çıkıp burla tamam şolan edýän işlerini aýtsaňam prosto söz aýtsaňam ene bir de boş gurlaýan zat diýýän da boş diýýän. Şolary boş gurrun bilen hem şolary herekete aklyny aýlap boljak eken, şolar jogapkärçilige çekip boljak eken. Boş gurrun bilen prosto şolan eden işlerini ödüne aýtmak bara ullokan bir iş. Protest şolan edýän işini gurlamak bizim üçin protest şol. Her kim gurlamaly, her kim öz derdini aýtmaly, her kim goňşutynyň haramdada goňşut bar bolsa şoň aýdýanlaryny aýtmaly. Umuman gurlamaly. Gurlaman otursan häzirki döwürde alan aldy, eden etdi, ýenidi. Bilýänmi Abdullah bir zat aýtjakda, aslında halkam bilýär bu udaryň men tarapyma däldigini, öz taraplaryny edilýänini bilýär. Ýani men şu taýda öz şahsy ambisiýama ýok. Ýani men şu taýda bolýa ýerde bir maňa şu efire çyk talip, saňa pul berýän diýse de bilýärmi ýerde bir gurumalardan, zartadan pul anyp pul üçin etsem bolýar, onu pul üçin edemokdar, o halk üçin edýän bilýärmi? Şu zatlarym halka men aýdaryn, ýani ertir men has güýçlendirýärler bilýärmi? Halkyň öňünde men sebäbi halk üçin edýänne ertirni hem aýtmaryn aýtýarlar, ey mahran adamlar, näser edin men siziň diliňiz aglyňyz bolýan ýöne men maşgalama size hak we hukuklaryny goraýanym üçin, sizin üçin çykyşlar edýänim üçin gelip meniň maşgalama adar berýärler. Näşular ýalyk waka bolu men sebäbi in gymmatly zadym da men mukaddesim men ejem. Onun dün yatıp bilmedi giýje da otura alada edip giýje maňa jaň etdi saga 4-de zatda o. Yatıp bilmän görüli bar, tamam ol. Ýöne hergedek şey edenlerine men has erwet gaharmelýär. Efira maçama okdum, adam edem okdum. Men gaýtam dün gelen üçin men ýene köprak efir açýan görersiňiz indi. Siz edirsiňiz, menim size garşy ederim. Diňe maňa garşy etdiňiz, ýani ýok. Menim ederim. Vatandaşlar bir de vara pul varını hödürleýärler. Efire açma, gurlama diýip pul varını hödürleýärler. Gerek bolsa vara bir gedek egilip bermäni da taýýar bular. Bir gedek näme efire açanyň üçin bular gaty gorkýarlar efirden. Efirden, videodan gaty gorkýarlar. Şular siz gurleseňiz şular gorkýar. Şonuň üçin siz gurlamaly. Gurlamasaňyz gorkanok. Gurlamasaňyz haçanda ol häkim öňüne baryp ýüzüň saraldyp dursaň aşağı seredip häkim gaýrat etmeň işim çödüp ber, aýa men ardym ýerine ýetir diýip çödüp berdiýsen onda sen tiýlamaýa bolar. Prokuratura baryp ýüzüň sallap dursaň, häkime baryp ýüzüň sallasaň, prezidentiň öňüne baryp ýüzüň sallap elini şöýdüp egilip dursaň onda tiýlamaýa. Ýöne açanda şeýdip merk durup gurleseň bolýan seniň aşaňa girmäni taýýar. Aşaňa girmäni taýýar. Bir gaýrat o bular o, gaty bir gaýrat adam o. Oňurgusly adamlar dar o. Öňünde egilip biz öwretdik da, öňünde egilip biz öwretdik bulara. Ay agam o näme bermeli sana agamcan näme bermeli? O maňa diýme agamcan diýip öwretdik. Bol indi bular kelle aýyp berlekdi. Serhat. Ha. Häzir men bir zat aýtjak. Ha. Şu
Serdar Berdimuhammedowyň çykanlary bar. Şol adat fodagy da arany ayal ejesiniň ogly gerek daýdanyň ayallygonyň marallyp ayallygyny bar. Ogly gerek ne gurwan Serdaryň ejesi ogly gerek. Hawa. Ene şonuň marallyp ayallygonyň ýok bolan ayallygonyň çağlary bar şol. Adat, ataş. Şoň ogly begenç diýip 93-nji ýyl Baryga ödüm Türkmenistanyň birinji ýerde şolar narkotik satmakda. Hiç kim şolara adar berenok. Gökçede ýaşaýarlar. Şolaryň Gökçede köşkýaly öýleri bar. Suratna çene bar paýlaşjak biraz soňra. Ene şo begenç diýen oglan 10-11 günlükde 93-nji 15 ýaşly bir lewaply bir gyýdy maşyna kakyp öldürdi. Bilýärmi? Ýanyna wadiçili bar. Şoňa aýtdy, sen bütün hemme günäni boýnuňa al, ödüm seni alyp çykaryn diýip. Şu wagtyn täk basylan oglan, ýöne şol oglanam kellesini tutup oturdy şu wagt ýa. Bahoda men baslarym diýip. Görýärmi näli işler edilip otur. Serdar Berdimuhammedowyň garyndaşlary şolar. Eğerde belki tanıyansanız, belki bilýänsiňiz şol gyzyň hossarlary bar bolsa, tanıýanyň bilýänsiňiz. Maňa çyksynlar şolar gaýrat edin, dawaýça şonu aglask etdirerler. Türkmenistanyň prezidentiniň garyndaşlary adam kakyp maşyny öldürüp, ondan soňra işi yapjak bolýanlyklaryny dünýäge eşitdirerler şonu. Haramzadalar o bular o. Näçe sana adam şey edip öldürdüler bilýärmi Abdullah? Şu wagt çykyp urady bu zatlar. Ya indi men nämäni bilýän-de ana Süleyman Tursunbaýew bar, şonu bilýän-de. Başgalaryny bilýän. Vatandaşlar, egerde siz şey edip bara doğan garyndaşlaryňyň öldürilmesine ýol berseňiz, ene şo öldürilen gyýdyň en atasyna, garyndaşlaryna. Egerde siz şey edip ýol berseňiz, indiki yine de qaytalanlar soňýarlar. Egerde ýol bermeseňiz we gürleseňiz, onda siziň gyýdyňyz gahrman bolar. Sizem soňky adany hiç wagt unutmarsyňyz. Egerde bu gyýdym ölse başgasyny dograryn diýseň, onda seniň gadryň bolmaz, seniň gyýdyňda da gadry bolmaz. Şeýdip ýiti gidersiň, o ölen gyýdyň ýadyndan çykyp gider. 10-11 gün boldy täzelikde bolan waka. Serdar Berdimuhammedowyň çykany bar, şonuň ogly. Ataşda edýän soň ady, ataşyň oglymy, ataşyň ogly edýän soň. Ýa-ni şunu häzir görmeli. Aýdar nädir kimdigini, toşna adyny. Awa. Familiýasyny amaýsa. Niyazow döwrüne bular barygady. Niyazow döwrüne bar, bular. Talibon otmy, Abdullah Salamu alaykum ikiniz de. Wa alaykum assalam. Bu ýaşmy ýagdaýlar. Bular bar, Sapar Murat Türkmenbaşy döwrüne narkoman bolan, konkretne bular narkoman diýip tanalýar. Şu wagtdaky öýüni gör Abdullah. Köşkýaly öýde ýaşaýarlar o. Ol öýlen bilýärmi näme hasabyna salynan triyek zat satyp adamlaryň göz ýaşlarynyň hasabyna salynan jaýlar da o. Näme ol sen köşk sal, sen näme salaňda da içiňde erde rahatlyk bolmasa ne peýda, dogry dämi? Rus dilinde bir söz bar, ty możesz kupić krawat, no nie son diye. Ty możesz kupić żenu, no nie любовь diye bilýärmi? Sen näme alamda da içinde rızk bereket bolmasa, rahatçylyk bolmasa, halalçylyk bolmasa ne peýda o? Dar şol görýärmi näle derejäge gelirler-de organ işgärlerim öz götünden gorkýarlar. Sebäbi erkin men bulan götüni açyp biljegim gorkýarlar. Emmesi götünden gorkup otur şu wagt. Sebäbi bilýärler de ertir ediljek janaýatlar ýüzüne uruljakdym. Allah şükürler bolsun. Ýüregimiz pek, niýetimiz gowy. Allah Taalanyň özi kömek etýär. Bir ýyl öňmen, bir ýyl ýa bir ýarym ýyl öň wize çekipdim. Men diýdim Allahyň arkama alyp çykjak şu ýola diýdim. Sizem diýdim, şu sistemany diýdim arkaňyza alın. Kim galyp geler diýdim. Üstünden bir ýyl geçdi. Men nirde, siz nirde? Prosta oturup synak görüň o. Şoň üçin bir adam eğerde Allah Teala ananyp ýola çyksa, hiç açan Allah adam ýolda galmaz. Şonu ine suutnama men size. Tevekkeltu alallah, la havle ve la kuvvete illa billah. Allah'a tevekkül etmek gerek. Bizi bular näli dinlerem çykardylar, bizi bular gulam etdiler, bizi hemme hadi edip bulan görler, bizi bolsa
dımyk gezip görs asmana asuda diýip. Nämemiş asmana asudamyş. Adamzat bir sen öz ýurdunda diniň ýaşap bilmejek bolsaň, o arkadan kitabını okujak bolsaň meçhide baryp, ol magazyna baryp ýene de şo arkada uny azraň diýip uny azraň ýek bolsaň, ol Uçaskavoya var para verecek bolsaň, balnisa var para verecek bolsaň, ona Abdullah Bolya o da arkadan ağrayını bu diýen. Şulaylan ver magrumat da diýdiňler, şunu ulanlar salam alaykum bagşlarsınız. Wa aleykümselam. Sesin açaýlyň şu. Açtım. Gel ağam aýdy ber. Salam aleyküm. Wa aleykümselam. Gowmy ýagdaýlar? Aşaktan Abdullah'a Feop ýazýanlar. Men ýalňyş ýapdym, seň aşak bolup ýap. Aşaktan Abdullah'a Feop ýazýanlar. Serasap bolun Abdullah'da moderatorlyk wadyr. Adi blog edip taşlar. Yo, maňa bu niýetmezçilik edýär. Sizä bara men bolýar men 2 sözüm basyp çatbyle bolýar. Siz bara 2 däleger 5-10 sözüm basym çatsan mara gurlar bilen goga. Gaýrat ýok sizde. Awa haçaby siz geçen ýoluny geçen ondan soň kritik ediň Abdullah'ny düşündiňizmi? Hop, sen soň 50. Sesin açda gurlaýda näme diýjekdiň ay maglumatym bar diýdi. Aleykümselam. User, aýtda user sesin açyk. Sen mikrofonuň aç. User. Adam aýtdy. User. Oy. Alo, salam aleyküm. Wa aleykümselam. Gowmy ýagdaýlar? Daşkyr oňat men başlamagy da barynjy gerek girem soň ýerden mikrofon kulçadyrýanym bilemok. Oğlanlar men mara görýän siziň nemeleňizi de meňe da sag bolsun aýdasyn näle. Aýdýan işler bu işler halkymyň dähbeýli üçin adalaty talap etýän o taraplar men görýän. Meňe da analiz edýän janyňyz sag bolsun. Şu men bir aýçyk bolýan zatym da bir köpçüligi meşdiýändir olam. Şu bir köpçüligi ýaýaýynyp ýürütýärler. Çykysym şu maleş we şu mektepde bolany ingliz dilinde ýokdy. Olimpiadalara çykyp vilayet derejesine çykyp gören oglanlar. Umman bir gözü şaýat bolan zatym aýçyk bolýan. Şu Rumynia döwlet tarapyndan egzaminlerini golaýdy bir küçünlükde. Bolin şu taýda garap egzamin tapşyrdy şol oglan edeket ingliz diline gaty gowy diýdiler. Awa ýöne geçmedi. Geçmediňden sebäbini ýanky ýüne para borluň badyna aýçyk bolýanlar. Oňa da näme hilmen ýöne bir para bol diýip aýdysmy meren okpony ýöne şaýat bolan zatym aýdaýanlar. Men özüm daşary ýurtda. Ýanymda kowlanyň ýegeni we olam şoňa tapşyrar. Aýtdy ol $3000 berdi diýdi. Şondan geçmek üçin. Daşa olam egzamin tapşyrandan soň geçenden spesial asylypdyr. Geçmedikden spesial asylypdyr. Onda da şu geçenden arasynda bar ekeni. Onuň şu taýdaka Malaysia Janettin näher spesial asylypdyr diýdi kaka diýdi. Ondan bağmadım yok dedi. Şu plan diýen oğlanyň adam şu taýda dedim. Awa ba dedi. Şoň dedim geçenden arasynda bam geçmedik ben dedim. Geçenden arasynda ba dedi. Ondan o ýanymdaky şoň daýsy bolýarda. Ondan soradım şol ingliz dilinde nähil bitirdi. Ingliz dilinde dedi. Ýani o ýardy gullukda näle dedi. Ýani gidip başlady dedi. Näme kursa gatnap başlady dedi. O taýda spesialde bolan at familýanyň ýygyna gutoran kursunyň adyry Badia. Yani TOEFL, IELTS diýip ingliz dilini bilýän bolsaňyz, bilýänsiňiz şonlar kurslar bar ha. Wa. Şonu geç. Ana şu kurslar geçen adama şu taýda egzaminden geçmäne mümkinçilik bar diýip bir şans bar diýdi. Ola Malaysia Advanced Tutoran inna gatnap berol IELTS ony. Ýöne şol TOEFL IELTS gutoran bir adam öňde bolýar bereklerden diýer. Oly ýangatnap başlapdyr.
Ana şol meňe ana diýer şaýat bolan zadım da. Ondan daja ondan soňky menem bilmediklerim bolup gatdym da daýsyny tutdum ýeňem şunlar geçip durýar. Geçenim var bolsun diýär, näme diýsem. Olar diýär başda 3 moňa sorarlygy, näme 3 moňa gepleşip durýar, indi stavka alýam, 5 moňa vermesem bolanok diýär. Şolar ýalyk ýagdaýlar. Şu zatlar üçin ýaşlyginler, aş olanlar, ýyllar, tehinler köýdürýär-de gepmedim gerek. Ene benim ýolumda bolýan zatlar. Özüň diýer şaýat bolan zatlar diýer şo. Şu zatlara var, bir diýjek bolýanym doğrusu bir çağam ýurjum, mara moktanem mara ýaly. Şu gara bir gara rahmetden çöre ýeje çağa derler aýşo kellesim galyp ýere inan diýip tuzurum bol çağa da şol. Ondan sonra okuýardym ýerden oğlan ilgistimde. Gaty gowurda bar. Ana şolar ýallara bizde mümkinçilik ýok. Yok. Heret eğer Türkmenistan'da sağlık ulgamında mesela medisina taraýatyn şepagat uýularyň ýetmezçiligi we diýip düýün adatly habaryny çykypdyr, men şonu gördüm. Heret erde hökümet bular watan diýip bara adamlary aç goýdular dara. Bu çaýetse bilýärmi? Watan diňe bide gerekde. Mesela Gurbangulynyň garnaşlary, zatlary bilýärmi gerekli wagtynda ogurluk etýärler, dar etýärler. Hemme adam gowuny alýarlar. Bu maşinler sürýärler, bu jaýlarda ýaşaýarlar. Dubaýda villalary bar, zatlary bar. Diýmek onu watan bize gerekde, olar gaýmagan iýmeli, bilen közenmeli halk bolup. Eğerde lukmançylyga seretmejek bolsalar, waýenlere seretmejek bolsalar, waýeniň içinde ýakylar közenler lukmançylykda. Näde beklemeli adamlar, maskalasy näde beklemeli? Bu raýlyk nesene o adamlar? Onu sen diýende men talip doğru düşünýän, men sana bolýan ara birinji bilen neme da ýolbaş bolmak üçin döwlet gurulşyny bilmeli. Ekran güýçli ekonomist bolmaly. Azaty hasap etipdim güýçli başyny çykmaly. Ekran tarihçi bolmaly daýy. Taryhda da çeýle ýok bolmaly. Dubaý tenol hökmen prezidentler ýolbaşy, edara ýolbaşydan bolsam, sen iş ýerlerinde ýok da adam bolmadan şol edara dowrdy ýörebermeli. Ava, bular näme diýsem kam? Häzir sen oğlum başına geldi de çağıran şuratlar başına geldi bolýan. Sen häzir bilýärmi näme diýsem kam? Ertir bir gün näme pikir edersin häzir? Torýalyk, nispebilýebiň adalatsızlyk çağıran garşy dogdan. Senem diýersiň de, borlay näme şu ýurtda ýaşanyň üçin başga ýurda gider, şotaýdy ösberer näme we bärde şolýalyk adamlar ýol bermeýän bolsa, sen çağanyň ninde gadryny bilseler şota gidersiň. İşte mene şeýle derim. Erde meniň öz ýurdumda şolýalyk pert geçirip göreseler çağanyň üçin. Mene şu ýurtda ýaşajakkan, ösen ýurda giderim çağlarym üçin. Hem kimim Menem mara şeydir. Doğrusu menem şahara berýän maslahatym gidin aşy ýurtda okan, ýaly variant bolsa okan şu taýdygan işden bagtyňy da çykdy netiýeňi nikaňy bolsa öýleningden hem bir janyň rahat ýerine ýaşam diýen men şondan maslahat berýän. Janyňyň köýdürmä ömrü bolan ýetirek. Wa aleyhisselam. Näde gorma? Taslap gitmeli. O elhamdülillah. Abdullah näde Abdullah? Bratjan golmy? Görmän gitdiňmi? Evet, Hudaýa şükür. Senin o Talip men çykaray. Turodun gördüm ay sen bir Türkmenistana gidipsiňmi näme? Men erti bir 2 saat näme klasstasyn aldyrjak bolýar bäri işlemeni, okamany. Düýnäň näme bardym? Paşýalygyna barym Türkmenistanyň. Girdiren o olar içine girdiren o Kazakstanda var ha. Eder. Allah. Vatandaşlar, yankı user, biz vara öz vatanymyz taşlap gitmeli däl, näil bolanda da mara biz o ýere 2 ýyl gulluk edýär, her bir türkmen oğlan o ýerde 2 ýyl gulluk edýär.
Olmasa da yurttaşına da çıkaran oklar da şu 2 yıl kulluk etmedi. Ondan bir kulluk ediyat o yer üçün bir o yerinin tebiatını koruyat, bir o yerinin İslat beriyat o yerini bir de vatanlık taşlak gitmeliler bir haramladı üçün. Ol vatanda yaşamanı bir de öğretiye. O kandan şu vatanda yaşamanı bir de öğretiye. Biz o vatanı koruyacağım bir. O vatanı şiddi ayakta tutacağım bir. Kurban olup olmanda onun önünde egilip gününü görüyor hatırlıkça. O gidya Putin'in önünde geliyor, gidya Xitay'ın önünde geliyor, gidya yeni bir yurdun padşahının önünde geliyor. Yani o atlar vaatlayınca. Sevmeli. Vaatlayınca ol. Sevmeli gayrade. Sevmeli. Abdullah bilýän emotsaň zaşgaldy diýär ýöne sen ýene işletme Abdullah. Sen ýene işletsen benim ýene işletýän Abdullahjan. Gayrade bu. Aytmak mümkün değil. Umuman şu haramdadı üçün biz vaat etmeliyim da. O vatanlık taşlak gitmeliyim. Düdetcek olup şu düdetmeyen mara kıyın da o derece kıyın değil o her kim gürlese yeterlik çoğu. Adamlar yuvaş gürleyip dur. Her kim öz derdin aytsa yeterlik. Menin aylığıma, menin pasobiyama, menin pensiyama, menin başka problemam var deyip aytsan yeterlik çok. Köplenşip aytmalı, köplenşip. Kuramaçılıklı. 100% doğru aýtýan. Menim şoňa boşulýan aýtýan adam. Ýöne seredin. Hakykatdan hem seredin gürläp başladyňyz boly. Nämeler ýuwaş-ýuwaşdan ütkeşmeler bar. Dawaýçy. Ýa aýtýan men ýurdu taşlap giderler diýip. Liçne men seredin men watan süýjülük barda gürrümden ok berdi. Berdi gitýän zat edenetlik barda. Paraxorluk barda. Eger de paraxorlugy beýan edip şonu aýtsaňyz şeýle paraxorluk başmaýyl. Ýa-da şonu çäre görmeseler onu diýmek uje başga näme ala çykalýar. Ýa olar bilen uruşmarsyňa baryp eliňe rahat alyp daşda alyp baryp uruşmarsyňa ýerde hökümet afsötki sen näde uruşa hökümet duran? Ýöne hökümet çäre görmeliler. Ýöne görýärmi çäre görýärler watandaşlar. Men size aýtdym. TikTokda video çykaryň. Video çykaryň. Diňe videolar çykaryň. Erkek ýaly. Gürleşiň. Näme problemalar bardygyny efire çıkıp aydın. Şonu görürsünüz inşallah hemme zat düzelecek ýaly bolup gidip barýar rozy bu. Bilemok adamlar maňa şey diýär. Meselem maňa aýtdylar Talip Çaniýe näşo çykyş edip başladyňyz bolýan aktivistler diýe köp zatlar ütkep başlady. Zat başlady. Assalamu alaykum. Şoň üçin ýurdun içinden diýerler şonu. İnşallah belki ütkär, belki gowluk bolar, belki çağılaňyz o geljekde ýaşar. Ýöne şonuň üçin bir zatlar etmeli bolýaňyz. Ýöne çağılaňyň hem geljekde gow ýaşamaklygy üçin birjilik bilen prezident öz garyndaşlaryndan başlamaly. Meselem 15 ýaşly gyzy 10 milyon dol 15 ýaşly öldürilen dewaply bir gyzyga garşy maşina kakyp öldürilen Begenç diýip Serdar Berdimuhammedowyň çykanyň ogly şol oglana çäre görmeli hökümet. Häzir görýärmi? Men häzir video çekip aýtjak Serdar Berdimuhammedow aýtjak, ýüzlenme etjek. Näde diýjekdiň garnaşyň şuraya jenaýaty işetdi. Näderin garnaşlaryň narkotik satýarlar. Türkmenistana birinji ýerde azat bolar. Birinji ýerde köşkýal jaýlarda ýaşaýarlar. Haýatlaryna görä Abdullah 5-6 metrlik haýat o. Haýty biriňiz 5-6 metrlik haýatda jaý salyp bilýäňiz. Salyp bilýäňiz barmy? Hiçkilik salyp bilmeýär. Olar köşkýal jaýlarda salýarlar. Adamlaryň göz ýaşyny gurulayan jaýlarda. Nä deňlik ýok diýmek. Gözümizi basyp edýärler o. Gözümizi basyp edýärler şu zatlar. Biz bolsa halk bolup oturýas. Ay bolýar da. Ne zabowaýte. Eger de çäre görmeseler bar, indik sapar bul adam ha beterini etjekdir. Ve Allah gorasyn ertir biri on sizin çağırıňyň başyna gelip biler şu zatlar. Şoň üçin gaýrat ediň. Adalatyň ýanyna bolun. İn bolmanda belki dünýäni halas edip bilmez. Ýöne daş döwrümizi öz islegişimize görä adalatly bir ýurt edip bilersiz. Ýöne her kim azar etmeli, ihlas etmeli. Gelin aýdyň efirde näle paraxorçuluklar bar. Haýsy edarada siň hakyňyzy iýýärler. Owa. Ediň şu zatlar o.
Давайте gayradydın. Çıkın aydın. Ay bilemok dost. Näme işleýänini. Yani näme işlese de hiç kimi şey dip kakıp soňam elbette olan bir synagdyr ýene atasy üçin. Her bir Allah Taala synag edýär adamlar. Ýöne bul diýmek dälir ki ol edinji jenaýatynyň üstüni yapmaly, gizlemeli. Meselem ana saparik arada blogger tutully. Şolam tiriyek bilen zatlar bilen tutulupdyr. Meselem arada çıkış eden Wepali içeri işler ministrinin orunmasary kadr boýunça. Şol adama makazwetse şäherde kırşawat edip beren adamlar bar eken. Olar meselem tiriyek zat narkotik kırşawat edip beren eken. Gözüň ellämi? Türkmenistanyň içinde yaman narkotik var Abdullah. Öň bular ýalak ýokdy. Yaman köpelip durýar soňky wagt. Konkretna. Luboy narkotik bar isleň ora. Puluň bolsa bolly. Öňe bilýänmi şu Gurban Gulyny bir zat üçin gowarýardylar. Her kimin birinci ağzından şikayet ediyor, narkotik ayırdı deyip aydiyadı biliyor musun? Girayin dövürü, saparmat dövürü ne elli? Şu vaktin ne olama yok. Şey öňüm birazcık golly ayırdı zadet. Soňam öýde plotno otyra triyekde oňa. Soň üçin adamlar da kanamadar benim o garnaşlarym triyekde otyr. Ana nadar çürük. Ýerden turup triyek goýmasa, çekmese günü gowy okdy. Ayagal bilen okdy. Ol aydymçy var, arkada başa gelen serdara diýip. Ulam tramadol bilen triyek goý berýär ýerden hemra. Näme üçin şoňa degen oklar? Sebäbi ýallaklyk edýär. Ýumurtkasyny götürýär. Düşünýärmi? Bulary aýtýan, bularyň ýumurtkalaryny götür, bagyşlarsyňyz bolýan. Sen olar üçin nizmi adam, iň gowy adam. Halk kösenpör, halk kynçylyk görpör, ýurtdaşyna pasport beren oklar. Bilýärmi näme etmeli? Şu ýurtdaşyna pasportny alyp bilmeýän watandaşlarymyz bar. Bir wiza çekmeli Abdullah. Şolar hemmesini ilçihanalaryň öňüne prosesde çağırmaly. Isleýärlermi pasport çyksynyr, proses etsinler, bize pasport bersinler diýip. Şu zady ýola goýmaly Abdullah. Sebäbi yurtdaşynda meselem ýollar ýapyk diýýärdiň düşýän bolsa Türkiýede. Nädip halk baryp aeroportda baryp zat edip şonu köp aktivistler sag bolsunlar, etdiler, ahlas etdiler, zat etdiler. Diýmek zaçyt şey aktivni etsen bar ekene netije. Üçin aýdýan eýer pasportlaryny alyp bilmeýän bolsaňyz ýurtdaşyndaky ilçihanalary baryň. Esasanam Türkiýede köp sanly adamlar dor dämi? Baryň gidin pasportny talap edin. Hem aparatlar bar ilçihanada. Pasport berjekler bar. Yalan söz diýerler, aparatlar ýok, zatlar ýok, hemme zatlar bar. Adam sanam bar. Gerek bolsa hökümet özüne gerek wagty ýatmışym Türkiýe adam uğratdylar bir wagt. 20-30 sana ay aktivistler Almanya var ya da etmeye deyip. Ýepen çykdy. Ne? Etdiler adam uğratýarlar, uğratsınlar ilçihanada. Türkiýede. Gije güni diýişsinler, diýany ýok, smen etsinler, ikismen. Ýöne bersinler watandaşlarymyza pasportlary bersinler. Ayaga galmagyny bular isleýän oklar, biziň ayaga galyň diýip çağırış etmeň bu isleýän oklar. Bolýa, eýerde çağırış etmeýän bolsaňyz. Sizem bir zat beriň bize zaman. Dogrydan pasport beriň. Ýurtdaşyna akylar. Görün bizim göreliň siziň bir iş edýäniňizi göreliň. Ýoksa biz näme üçin oturan yerimizde? Bizim bir hereket etmeli, bir zatlar etmeli bolarsa haňy üçin. Ýalňyş aýtdym Abdullah. Yo, doğru. Doğru. Talip, salamu aleykum. Wa aleykumselam, hoş geldin. Ay, begenja emme salama bir minut men Talipden bir daha soraýanda bolundy. Talip, gomam. Aleykumselam, go Allah şükür, goýmaýar ýagdaýlar. Ay, goguda şükür. Abdullah, ara saňa da Allah jan kompýuterini getirsin. Bolsun, nersin ara. Geçen Talip'a aýtdy da, däşmat pulumuz bolsa nemedin Abdullah'a kömek edin zat diýip. Yok. Bir de ölme. Mahkum etseniz ölme. Kömek edýän olurlar. Mahkum etseniz. Biz bara ýöne ki bir zat edem. Doğa biz urluk işler etmek. Ondan
o zatlar yetjek bolsaň mümkinçilikler gerek. Ol dogry, dogry. Ey, eldiğinden kümmede diýsäň, ana diýir şaýda bolan badyr. Nemede bilen bir baý adam däl, baý bolsa agzyňda maşdyrjak gelýär sizin görým. Onuň näme çyk Allah jany beren, o ýene şuňa da şükür et. Neme diýjekdiň aý Talip? Näme ol daşar ýurtda pasport berilýärmi? Yo, men diýen bermeli onu bilýärmi? Pasportlar berilmeli, yurtdaşyna, watandaşlarymyz pasportlaryny arkaýyn almaly. Sebäbi pasport beren oklarda bilýärmi? Kösenýän watandaşlarymyz bar, yurtdaşyna kaçak alyp berenler. Şolara pasport bermediği üçin yurtdaşyna ilçihanalyň öňüne adamlar toplanmaly, zat etmeli. Bize meni görkezmeli hökümete, bize pasport gerek. Ay onu ola dogry şu arada Gollandiýa barkaýtdym. Emin oğlanlar bir sanak tanış oğlanlarımız var. Ukrayna'da belaýalak yurdunda uşuýup duranysy da gidip Gollandiýadan firma açyp böler. Sizin Türkmen oğlanlarınız var, pasport olmasaň da işledilmi Mokdiýada? Ýygyny aýtdym mesem. Awa. Ana mena işte senin eşitinde şu an berilýän o oğlanlara barıň onda diýjek boldum da şu an. Talap etmeli brat. Berilýär diýip bara, talap et almasaň berilýän zat ýok. Hemme zady bilýän näli bolupdyr. Diňe güýje edip almaly. Ýani görüşmeli, görüşmeseň beren oklar brat. Halk görkezmeli agy biriligini. Äder bir ilçihanaň öňüne çykyp yüzlerçe, müňlerçe adam çyksa häzir. Näme ertir bütün habarlara çykardar eder. Bularam bilýän kritiskany halan oklara ertir diýerler oppa. Onu äli wallahi zat diýip bilýän. Ey onu İlçihanalar tam halk bilen işleşip bilen oklar, adamlar bilen gürleşip bilen oklar, watandaşlar jaňa denne telefonna gruby edip bilýänmi? Biziň ilçihanalarymız konkret o gödek gürleşýär adamlar bilen, raýatlar bilen hamala bilýän, biz olaryň guluýaly, öldür ýoksa biz ýaly adamlar prosta olaryň tapawdy, olaryň yurtdaşyna diplomat bolup işlep bermegi, olam diplomat bolmagan uly wezipe saýmasynlar ýani, o diplomatlyk şuň bar ertir ýok ýani. Aa dogry. Yok, ýetili olar brat. Biz ýaly halkyň, biziň naloglar, nalog töleýän halkymyz bar etdi yurtdaşyny. Şo halky pistavlad edýärler, şeými? Iň gowy şekilde pistavlad etmeli halky. Awa näme şun talap etdi tabii ki. Aýlyk apatýarlar, näme boş ýatlarmy? Dogrydan aýlyk alýarlar. Dogry aýtdym. Sen berde efirde çykan bir tanadym, sana näme okbeýär, onu başga bir zat dogrydan. Onu dogry ýöne 6 aýlyk beripdirler da oýlum şon 6 aýlyk. Benim bir soru var aýna. Soraver dost. Abdullah sen özüň Aşgabatlymy? Men bir Aşgabatly oglana meňzetdim belin. Yo men mardan. Onda sen onda Aşgabatly goçuň taşşagyna meňzetsen kellen. Şonda toşa bilipdirdim men. Ejeňe meňdeş bolmaýyn men. Näle olanlar bu meňde? Oga vallahi şükür edýärler gowmy. Şükür Allah'a jakşy. Doğru. Gazy oğlan Türkmenistanyň Mardany uçuklaydy. Ay maşallah. Atgo bırak atgo. Näme jan sagtlan gowmy emmeleňiz? Vallahi şükür sen gowmy. Şükür Hudaýa şükür. Aqtogda ýaşaýan Kazakstanda. Maşallah. Atgo. Türkmenler kendir Kazakstana soňky wagtlar. Sen gowmy? Awa gelýär bu taýy. İşe gelýär. Güýse. Kan oğlanlar, gyýlar kan oğlanlar hemmeşi. Vallahi şükür edýärdilen gowmy Dubay. No, ýoş. Abdullah bu yurt dışındamam sen? Türkiýede men. Tuğrama işlermi? Tuğrama. Türkmenistan'ın ýagdaýy näil gowmy? Şuň Türkmenistanyň ýygnak boldy. Gün orta 2-de. Şol arada bir gyzy özüni asypdyr bilýärmi? Paýlaşypdyrlar şo terjime täşli zatlar. Şuň ýygnak boldy 2-de. Bir çäre görmeli şolary anaklamaly, bilmeli kimler şolary zat diýip. Bu Muhammed şolara garşy. Terjime täşli köpüsi yurt dışında ýani. Türkmenistan neden okronya hareketi. Ay bilen okşalar ýalak bir Pas 90% aslında talip olamam seret pratolam. Gyýylan me aýlan günäsi wala şo zatda. Yo, seret men sana bir zat edin. Günälik her kimiň günäsi öz boýunda ýöne.
Bilýän näle işemkäm. Ol şantaj edip, zat edip hiç kime şantaj etmeli hakkı yok. Yurt başından getirip bolýar da o ýerde yurdun içinde şoýalyk jenaýat iş eden bolsa, diňe politiski adamlar getirip bilen oklar. Atak ýerde sen bir yurdun içinde bir nese ölümüne sebäp eden bolsaň, Interpol'a berýärler, yurttaşyndan eli gandally ýalyk getirýärler. Dogry hem Abdullah. Diňe siyasi adamlar getirip bilen oklar. Ýewropa ýurtlaryna zaten. Ýöne başga eden jenaýatlar adamlary arkaýyn Türkmenistana getirip bilýänler, olmaşanam ýatdan çykarmalar. Yo, ne Gmail'in üstüne açılanda tap bilen oklar hala. Ha? Ya sen hem şöyle grup koyuyorsun. Gmail'in içine Gmail'den açan olsa nomurdan nerle Gmail'den açan olsa ne tapdınlar onu. Ya sen şahsiýetiň bilip bilýärler ýerde, ýani bir ýerde dapuska etseň bir ay informasiýa da o informasiýa. Ha, most ödüň bilýän bolsalar diýen şol account plan dip anykla. Ýönekdäki näsere sesini da açman, ýokarda gelýänler bar bilýän. Sesini açan oklar tak özüň nomuryny çykaran oklar. Niýanky adyny aýdan oklar. Oglan mı gaýda daja tanam bolan okşalar. Anýat tapçak şolar. Ay internet össü teknik össü taparlar. Türkmenistan'da WhatsApp, Facebook işleyen yok mu var şey? İşleýär. No, через VPN işleýär. Te onu seret Türkmenistan'da VPN hem kadagana onu hem çoğun yapan oklar. VPN'i öldür satýarlar. Ey bu aslında harat ali yani yalnız şımam. Bu doğru olur vermel sonra olay o diye. Yo, düşünüp bu da olur. Bilen bilýär onu. O demme abi. Öldür edýär, öldür, dörediýär hem öldür, ýogam edýär gerek boldu. O ana aslında diýin, ýa bir efirde bir aýda oturdy bir gaýda. Läle dip, 3 sagat raporda sakladylar giýje diýe. Men niýe 3 sagat sakladylar diýe. Assalamu aleykum. Men şu adına gidip çıkarıp koydum anın şonuna. Ana gelsinler nejeň men gelini tapaýsynlar. Ay gelme gıylar o yerkinin ona taaptaş. Ay güneş bahala güneş bolmasa şöyle adam çıkan oklayna talip ana bal şu şurada oturanın hiç yoktu şoň için. Akılsızlar olur iyice. Akıl yok hiç. Yo näme sebäpden öňmäsdir oý men görmedim. Gördüm de doğru görmedim. Karoçi näle Ay şunu çıkarýar o namze de. Awa, şol ýalak çykyp durlar. Olam utanyp durlar, natypdyr. Vatan çıkarttıra biz gör näme nirde var? Men ýygnak boldy diýdim şuny ikide Türkmenistana ýygnak edipdirler. Bir çäre görmedim. Ha, şuň zat etmeli. Goýupdyrlarmy ýa-ni näme YouTube'da da atdy. Şuň watan görsen görüp bolýar. Yok. O da atdy watanda da atdy görüp bilmeýär. Olur ya zaten YouTube'u salýan näler ha? Ay bir nırtda da beýana ma çykarmaly da. Ey bilýärmi bir zat aýtjak da saňa. Sen diýäň da ay eýle edipdir, beýle edipdir, ol öýle edipdir diýip. Bolýar bilýärmi ni öz eden ýanglysy zady ýöne ol şantaj etmek, onet dat demek dogry däl ol ýani. Şeň sen öz eden Yo, was yok. Ol diýär la on men bir teňe alyp ýa bulardan ýa planda etdiň video ay men oýnar men goýýana. Eden etmişine okunup gelsin, bolu baksy diýsin efir azansyn öz. Ýani efirde Türkan herkile gyza efirne bar ýaňman bilýän söwün. Bir kol istran olup ýa ýene üstünden disokla. Onu ýaly etmesin. Barsyn halamady me bulog etsin urat goýsyn. Ama söwüne onýalar gerek galawdylar dogrymy? Maşakdan lişni da ýa ruçka atmak goýarýan, alsyn ruçka. Söwünmek gerek. Halamadyň şolada men daşy bulogat aýar. Ota ikisiň arkasynda arabasy ýok bolmak. Hiç ýerde donsang näçe ýolanlarym gidip atyp goýar ýa da. Erde var ya sana burada. Tamam bunlar sen birinin arkasından gurlaýarlar. Soň 100% gelene şo zady gurlap bilmeýär bunlar. Senin bir sorajak. Erkek ýaly. Sen häzir şu edýän işiň dogry pikir edýän. Ýani häzir şu edýän alyp barýan işiň dogrymy? Jemgyýet üçin näme peýda bar şu edýän işiň? Şonu pikirlenip gördün? Yo, men ýalňyşdyr.
Awa. Sen ýara sana bir zat aýtjak. Mesela. Deret bir zat aýtjak da men seni tanamok da sen kimdiň bilemok. Sen normal gürleşýän, meniň senden normal gürleşýän. Eğerde cemiyet üçün bir peýdaly iş edesin gelýär bolsa, men sana maňa liçka ýaz, men sana WhatsApp nomerini bereýin, jaňlaş, men sana näme iş edip bilýäniň aýdyn. Hem cemiyet üçün peýdaly bolar, hem de näme lisem kam. Hakikaten tarapdary bolarsyň. Yani eğerde peýdaly degiňden isleýän bolsaň. İsteyen bollar hiç mesele yok. Men var seninle liçkana yazdım ama mesela Olya men sana cevap verecek liçka ýöne eýtme gaýradet. Yani men sana bir Rakam hayır. kaýşe diýende şey dip aýtjak bolan adam. Demek aşakta ne derse se öz ýurduňa dönüp etken diýer. Bolya dost, ol ýazýanlar seni üstürme. Olaryň bir gürleşip adam ýok. Bulan kellesini urup birwada açmar, bulan kellesini açmarlar, kellesi ütgänler bular. Eşdeýänmi senin haýyş etjek? Şu işi. Yo bolly talip. Ya gayret et. Seret ne açarsan adam. Men sesim alıp koýanlar. Bu näme aýdjan ekran zapis edip aktyp koýýarlar şoňçy liçkada. Men sana liçkada edem. Näme bu talip bile bir wagtdyr diýmediler ýa. Yo, gülýär liçkada habarlaşar. Bolýar. Awal goşuryň üçin men sana ýazar liçkana. Valla. Şart ýene olsam bir liçkana bir näme uratjak sen. Bolýar. Bar ýany ýa WhatsApp uradan bir video uratjak, şonu görüp ödüm bir netije çykaryp bersen ha. Bolýar. Tarapdaşan yurt düşünem dostum. Abdullah sag ol basýok. Aleykümselam, hoş geldiniz. Assalamu alaikum. Wa aleykümselam. Gowa şükür Hudaýa, gowmam özüm. Gowa Allah'a şükür, sen näle gowmy? Ýa şükür Hudaýa. Ne diýäňiz, janyňyz sagmy? Ýa sizinki sag bolsa bizinki sagdyram. Sag ol, elhamdülillah. Gowy bilen ýuwaş. Haýsy ýurtda? Men Amerikada dost. Ha, tuğlama. Näçe ýyl Amerikada? Ay uje 6 ýyl geçikdi. Ay tuğlama. Maşgala daňarda. Ýok, maşgala Türkmenistanda ejem kakym ma bolly, birim agam ma. Maşgala öýrenen ýokdur. Гражданство Amerikada? Ýok, grajdanstvo alamok, aljagym däl inşallah. Вид на жительство men gezip. Talip dinini soraýarlar senin aýda bura. Вид на жительство men gezip bersin. Sana ejem kakym. Dinini aýt. Awa. Am şo dini aýdyp koýan dinini ýazyp. Näme dost? Dinim diýip ýüz gözek ýazdylar da. Aýda. Men musulman elhamdülillah. Eşdiňizmi balyk? Dinim. Men dinim näme çek bolar? Hem eslikler etiyor. Olar her birle. Assalamu alaikum. Wa aleykümselam. Gowmy ýagdaýlar? Wa aleykümselam. Gowmdum. Talip bir sorak warlaý sana brat. Sora ver brat. Näme sor? Daşyzyn ben özüm Türkmenistandan daşyzyn. Ha? Köp oglan görýänler, sen hemme çykyşlaryňa dadyň. Köp oglan diýe-de seni ýangy ýoldaşlaryň haýp üçine diýen diýe şolara da bir jogap berdiňmi? Daha başka lişim soragym ýokla. Men düşünmedim, soraňy düşünmedim la. Haýp üçine diýen diýe hemmesini haýp üçine diýen diýe. Ha, menmi haýp? Zatlary talip haýp üçine diýe diýip köp adam şey diýip aýdýarlar. Ay, mene bilem o. Adam bilýän näme? 5 milyon halk bar ýurdun içinde. Her kimiň öz pikiri bar da näme eden meniň her kimiň pikirini ötközüp bilmärne. Goý, näme pikirsinler etbersinler. Beni bilýän adamlar bilýär o. Bolmanam şo. Eret Timurcan, sen şolara aýt. Sen bir efirde ejeňe söýüp bajyňa söýüp oturasyn gelermidi? Adamlara gep düşündirjek bol. Günde gelip bir de her türlü hapa söýüň söýýär, ya meniň videolarymyň aşağında hapa söýüň söýýärler. Katbutda men olaryň näle men şol bir zady diýen ýalap, şol ýalap pikir edýärler. Ondan
Sen o edesin gelenmiş o da hem hükümetten bize günde aşağı burada geliyor. Günde aşağı öymüre varıp keler ediyorlar. Yine düğün Taliban doğanını dağıt ettiler. Keler ettiler. Sen şu dağıtları ettiler. O ne bundan söz uç talip. Vay küçüğüm sen şunu eder mi? Benim yine saksın düşüyordu. Şu işlere giyir. Gaýdan oklar Allah'a şükür gowul emme dat. Gaýtam dogunuma unaşyjak magam pizza yiyecek mi dat diýip sorapdyrlar. Yo indi ne rahatlıkta. Ondan teravna oynarmy. Türkmenistan'da semýany azar berýänler olar aňyrda. Owa. Anne mesela meniň öýüme baryp öňler keler edýärdiler. Ana yer etmesin, beytmesin. Awa. Yamanlarny bir kaptaldan onumun yiyecek bolgan. Kaptal dime seni ýeňe okýar. Hayp üçün şolatları edesin gelir mi? Hayp üçün Türkmenistan'a barmağın edesin gelir mi? 5-10 yıllar. Hayp üçün. İşte oturandırlarlar jop berýän oğlum. Hayp üçün öde işinden galar mı hayp üçün? Mesela ben şurada oturacak vaktimi gidip bir yerlerde işe girsem bana bir tür pul verýärler. Bir topar. Ben Türkmenistan'da jaý aldım. Yani şu jaýyň gidiyordu görüp ayağım bilen okşa jaý. Talip ağa, salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Goňa bela. Abdullah, salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Goma. Can sağlık. Hayp üçün edilen o adamlar, bıraklar, doğru düşünün o. Yurdumu değil, denizlik var ya. Yurdumu da eğer de bir şeydi dımıp otursak, bizi adam yerine koymaya koyuyor da hiç kim. Talip, näçe bäri şu listam sen? Paşky üniversitet ýyldan bäri menem endi ders alýarda 4 ýylda. Hayp içek bolsa mara olanlar. Bir 5-10 ming dollar alýan, 10 ming dollar erkek ýaly. TikTok'ta vize çekýän. Adamlar komentari ýazýan her bir adama 100 dollardan berjek dip vize çekýän. Men Türkmenistan'da birinji haypda bolýan bilýän. Mesele ýak Bagdatlardan hayplykda, batlykda. Berde ilki bilen halk üçin edilen zat, halk kösenmesin. Bizim kösenişimiz ýalyk olar kösenmesin. Eceler ağlamasın. Doğru aýdýaňyz. Şolar üçin ýeňil. Doğru aýdýaň, brat. Allah kömek etsin näme başga näme diýeli bize goşulyp bilen bäri. Ýöne aýdyşyň ýalagam halk şu adam bilmeliler. Hökümet haçan. Allah kömek etsin. Amin ecmaîn. Haçan işlerinizi gurulun. Allah haçan hökümet bizim maşgalamyza ýa-da ýakynlarymyza zadymyza degip başlasalar onu şahsy pikir etme. Onu hemmemiz edilýänler boldy. Yani diňe men goýma del. Pikir ediň, öňüňde de bar ýany alakdyr çünkü ol oturan eje men üçin Safiye men nämeden gorkaýyn? Bir minut. Ol oturan eje aňarda ala edip oturan eje meniň öz pikir üçin, bütün köpçülüge çykanym üçin ejer çekýär düşýärmi yani? Köpçülüge peýda etmek üçin. Şoň üçin şu zady pikirlenmeli. Haçanda biz men näle biz bolarsa düşünýärmi? Şu wagt men etip ýaşaýar. Ýöne haçanda men näle biz bolup ýaşarsa, şonda bir netije gadynar. Şoň üçin näme etmeli? Daş töwregindäki adamlar alada etmeli, ete bilen. Hudaý görüp Agdy biri taňry berdi. Oğuzhan näme edipdir? Daşy şu wagtda me adamy düşýär. Çağalaryny alyp, bir ok alyp näme etdi? Elini döwüp görkezýär. Soňra 6 ok alýar bolyn. Döwjek bolýar, döwlen op. Näme diýdi şonda? Näse agdy biri bolsaň hiç kim ýeňip bilmez. Näme şolam şoýalyk bolmaz düşünýärmi? O haratamyz bar. Hudaý görüp tiränmedi. O dünýäde bardy. Bara näçe ödümüz üçün ýaşasagam bar bir adam üçün bizim barymyz jogap berýär. Meselem hemme diňe ödümüz bilip ýaşaýar. Ýöne Gurban Gulynyň edenetdiligi bizim hemmemizi zaýalaýar. Bizim hemmemizi helak edýär. Gurban Guly haram adamyň şu wagt ýurtda edýän jenayatlary bizim hemmemizi helak edýär. Bizi ýurtdaşyna gitmäne 10 ýyllap, 20 ýyllap şu ýerde galmana
o gul bolup işlemene, ondan soň gyzlarymyz o türklere durmuşa çykyp ber. Her türlü maskara bolup Türkiýede o neme gepleşik ber. Garaz oşo bir adamyň fiýdigine bir mün fıgır gaýarda. Şoň eden etdiliginiň netijesi bide gelýär. Doğru. Serdar Berdimuhammedowyň wizipa gelenden soňra ýurtdaky ütköşükleri aýdyp bilersiňizmi? Näli ütköşükler boldy, näli ýeňillikler boldy, halk üçin näli peýda boldy? 3 ýyl boldymy Serdaryň gelende? Abdullah. Näçe bolda 22-de geldi-de. Şu ýylyň martynda Owa, şonuň pikirlenmeli, gürleşmeli, näli ütköşmeler boldy. Şu zatlar. Eldar gelen gününden ayarlar gitdi. Şu ýylyň martynda Ýene bara bir zat aýdyp bilýän erkek ýaly, Rişi şonuň üçin men aýdyp bilýän bir eden ýetsin. Mare haýş gürlemeseňiz sesini ýapyň haýş. Evet. Men Türkmenistanda Serdar Berdimuhammedowyň prezident bolup gelenden soňra ilkinji tapar hijaply ayal maşgallary gördüm. Erkek ýaly şonu aýdyp biljek, şu ýalyma düşdi. Ýigidi öller diýen hakyny ýemedi. Meselem hijaply gördüm men. Men begenim doýum aýtsam, şu hijaply kakasy ruhsat bermez oňa. Ýöne şol ruhsat beripdir, görýäňmi? Liçne şona men gördüm hijaplylar öň ýokdy. Ýöne başga edýän işleri hiç gelip aýdyp biljek gel. Ýöne hijaba gördüm. Ne bir iş. Begenim doýum aýtsam. Instagramda da çykyp bilýän adamlar ayal maşgalar gör. Begenim gözüm zat etdi, begenim doýum aýtsam. İnşallah köp bolsun şolar ýalak. Ayal ýyllarymyz. Ýöne orada da adar berip başladylar ayal maşgallara, zatlara, namaz okayanlara, meçide gitýänlere, tarawalara, çağalara kowdular, zat etdiler. Ona meselen priветsiz dedim o. Oluşa bilýänmi? 200'lük bolýar. Ya bular neme urdu isen kellesini getirýärler-de. Birini urdu isen kellesini get abar diýanlar da. Video çekip uradın sana video şolar ýalak. Zapis edin var, akuratlyca telefonyny goýun, organ işgärler, zatlary, erde sizler bilen şey edip bara. Yurt başında kameralar satylýar, mehriban adamlar. Şunu gelecek zatlar kameralar var, her hili kameralar var. Şu kameralardan alın, zapis edin, var edin, şey edip bulur biz var, terbiyeler so. Meselem şu wagt gaýdy, bir haramdady we meylis ýady, multik kliçkasy zatdy işleýär. Näme şoň ady? Gaýda geçýär. Näme şu gaýda geçýän zat? Maşynyň Texas motorda, şu taýda adam radar berýär diýär. Maşynyň gurodum. Grotluk diýil ýa-da. Owa, grotluk. Owa, şu Texas motor haramdady adam radar berýär. Baýnolara, zatlara bar 1000 manat, 2 manat pul getir diýär meylis ady. Gaýda Texas motorda multik tip kliçkasy var meylis. Şu taýda haramdady radar berýär aýatlara. Ne aýtdylar maňa da. Menim öwrenişdim, gyzyklandym. Hawa hakykatdan şu haramdady halka radar berýän eken. Texas motorda. Gelip şey edip aýdym. Ýöne oňursaňyz gelip efirde aýdym. Şonu has täsirli boldy. Bolta suutnamasy bilen aýdym. Olan özüne problema däl. Meselem Çakyýew bar. Çakyýew MWD-niň ministri bolanmakdy. Zaministrdi näme? Näle bilýän gaýdy diýdi. Erde diýdi Texas motorda oçur göräsem diýdi. Gün işden aýrar diýdi. Şowun Texas motor saýaly işledi. Ýöne bir aýmy 2 aý işledi. Ondan soň ýene öňküsýalak dowam etdi. Köp dowam etmedi. Ýöne işçiler oňarýarlar şonu, ýöne oňar bilen okly. Murat sen näçe ýyldan beri Amerikada diýdim? 6 ýyl. 6 ýyl. Ine bizim Özbekistanda işleýärse şu wagt. Özbekistanda işläp ýörsin bir ýyldan beri, 2 ýyldan beri. Ýöne wara bir zady var. Bizde meselem bizim özümizde $300, $400 aylyk işläp bilsen bizim özümizde. Özbekistanda $1000 aylyk işläp bilsen Özbekistanda ýaşap bolan. Özbekistan özünde. Öz ýaşaýjylary.
Bizim özümüzde $300 alıp aylyk işlesen hanyal ýaşaýan bilýärmi? Şoda atlaran bir gözüňe tutýarmy? Edil han ýaşaýan $300 Özbekistanyň adamlary gidip Moskwada işleýärler. Özbekistanyň adamlary gidip Moskwa, Germaniýa, Angliýada işleýärler. Ýok, sen näder arzan diýjek bolýan. Bizde ýaşasam bizde arzan bizde. Bizde arzan Mesela Lüboy produktor, Lüboy zadalar. Bir zat arzan ýöne bir zat gymmat da. Meselem un arzan ýöne nahar ýagy gymmat. Sebäbi nahar ýagy ýurtdaşyndan gelýär, dollarda gelýär. Ana ondan 1 litr ýagyň şu wagt 1 litr ýagyň 300.000 manat, 400.000 manat. Her ýerde her hili. Ýöne şo gymmat. Sebäbi dollarda gelýär. Ol sen pikir etme ol. Haýsy ýagy diýen sen brat? Nahar ýagy. Abdullah haýsy ýagy diýen? Nahara goýulýan ýagy bar. Nahar etjek bolgan. O ahal ýagy. Ahal ýagy, ahal ýagy bar, çigit ýagy bar. Meselem daşylar paxta ýagy. Ahal ýagy alanda oktup bide. Assalamu alaykum. Ol ýagy ol. Dağıt ya, qara ya. Abdullah, bu musun? O vallahi şükür. Her dost boğumu yaxşı mı ýagdaýlaryň canım tammy? O şükür. Diýjek bolýanym bara. Pound'dan öldürmedin mi? İktisadiýeti tutmasan gymmatla ya, dollary tutmasan gymmatla ya. Dollary bir ortaçarak saklamaly. Meselem bir 10 manat bolýarmy, ýalda. Dollar gymmatlasan bolmaýar da, dollaryň şu wagt bir de gatgymma da. Meselem Türkiýede dollar 35-40 000 manat. Bizde dollar 100.000 manat. Ýöne aýlyk galan ok. Bank hesabyna 100.000 manat däl dollar. Näme 19 manat 90.000 manat da. Doğru. Şördäk bilen deňine bärde dollar galýa, näme aýlyk almalýar. Rossiýada düşenok dollar. Jony deň taklamaly. Bizde integen var ol inňa aýlyk 7 milyon da bizde bilen 7 8 milyon. 8 milyon şondan hem az aýlyga işleýänler bar. Ana oğularda 5 milyon işleyenler var, 5 milyonu. O näme diýme o? O 50 dollar. İşte eten o. Şoň üçin agam Türkmenistanda adam alan oktur gaýtdanlar gaýtmany возможность tapandan. Zat arzan diýjek bolýarlar. Zat arzan däl o. Niýe arzan? Zat arzan zat ýöne Ýok, çoňalaýyp çykan ok. Ýok, teret meselem eşik gymmat. Eşik täwä dollarda gelýär. Eşik, egin eşik bar. Diýjek ta. Dollarda gelýär gymmat. Ondan soň telefon. Olara mene gymmat. Biziň ýagdaýymyza görä gymmat da. Ýa, dogry. O bir sanak bir ol bir geçmeyen telefon aljak bolgan bir ay kay işlemeli. Awa Türkmenistan şoň üçin bize gaýtdyk gerek zat ýok. Bärde awa bir gün işleýän bir hepde 3 güne ýetdi hoşola bärde bir gün. Ine sen bolma efirlere gelýän her kim hem şonýalak efirlere gelip bara öldü, uzlemeli da Türkmenistanyň içinden daşyndan o siz bizi ýalak o siýasat edek dok. Awa. Bizler bärde siýasat edýär sana. O talip bir sürü o ýokarda oturan adamlaryň o edenetliklerini sanaýa o gara siýasat edýär da. O Türkmenistan içinde 100%'dan 30% adam gurulap biler, çıkıp kalan gurulap bilmez. Ine sen var, ondan başka yönököy adamlar diňe ýol hakyny talap etseňiz ýeterlik kol. Aktivistden bolmaly däl, onuň üçin de adam bolmaly. Prosto ýol hakyny talap etdiň ýeterlik şo. Şonu etmeýärler bar da şu ýurdun içinde. Ine ýuwaş gelip başlady.
Öyle. Yurt paraxorluğa yatanam. Yüz tutacak. 2024 yılda 19. Mart'ında Rüyüm'den Seyf'in oğlan bilgiler. Şol iş boyunca hiç şeyli netice çıkarıp bilenler yok. İçeri işlerimiz. Boyunmen prokuratura, şehir prokuraturasına, vilayet prokuratura, baş prokuratura. Size de hat yazdım. Assalamu aleyküm kardeşlerim, yurttaşlarım. Işlerden cevap geliyor. Yani hiç hayatından bir hükümet yok. İkinci addela var ya, başlıklarda çevreyi bakıp yapıp oturuyorlar. Kabul edenleri yok. Özümün keser. Dostu şu telefonu bir mod uçurup durali, şu yaşlı aydıp bir mod uçurup durali. Sizler bize söylesem bolam sizlere yiğitler. Öyle söyle. Karanglar sizler Türkmenistan'ın gurrunu desizler. Gurbangulu Berdi Muhammedov'un arkasından gapleştiler, başkalarının arkasından gapleştiler. İş yok sizler zaten desizler. Biz arkasından gapleştiler. Yok, karanglar yiğitler. Yiğitler, karanglar şöyle hazır murskoy razgovor ide turan hazır. Mene Türkmenistan'da Lvov'dan ben. Endi mağa karanglar sizler hazır öz Türkmenistan'da öz memleketinizleri maskara dostlar. Mene şende bilesizler, mene şende it de işlettim. No, halal kazanattım. Men beçelerimi for etmittim. On bular maskara. Yanda kara nerede bolsam sıkıntı var. Nerede bolsam sıkıntı var. Turkiyada bol, Rusya'da bol. Любой yerde bolsam sıkıntı var. Yine makara şu Rusya'da var özünün Rusya'da varsan şu özünün memleketini kapalamadı. Türkiye varsan özünün memleketini kapalamadı. Özbekistan'a varsan öz memleketini kapalamadı. Sizler böyle nime işi dostlar ben düşünemiyorum yiğitler. Evet. Murat Bir mikrofon Abdullah. Aka canım sen realiste yaşayan mı ya da воображение değil mi? Yani senin yaşap görünün fani dünya mı? Ne men düşünemiyorum. Ne mi yamanlar var mesela hadır любой yurtun aktivist görkök bilen o ne mi diyorsun orada no? Yani Türkiye'nin içinde muhalefet var o. Hayırdır abicim yani ne diyorsun sen yani? Rüyada mısın yoksa hayatta mı yani? Söyle lütfen ben bilelim bir şeyler yani. Ya söylediklerin çok ağır geliyor yani abicim yani bilmiyorum yani nasıl Yo, sizlerin söyleşinizlere bana ağır gel oturan o. Yok Murat. Yo, özünüzden söyle oturanlara o zat kımmat, bunun tek kımmat, dolur zat kımmat. İşlemeli, yiğitler işlemeli. Murat. Bize, ben Türkmenistan'da, Makara dostu. Abdullah Burmut Kara dostu. Yok men sen indi kaç çaklanmada düşündüm tabii bir de onu eşittik deyip şu güllere geldik. Evet sen var ha Karama yere kara. Hiç kime de karam yok men şu at. Hiç kime de kara zaten. Evet men Türkmenistan'da işleyedim hemi. Benim aylığım 5 milyona geldi 4 milyona. Men o pula çağalarım ekmek bile yok. Men giyece gündüz var 2-3 işte istesem men pulgadan bile yok soyordu. Pul yok soyordu. Ondan sonra men mecbur yurt dışına çıktım. Hemi. Ondan senin diyen men soyorda hakkımı alabilmedim ha doğru değil mi? Men hakkımı iyi otuyorlar olur. Onlar mesela ayda 100 milyon, 500 milyon, 1 milyar pulgadan yalar hükümetli işleyenler. Men hakkımı iyi yalar olur. Dine menkinden der himmeminin kimi yiyeler. Ondan senem diyen solar yamallama. Ne olsun diyeceksin doğru mu? Ben onu yamallamadım ya. Ya ben elbet tatlıydım ona. Ben sana işin et diyene ben ona lişin tat diyen ona. İşin et hakime diyen. Halal işle diyen edil sen yalan. Yani onlar halal işten oklar. Onlar senin benim killeme tayakla vuruyorlar da pulumu alıyorlar. Dostum düşündüm. Ben deyim şunu iki tek avdalar köp bolattı bilesizlermi? Hakkı bu senin oturanın doğru. Toka şu efirde zat etme yamanlamak gerekmedi. Börde bilesen 500'te 600'te adam giredi. Mesela
No, halk senin ayatranların halk dostu. No toka Allah'a tapşırmalı. Düşündün mü? Muratcan. Allah özü cezasını verdi dostu. Yok. Assalamu alaikum, Murat. Валейкум ассалам, Алишер. Поговори до Bir minut, Abdul. Твоей масти. Мурат, а в чем проблема, я не понял? То, что эфирда bu zatlar aytmalar emas, просто Allah'a havale etmeli de. Ya правильно понял Yok, тебя? efirde kanday gepleşsen bu onu toku öz memleketini maskara etmek gerek mi de А dostu? смотри, sen şu zattan uyalmıysan mı kaçan bizleri? Şu gün vatandaşlarımız minlerce beçeleri bilen ayallar, kadın kişiler öz beçesi bilen deportasyon lagirde yatan. Senin namusuna değil miymiş o? Eri Volya'da, Turca'da. Hatını beçesi bilen deportasyon lagirde. Sen ne biçim onlar hakkında hissat etmişsen, ne biçim hissat etmişsen sen Murat? Niyetli bizlerin çiz dostoyenstvamıza или же 3 ay önkü yılın noyabr ayında bizlerin 15'te ayal kişimiz tutuldu. Nime bilen tutuldu da zat fuhuş bilen kanda aytsam ben sana. Celepçilikte tutuldular pasportu bilen. Celi bile priton ediptiler. Bu emez mi namussuzluk brat? Bu bizlerin namusumuz şu iki gün kandı depelen oturan. Sen onu aytmışsan mı brat? He? Sen bunu aytmışsan mı bizlerin ayağı doğanlarımız bile Türkmenistan'dan şikayet oturan invalid beçelerini koyup bir sekund Murat. Bir sekund. İnvalid beçelerini koyup şikayet oturan. Uzada aydınımız doğru mu? Doğru. O uzada karamız ama bize kaçan da Berdi Muhammedov'un adı oturan zadını bilet. Yine şu situasyonu sazdavat edip bizler bilet halkı duşit ededi. Bizler halk daşa çıkıp kaçı giderdi bu bilet. Öyündekilerini prakarmit. Ama sen yok onu aytmal yurdumuz desen. O yurdumuz emez buratan. İminli patriot halkını, vatanını bilet söyleyen adam. Kaddadan şu zada aydalı. Ты, Вася, Федя, sen не прав, иди нахер dediler, понимаешь? Не будь долбоебым dediler. Postunu boşalt başaran yok dediler, понимаешь? Достойный adam gelsin desen. Или я не прав? Murat. Нет, ты прав, братан, ты прав. Я ничего не говорю за это. Тут смотри, сейчас Сердар сейчас, знаешь, что делает? Он распространяет ислам. Какой ислам, братан, блядь? Вот я тебя очень прошу, вот, не надо, вот, Бурчик, смотри. Быть-то вопрос, один вопрос, тебе это нужно сейчас с нами вот это вот, просто, бля, сам, я тебе отвечаю, вот не обессуй, Мурат. Смотри, bize bu temanın içinde как 4 или 5 лет, да, içinde вот просто варимся. Клянусь, сам как коляска, мен танк, я тебя перееду. Почему? Не в том смысле, что мен просто в этой теме bizler варимся, понимаешь? Не надо. Мусульман deme. Я тебя очень мусульман deme. Muratcan, bolaya bir soru verecek. Каким образом он распространяет ислам? Каким образом распространяет ислам? Да, брат. Ha. Sen kaçan şu Türkmenistan'dan kaçtın? Aya 6 yıl oldu. 6 yıl oldu. Alişer sen kaçan kaçtın Türkmenistan'dan? 7 yıl. Но это имеет значение. Yok, распространяет İslam, но Kadir gecesinde hiç kim sokanak neme meçte. Şu mu распространяет İslam? Utanayım Murat. Siz kaçan kaçtınız Türkmenistan'dan? Ben şokaydı. Türkmenistan'da mı? Türkmenistan'da oturuyorum. Hazır. Muratcan seni var ya şıpıklayalım. Murat. Türkiye'de sokaklar ya gördün mü? Sonra nahil vaka oldu 2 tane kıydı getirip. Karanlar İslam rasprasına dediğinden asısta. Muhammed Muharrem sallallahu aleyhi ve selleme Mekke Medine'ni salacak vaktiyem 23 yıl gitti. 23 yıl gitti yiğitler. Kızlar. Diyem asasa sabır bulmalı. Bizler özümüzü düzeltmeli. Birinci özümüzü düzeltmeli. Hatılarımızı düzeltmeli. Блин, Murat, durunlar, kızlar, пожалуйста, dur. Bana Алишер, постой, я одно слово скажу ему. Дай, постой. Мурат, ты же говоришь, что никакая
Türkmençe gepleyin kıyın olmasanız. Kapağı diyor. Ben Libol dillerini düşünemem. Страна, ты, по-моему, спишь еще, да? По-моему, ты ничего не видишь. Перед тобой ничего не видно. Ага. Не слышно вас? Нет, нет. У вас оборвалось, и с интернетом у вас проблемы. Да, Софья. я же в Туркмении, у нас интернет проблема, VPN то включается, то выключается VPN. Düzelir. Serdar düzelir doğancığım. Потихонечку, не торопитесь. İnternetim düzelir. Serdar düzelir hem de yavaş yavaştan. Sen 23 yıl, 25 yıl qaraşmalı. Doğru mu Murat? Nemeye? Nemeye? Yok, düşünmedim sizin gepinizi. Sen aydıp otuyorsun ha Murat. Nesil karışmalı. Düzelmeyene 25 yıl gitti Mekke Medine'n diyen ha. Şunu aydıp otayım benim. Onda bizim qaraşmalı mı? Onda oturup qaraşmalı mı? Aç oturmalı mı öyde? Bir de 60 yaşadık. Onlar Sabırlı başka olmak nesil işlemeli. karışmalı. İşlemeli. Senem düzelir Serdar berdim Muhammed'e. Senem düzelir Murat. Murat nerede? Aracan et yağdaylar düzedel deyip aydoğma Murat. olmasa havar yok durum o da atlarda. Muratçığım nerede? Murat Ben Türkçe'den. Türkmenistan'dan mı? Geçires. Yok Alişer sen yapma sesini. Ben özüm şöyle Salam- Türkmenliğe geldim. Ilim bilim almaya geldim. Sizler Ben Türkmenistan'a varıp ben Türkmenistan'a raziyet bir etmek minut, için. bir minut bize sorasam olur mu? Bir minut. Pожалуйста. Türkmenistan'da vermediler mi bunu sana? Selam aleyküm. Türkmenistan'da var oğlum. Elhamdülillah. Alacağız adımı aldım ben bir anda. Ben doğanlar. Murat bir minut. Ne mi diysen bu konusunda kalın. Çık da gideyim. Murat sen ara şıpıklayalar şu gelinceler. Tamam, tamam, arkadaşlar. Yani govuluk var. Git Hayır, ben şu ayal kızlar aydaman hazır. Sizler ayal kızlar sen namazlı mı? Namazlı. Namazlı mı? Elhamdülillah Müslümanız. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Hay maşallah maşallah. Maşallah. Sen karnın doktorda etrafına teretkenlersin. Murat sana bir daha değil mi? Sen şey deyip var ya namazlı mı namazsız mı zat mı deyip sen şu vakt namazın gücünü adımların gözünü biliyor musun? Namazın değerini kaybettiriyorsun. Biliyor musun hem için? Geneldir arada bir çıkış gördüm bir adam. Zulüm gören bir insana Alparslan Türkmen'den gittim. Sen zulüm gören bir insana gelip de namazı sabrı öğretemezsin diye. Sen ona mücadeleyi öğreteceksin ilk önce diye. Ondan sonra insan senin mücadeleni görüp diye, senin hayatınla ilgilenecek diye, sen nereden bu ilhamı alıyorsun diye. Düşündün mü manisini? Sen birinci namazın da adamları spravedivosti öyle. Eğer yurt başına oturan adam nespravedliv olsa, adamlar öyle nespravedliv отношения olsa, mesela hedir biz elbet bir Müslüman bolsak doğru değil mi? Daşta urumdaki adamlar bize seyredip bunun dini şeyleken deyip, bunlar dinledi ne? Bu adam elbet deyip, dinimize diğer birincilikle doğru değil mi? Ya yanlış ayttan Murat. Son için sen birinci spravediv olmalısın. Ali radıyallahu Ali radıyallahu anhu ne aydıptır sahabamız? Devletin dini adalettir deyiptir. Düşündün mü? Adaletli olmak gerek. Şudahtır bir öğren, bilgimiz var elhamdülillah yani. Ne mutlu şurada? Bu yer haksızlığı. Sen kol diyen dani namaz mı sorgulayan gelip? Heh. Bu yer haksız Türkmenistan'da, bu yer Türkmenistan'da bu yer haksız kol diyen ama gelip namaz mı sorgulayan? Sağ ol oluyor. Sen birinci açık vicdanını sorgula. Murat. Yo Murat. Neler? Ya bize deli bapta, ben libaplı ben bize deli bapta 12 tek zat yok. Elhamdülillah. Медреселером maçına gitti. Пожалуйста, скажи ему правду, да? Вот он вообще, не знаю, спит, по-моему, он или во сне все это видит, или спит, по-моему. Объясни ему, что там в Лебабе происходит. Medresen kurun giden o halkın horluğu hakkında. Halkın asasta hukuku verilmeyen hakkında kurun gidiler. Sabırlı olmalı kızlar, yiğitler, sabırlı olmalı.
Yok, sana bir garan Sen sabırlı bol oturun. Sabır öyümüze ekmek getirmeye şu Murat. Daşarı yurtta kim bolsa şu bizim aylığımız biliyor musun şu Murat? Sen hem daşarı yurttasın öyündekilere Näme o çörek getiriyan. Хлеб ты приносишь, потому что ты за границей, потому что ты зарплата. Вот это paymi. Akılın ol helki ödüňe ber, halky berde düşürjek bolmady. Bular hiç kimem yamanlanok. Hak hukuky üçin çykýaşýar. Halkı öz-özüňizler düşürüyorsunlar. Ken düşürýän. Murat. Medrese vadidimi? Şoňurda aýtarak ötürsler. Ýa medrese vadidimi şu Murat ýalňyş eşitdimmi ýa? Gulağım bir hilek. Bir sese geldi medrese vadi. Medrese var mı Murat Türkmenistan? Mesela başka bir alaytla bilmem mi? Levap'ta bileme. Var mı Levap'ta medrese var mı? Var. Näme yalan sözleýän? Türkmenistan'da hiç bir ýerde medrese yok. Sen görýänmi öz ýalanyň içine özüň bulaşyp oturýarsyň. Daway çık şutadan Murat. Ne geçiresle onda. Murat, sen Türkmenistan'ı düzelmeni isleýän okmy? Sana ya bir garanti verdimi Türkmenistan düzeltjekdi. Olar ölleri şu durmuşa getirdiler abi. Ölleri bir de yurttaşına gitmene mecbur ettiler. Ondan sen nädip olar düzelder diýen Türkmenistan'ı sen ýa sapsym tupoy bolmaly ya da näle? Bolýar Muratçan, ustawara Abdullah bu söwda başlajak bolýarmykan? Söwdamy bir iş etjek bolýar hökümet tarapdan. Onun için baştan bir yarakalık edeyim, bir haram pul işleyin diye. Yok. Hemen не то düşünüyoruz zaten. Murat, bir sekунд, смотри. Sen, давай вот, чисто, не перебивайте. Послушаем и вопрос-ответ. Карай. Sen где находишься? Турцияda, doğru mu? Turciya. Neçe yaşında sen? 32 yaşında. 32 yaşında. Öğlenen, doğru mu? Evet. Öğlenen. Beçelerin nerede? Beçem Türkmenistan'da. Sen nimeye koyu kaçtın Murçik? Ne biçim yanında emez? Ben böyle развитие olmaya, ılım olmaya. Sen развитие alma için beçelerini bu neçe yıldan beri sen? Ne al bir ay oldu. Sen yalan yapıyorsan o neyse inan alır sana. Bir ay dedin. Gapine inan alır. Ben Allah aşkına. Neçe yıl sen ılım bilim almalı bana şunu aytsana Murat. Neçe yıl? Ha? Yavaş. Neçe yıl? Yılına ait 1 yıl, 5 yıl, 10 yıl. Yani sen neçe yıla beçelerini koyup ettin? Uzağım eşörde 2 yıl olacak mı? 2 yıl. 2 yıl beçelerini koyup ettin. Gelinem koyup ettin. Doğru mu Murçik? Ha. Тебе их не жалко? Sen yanında bulasın gelen yok mu beçelerin? Ha? Ben zaten onların yanıma gel oturman dostu. Ne için alkayda opsan Murat? Koyu kayıtara. Senen var şu yana. Ne için sen onları alkayda opsan? Ilım bilim için. Ben sana düşünemiyorum Murat. Ilım bilim için Türkiye'ye geldin. Çok bir sekund. Yok bir sekund. Murat, смотри. Просто достойны bol, bilesem. Şugün ezilen tarafta bol. Düşündün kim ecir çeki oturan bolsa şunun yanında bol. Düşünüyorsan. Ben ecir çeki oturanın yanında sen bizlerden. İsen. Rusların nime hayran kovutman. Prem Türkmenistan arkasına gep edesler. Kara, sen, bana kara bir sekund. Şurada kim oturuptu? Hemen Türkmenistan vatandaşları. Hemen Türkmenler oturan bolsa bize ring, yurdumuzun gepini bize etmeyin. Kim etsin? Şunu düzelmesini bize istimiz bile Amerikanslar istimi. İli Marsiyanlar mı bratan? Ali Şereke. Şula olan häzir din barada aýtdy da häzir men sana bir hadis aýtjak. Allah üçin iň gowy cihat bilýänmi näme Muratçan? Zalim padşahanyň ýüzüne zalim bolmagyny aýtmakdyr. Ve elbette biz şu wagt 21-nji asyrda ýaşaýas. Hemme innovasiýa döwri adamlar telefon öňünde hemme internet öňünde padşahanyň öňüne çykyp aýtyp bilmejegimiz belli. Şoň üçin bizim şu taýk çykyp sen zalim sen şeýle zat diýip aýtýas. Düşündiňmi sen? Muratçan. Gördeli Levaplı var mı? Ben Levaplı. Ben Çarşı'dan. Benim Levaplı. Yok bratan. Murçik. Ben şugün. Mesela ikinci mikrorayonda Orus pazar var, bilesler mi? Bilesler mi? Murat, isteýär misin? Ben bilemem, ayda var. Aydı ver.
Murat, Dünya Türkmenistan'da diye biliyor Biz efire çıkmadık toka. Bize hükmede karşı çıktık. Prem şanda karşı çıktı. Murat. Ha, sen şu karşı çıktın. Şu yerde çözdün mü ondan meseleni? Çözüldü. Şu yerde bir yerden bilmedim seni. Prem çözüldü Yiğitler. Ne meselen çözüldü? Ne mesele? Bizlerin şu bazar oturacak bazarımızı yıkacak oldular. Ha. Bizler şu anda bunturuzduk. Pожалуйста. Ha, Murat dinle de Murat. Evet, Evet. 3 tane Türkmenistan, Türkiye'den gelen Türkmeni gödene kattılar. İsteyen mi? Murat sizin bölmeler. Teret, Muratcan sana bir zat görkezek dostu. Muakara, ne şu jayı görýän mi? Şu jayda kim yaşaýar? Serdar Berdimuhammedowyň duwa ýurundagyny yaşaýar. Näde qaldy şu jayı bilýärmi? Halkymyzy zäherläp, tirýek satyp zat edip. Äger bu jayı görkezek mesela, bu jayym Serdar Berdimuhammedowyň çykanyň ogly, ogluň jayı. 93-nji ýyl bir oglan hiç ýerde işlemän, ady ýöne min transportda geçýär. 10 minut dol bir lewaply bir gyýjaşy, o meş ýaşly bir gyýjaşy maşyna kakap öldürip, şu wagtdan günäni başga biriniň üstüne atjak bolýar. Düşünýärmi, sen näme gurrun edýän, o näme bardy gurrun etýän Murat? Yani Müslümançylyk bardy gurrun etdiň bolýan. Müslüman adam mydama haksyzlyğa garşy bolar, oşony ýatdan çykarmaýar. Erde senin bilen, senin Allah'ın bilen, benim Allah'ım diýip bolýarmy? Не, просто, Мурат, Я я еще что-то хочу сказать, пока у меня VPN не выключился, да, Мурат? Murat. Yo efirden bir yana barıp karşı çıkabilimiz. Leslem şunu ben şunu açıp unutma sizlere. Şu Prem Türkmenistan'da benim ne haksızlık yaman köp gördüm. Lesler mi? Ben hem kança milyon pulumdan vazgeçtim ben şu anda Türkmenistan'da. Prosto burada bize rast sen nime de tutmuz, yapmışotmuz, da tutmuz. No, realni Türkmenistan'a barıp işte yaşap görenler 6 yıldan ve 7 yıldan beri. He? Şu anda barınlar, şu anda Ben sözlerin Türkmenistan'da diyen Murat. Bilmedi şu anda. Ana şu Türkmenistan'da Safiye. Hiç kimse, hiç azı şöyle yaplaşıyorsulara. Şu yaplaşıyor transatlanızda hiç kimse Türkmenistan'a gitme bilmedi. Hiç kim önüne çıkma bilmedi. Dukuyamıyor. Ana Safiye, geplev otuyor Safiye, geplev otuyor ana. Я одна не могу выйти, Мурат. Если выйдет народ, я тоже буду выходить, да? Если я одна выйду, вот я недавно была в баньке и ругалась. Никто за мной не стоял. Никто. Ты понимаешь вот это, Мурат? Halkımız var, halkımız. Düşünemem ben sizi var ha. Hakkı ben ona kadatları köp gördüm. Darjı var ha. Şu Dünya Bazar'da, köyne Dünya Bazar'da yıkılan vaktim benim apam dünya önünde çıkıp durdu. Hiç kim darjı var ha. Ben çıkamam deyip durdu. Ben çıkamam diyenler Katalaşka gelen vakti izine kaçı gittiler. Ya bolla. Prosto burada Türkmenistan arkasında gep edem zadedemiz. Az bize edecek işimiz yok. Prosto Allah'tan dua edelim. Ulan Allah hidayet etsin. Allah gelir diye. Sesimizi duyuralım onda, Murat. Düşündün mü? Надо, чтобы нас слышали. Они нас видят, они нас слушают. Ты это понимаешь? Talip bir zaman. Talip bir zaman. Bir soru var. Soru versem oluyor mu? Selamünaleyküm. Hemen selam. Sıradan Türkiye devletinde bilseniz Türkiye devletinde ne var göremek yana Türkiye. Parça var biliyorsunuz. Prezidentlik saylavında parça CHP, AK Partisi yine hani ben televizyonda gördüm onları. Parça var. Halk kanday köpüsü Erdoğan'a ses verdi, köpüsü Kılıçdaroğlu'na ses verdi de. Düşün, ben bilişimçe. Düşünüşümce de karan. Toka padşah bolandan son, padşah yurda bolandan son, halk saylandan son şonu izinden şuna gurrun etip, şunda aktivistlik demeden etsek padşaha yurda dönüklük eden bolmaz mı? Yok günah. Cehenneme düşesen Zima. Cehenneme düşesen. Aytmalar. Ular svitoy içine yam sapok. Ular svitoy.
Понимаешь? Sen Votkara sen şu bizler cehennemlik bratan. Zima. Брат, так не шути, брат, не шути. Религия, брат, не лучше не шутить. Bratan sen dünyaya giriyorsan. Блядь, Votkara sen Извини, караңlar. Мен sizlere я не могу понять их. Это что, блядь, чуть nerede nerede üstünüzde Zima bratan? Просто караң, siz mana караң, Monster sizler ha. Караң, vatana dönüklük bolundu, halk sayladı ya onu. Yok, halka saylanok dost. Saylamak. Zima. Mene lişni saylamak. Okuda özleri taşadılar. Bizi çağıranaklar. Zima. Вот меня не позвали. Я тебе вот так скажу. И моих родителей тоже не позвали. И моих братьев тоже не позвали. Никого не звали, потому что мама была за границей, брат был за границей. Они сами выбрали. И все. Karang, Murad'ın aydı işte. Yana bir 5 yıl kaldı mı? 5 yıl kaldı mı? Bilim ben. İşte yakşı mı bağla? Can sağlıkları yakşı mı? Yaxşı rahmet, siz yaxşı mı? Şoňaça savur. Şimdi ben bir zat aytacakman da sizlere da. Zima, bir yerde boşa oturupsular ha, boşa oturupsular. Bula baka kıra bula. Alma tüş, ağzıma tüş deyip oturgan adam bula üçüşen. Senin bu top, senin aşağı oturgan kancık baka o hapşının değil. Hiç gelip bir kulak salıp oturma bulanı, çık bulanı dersinden. Ova, Turça'da yürüverek he. Yürüver. Yengem bir anda, beçeler bir anda sen şurada yürüver. Çineyem sapı. Bled, isler, frenlik kisler. Nime nadiyse dostlar. Hayır, bana kara Turça'da hiç kim Turça'da ilgi yok. Üyde oturtman, çiğittin, işlev oturtman, çiğittin, balaçağımı bakıp oturtman. Bu ne? Nereden durum? Nereden Suriyalı'dan premier alsana Suriye'den. Uçma yaptı, silahın yanşı, silahın kuypilotla bulan için uçmak giderdi yurtta. Тебе стыдно, что смотри, если вот в Сурии идет война, в Палестине идет война, а ты что дома сидишь тогда? Одну вопрос задай. İşlep nam tapribat kıyın zaten. Dur Zima. Bu ne? Eştiyan mı? Ne mi söylüyorsun ya? Ya bitti ben bitti. Eş Türkman. Ne oğa gereksin? Ben karab biröni göttünü açkança, biröni göttünü açkança. Başta özünü göttünü bokkunu bir karak gör. Var mı yok mu? Artılgan mı artılmagan mı? Şimdi başta göttünü bokkunu art, olsun biröni kinta. Bunu kelime kettiriş. Eştiyan mı? Suriye hakkında gitti azıkır ama. Bir munçuk garaşın gayra dedin. Bir munçuk yuvaşın. Durayda mikrofonu öçürme etmen beni. Murat sen ayağına pille gidip sen şuradan. Mikrofonu öçürce geldi yerde dinlemesin ha. Bu ne? Var. Bir modrun lan. Yok Murat dursana bir modrun. İşlemeyecekler, oturacaklar keybeti. Türkiye'ni yamallap tuttular, yine birini yamallap tuttular. Alma tüş, ağzıma tüş dedi onlar doğru, işlemeyin. Bu ne de var? Bir moddur bu ne de var? Hayır, çıkarsana. Hayır. Ya bir mod bitti sonra bir üçüzlere. Abdullah, Talip, Alişer. Dursana bir mod. Neyle adamay? Neyle adamlara bir ne gurleme ne bereniz o gayet. Bitti yiğitler, hayır. Allah rızası için nimsin oturun lan. Hele serdarımız neyle adamlara bir minut durun lan hayır. Duramok düşündün mü? Ya aç. Ben ayırsan öçürce gelir seni. Serdar. Serdar mı? Yok sorama cevap. Serdar ol. Bitti sorama cevap verin lan üçüne. Az Türkmenistan'ımıza. Yok Türkmenistan'ımıza. Düşmanlar çözüp gelse sizler oturasın şurada. Dur ben atvet vereyim de. Пожалуйста hiç kimse. Sen Makara. Sen kandi barasan şunu aytsan bana he? Kaçaklar kandi baradı. Deportasyon lagirdekiler kandi baradı. Sen beni oylama. Sen kandi barasan. Deportasyonu kaçaklar kandi baradı. 800 binden köprak kaçak var berde. Ular kandi baradı. Sen bana aytsana. Raci en amatam için Raci bara şu önüp ösen yerin bara yerin içinde kazıp görmeli bolsa yan baramam ben şu anda. Eşin. Dostum, sana bir daha aday değil mi? Bizim halkımızın yetiştiren rembası var ki biz qorap ne edel o? Yine bizim vatanımızı qoracak şudur.
Rembanator, Terminator, ava Gurbanator içine sapok. Yine bara bizlerde. Görürsün. Ey bo'ladi. Adam, hurmatli, harbiy, qulluqchilar. Näme boşy biz buna çörek berýärmi? Gülýärlik iyi otyr yurdumyzy. Gorasyn nara, näme o? Mundan gowgorokçy barmy? Гурбанатор, блин, отвечаю. Пули непробиваемый, бара. Великта atı, блядь, içine сапог. Великте, блядь, düşmanlar atadı. Ёбаный в рот. Demenin gürgüne dostlar. Алишер, пожалуйста. Yok. Vatandaşlar birazcık kimden? Единственный человек, который министр обороны, ne edip avtomatdan atmalygyny öwretýän adamdyr şu. Ministra barona adam. Ministr obarony ne edip ýara gulanmalygyny görkezip atýar o. Ay bu adam mara erkek ýaly bütün hemme o zatlary döwen stereotiplerin hemmesini döwen o bu adam o. Erkek Yatırvaylıydı. Demenin gürgüne dostlar o. Ömrüne diş kopart veren diş doktor gelip mine barona avtomat atmanı öwretýär. Onun özü karanlar. Berdi Muhammedov'un bir özü Afgan granitsany bara вот это neçe min kilometr bolsa bir özü alıp çıkıp biledi bilesizlermi? Он же великий, он падишах, он умеет летать, бля, veliki diýär. Koşun generaly atip göräýde bulan ýazyşyny malatsy bar erkek ýaly galaňda ogay. Зима, Макара? Да. Вот senin arkadan kim? Вот честно вот. Просто мне интересно, да? Senin arkadan kim? Alişer Safatov. Hazır bizlerin arkadağımız, bizlerin prezidentimiz. Senin ben bize deme içine sapok. Meninkini bu benden soruysan ben sana cevap veremem. Seninki kim? Yok. Şu benim prezidentim. Sebebi kandelim ki arkadağım. Vatanın mücadeleden yok mu? Dur, hayır. Bu sorunuza cevap vereyim. Son ikinci sorunuza yana cevap vereyim. Потому что मैं invalid, pensioner, ayma-ay, kanadiyim. Bizden hükümetimiz, prezidentimiz pensiyamızı verip duran. Pasobiyasını verip duran. Hiç gibi problema yok bizden Türkmenistan'ımızda. Может, kınçılıklar boladı her yerde hem karan değerli peşahot Alişer'e karan peşahot biri ak biri kara boladı. Hiçini yaxşı bolup durmaydı emez adam. Kıyımlardan boladı. Zima, ben biraz aydın iyi, ben sessize oturamam. Bana kara yeneyen bara arkadan bara Yüce Rabbimdir. Enen atandır. Şu gün senin yanında kim bolsa bu pensiya berot bunun обязанности pensiya vermek düşündün mü? Bizlerin mayıplara, bizlerin yetim beçelere, öksüzlere. Düşündün mü? Bir minut. Zima bir minut. Kara. Yanlış mı? Özünü aldırma. Eşitopsam şuna kazatlar ülke. Senin enen ne şu gün senin yanındadır. Enen bolsa. Atan düşünüyorsam yakınların düşündüğün şolar senin arkadan. O gelip sana pensiya verdi. Pensiya ver oturtmanda senin arkadan bolu bilmedi. Понимаешь, onun обязанности. Обязан он, понимаешь? И хватит, ребята. Спасибо. Очнись. Спасибо. Yo ben prosto açacak oldu. Dedim ki peşahot özünüz bilesiz kanday. Akkan. Kıyınçılıklar boldu. Yo emez. Bola diyem. Yakşı günemiz. Hazır yakşı hem günde. Mutoka. Ben ben de bilmem boladı da. Diyeceklerim. Siz bir düşünüklü adam Alişer'e ki. Prosto siz bana gel ben düşünen siz de fikir edemem. Girme şunaka bolsa ülke. Bevet bolmanlar. Etmenler. Просто şuradesler az şunca zat sana yazotla, понимаешь?
Sen düşünüyorsan mı? Blin, ne zaходи, зима. Зачем sana, братишка? Ben sana düşünemiyorum. Раз sende шунака проблема, раз такая херня, не заходи. Seni никто не заставляет. Выбор за тобой, üke. Ama sizler, ben bilmem bara gene sizler zalımın arkasına alacak bolasılar. Düşünüyorsam sana kepik ber oturan. Kepik kara sana kepik berip kepik beredi danı. Kepik bereden sana arkadan. Selamun aleyküm. Yok, o satın almak olmuyor eke. Karan dünya hükümetinde Aşı bir dursana, aşı. 17. Premier Nemen pensiya Aşı. değerli eke. Bir dursana. 5 milyondan narda. 17'den Tarif urun 5 kovma milyon Abdullah yaxşı mı 200 adaydı? dolar oladı. Dünya 5 derecesinde sen köşen öyle. Hasaplakan üke. 5 milyon kaç ola dolarda? 5 milyon dolar da 50 dolar. 50 oluyor. dolar. 50 dolar için hesapla pensiya. Doğru mu? May para. Eke kursa karansız, kursa karan 17 kurs. Dünya derecesinde şuna kadar Yok sen pensiyalar. yok sen kurs Dünya ne açalım derecesinde. işin olmasın sen alyan puluna nerede? Abdullah ke karan ben sizlere doğru düşünüyorum. Hiç kanıza benim yüreğimde kirim yok, kilem yok. Zerrem yok üke. Absolut no. 50 dolar hiç Sen o sadamaz. kurstan dolar alıp bilesən mi? Tamam azı karan şu zatlar dünya derecesinde görsek bizler ösen devlet. Ösen devlet. Men bolyalar dimar iki düşünsünler. Seyretmen taýdaýyn. Ine menem yurttaşynda, Taliban yurttaşynda, Alşerekemem yurttaşynda, hemmem yurttaşynda. Ören bara, şöyle bir de Türkmenistan'dakydan bu seyretýärler. Ine senin diýişiň ýalak Erdogan maňa şu alyan pulumy men şöyle gaza pul gazanýana, işläp pul gazanýan. Şu işläp gazanýan pulumy bermän biler, ya etmän biler. O ne adat yok. Erdoğan istese de verir, istemese de verir diyen men. Men sen yalvar valam o pulu. O haram da o senin benim hakkımı imana hakkı yok onun. Sen ne dima sen çörek gel sana da veriyor o pulu. Erdoğan sana da veriyor o pulu. O pul için sen o 50 dolarını var ha. O 50 dolarını 50 dolarım der sana çörek gel sen 500 dolarım verir. Gel çörek gel. Erdoğan adaletli mi? Dikkatli mi Abdullah? Türkmenistan'da sana 50 doları neme öldürüyüp 50 dolar veriyorlar sana. O dünyanın gidinde o niyazat yok. Amerika git seni muhtam saklayalar, iyice işçen saklap üstüne de pulon veriyorlar. Ya olmasa Fransa'ya git muht saklayalar hem üstüne pulon veriyorlar. 100-200 dolar. Şu zatlar birazcık fikret da o Abdullah. dünya Türkmenistan yal değil, dünya öne gitti. Dünya Türkmenistan ya? Amerika ne diyor gitti Abdullah? Sen vaybal etmesene dursana karasana özledim. Batıra o. Ondan o hemmerade o dünya Türkmenistan yal değil. Diyecek bolyanım. Dünyada merhamet diyen zat var. O 50 dolarlık an edip veren oklar o Türkmenistan'da atyalı. Selamun aleyküm lan kovmaya adaylanan. Спасибо, Abdullah, spasiba. Просто ben Türkmenistan'ın şu gün ayıp verecek oldum. Tak o zatları ben demedim ben. Herkese iyi yayınlar arkadaşlar. Vakt gelir, değil mi? Ben katı yapmış vakt gelir, Türkmenistan'ın Türkiye'ye alak olur, onun için görüşmeli bir. O arkada ağamaz, onuyumuz, munuyumuz deyip o çokunup, ona uyup vaat edip girmez. Yarancanlık ol ya. Haçan da hükümet yıkılar ya. Sen ondan bütün ömrüne ökünüp gidersin. Men şu vaatlar yarancan olup durun. Men şu vaatlar ödün ilgilenersin şu yedeni işlen için şu vaat arkadağım onuyum diye otuyorsun da. Ondan bir gün ödün ilgilenersin şu ködüler için. Gelinler hemen iyi yayınlar arkadaşlar. Yine Lost Master'ın gündem aydın dedim.
Hemmenize can sağlık. Sağ olun. Yanlış fikir etme. Doğru aydan doğru. Türkmenistan ya din için görüşýär ya Türkmenistan'ın prezidenti. Türkmenistan'ın prezidenti marada 3 adam 5 ýyldan 25 ýyl aralygyna ýakynda bir ay bolany ýürütdiler. Kim din için görüşýär, o diniň garşysyna görüşýär diýseňiz dogry bolar men. Vatandaşlar birazcık var, ödüňe de hormat goýuň. Türkmenistan'da dine adamın kadri yok. Türkmenistan'da adamı iççede gören oklar o $50 aylık veriyorlar, $70 aylık veriyorlar Türkmenistan'da. O başka yurtta o niyagat yok. Başka yurtta seni işlemene kuvvetlendiriyorlar. İş desen neyse iş desen şonça köp pul kazanyan başka yurtlarda. Türkmenistan'da 2-3 işti işleyemem sen şu pul kazan. Bilmeyen başka yurtta pulu. Yaşa iş var bir yerde adama hormat koyuyorlar bir yerde. Şoň üçin ne bäde ol kwart plata Qırgızdan bu bizden Türkmenistan'dan. Ha? Qırgızstan'a mowşumat var. Qırgızstan'a mow diýen Türkmenistan'dan. Şu bizlerin sasiyetler Özbekistan'a bizlerin vatandaşlar işlemeye gidiyorlar. Çarjovdan Özbekistan'a bizlerin sasiyetlere gidiyorlar işlemeye. Kazakistan'a gidiyorlar işlemeye. Kirgiziya gidiyorlar işlemeye. Kirgiziya gidiyorlar işlemeye. İran'a gidiyorlar işlemeye. Rusya. Ama kim bizlere gelip işledi? Hı? Nime üçün bizlerde 5 milyon halkımız yok içine sapok. Hemmesi öyle daşarı yurda giderler. Nime üçün giderler? Beçelerin bakma için. Alişer Buyur. Şu Talip'e burada diyecektim lan. Talip kovun Murat. Şu Liçkan'a yazdım ama WhatsApp numaramı verdim. WhatsApp'tan cana ediyorlar maydana. Olha, şu account'ta ne mi cevap verecek kadar efirden falan. Olya bu gayret et Murat. Bolu Murat arkayım. Assalamu alaikum. Ve aleykümselam. Ve aleykümselam. Az önce Ay Murat mı kim по-моему Taşavuz'dan girdi. Eğer de Taşavuz'da yaşıyorsa yani Taşavuz'un bir halini görsün. Yani Taşavuz ile açlıktan ölecekler neredeyse. Proprastor Premier Aşhabat Taşavuz'unu görsünler. Onu geplesin. Daha 3-4 ay bundan evvel gittim geldim. Taşavuz вообще ужас. Adamları yıla bürktüler. İş yok. Ne oldu yani boş gepliydiler. Hem de çıkmat. $50, $100 hiçbir hılı günün görüp bilmişsen verdi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ana şunu Nigina, ve aleyküm salam, doğru aydıpsız. Şu gün əzi oturan vilayetlerin biri Taşavuz əzi oturtdular. Реально вообще инфраструктура yok, iş nol. Редко понимаете, ben bilmezsem şu Taşavuz'la girip bir zat dedi ya, yok bizlerde iş var, işlesen var, kafe, restoran, Korrupsiya dolu otido. Yok, iş yok, вообще iş yok. Adamlar yıla bürktü resmen. Aynen şöyle. Hem de maşın gitken. Самый бедный регион, что bizlerde Taşavuz ettiler. Taşavuz'u en bedный region ettiler. Vallahi bana. Ben özüm bolu kayıttım o. Ya boşuna boşavat gepliydi. Boşuna yani. Görüp durup neужели düşünmediler bunu. Halk kınalıp oturganını. Действительно kınalıp oturttular. Bizlerin общий derdimiz. Türkmenistan'ın 5 vilayeti bizlerin derdimiz o. Bizlerin общий. Şu halk maslahatı şikayet çıkarmadı vatandaşlar. Bize şurada какой-то maslahat için oturttunuz o. Da Türkmenistan'ın hastahanelerinde var, adam kesiş diye var.
Bazı bilmem. meselelerini da adam geliştik. Dur şurada Sancho geldi. Nime Alişer'e selam aleyküm. Aleyküm selam. Buyur. Nime diyecektim halk maslahatı diyende bir gep geldi de halk maslahatına baran garrylar da endi bizim garrylar. Olaram indi näme utançmasam gürläýin pampers giyip giyirýärdi. Olar gürlemene haqqy ýok. Halk maslahatı saat çözmeýe. Paper. Wagtarys men aýtjagym başga ýurtda gezip ýören bizim ýene Türkmenistan patoşdas bar. Bizim hukugumyzy men napример ýöne ýurtma aýtjak men çok sevmeýän Türkmenistanda ýene men özümü bu Orapda sevmeýän problem bolmasyn diýip men gördüm näme oğlanlar çıktı men ýanymda zat etdi, o çıktak boldy. Sevmeýän bilen bile ýokatyp goýar. Litre koyarın oğlanlar var benim tanışlarımda. İşte bu bizde onun yazatı yok. Hemen Hasanç'ta özüm derdi 30 gün hiçbir yolunda yattım. Bezdakimen derdi türme dönem yaman yerde yattım. Bezdakimen özüm Türkmen oğlunu satıp koyverdi. Haftarif men Hasanç'ta meni ertden de men de karış dokumenti yok zaten men öz Hasanç'tam öz Türkmen men Türkmenligim görüpdi men pasport kopyam bazadım yani pasportum istesini vermedim men de viza geçiren meni kabul etmedi. Men seni kabul etbilmeyen dedi. Maňa şu daftar ötdi. $50 bir töletdi, $34 bir töletdi. Tak 210 bir töletdi. Işo men atlet garaşdığımda tak maňa atlet beren aklar men Türkmenistana gaýtmak üçin. Men şu mesele üçin çykdymda. Prosto derdi aýdanyň bilen peýdasy ýok. Derdi aýdýan derdekler hem почти чтобы 70%. Смотри, Sancho, elinde telefon var, TikTok var. Söyle, ayt ягdaýyňy kaysi bir правоохранительный орган boladı. Или же прямой связь yüzdanlara. Şundan просто çık, al, ayt, şu problemam var. İster hazır adamlar geplemeye başladılar. No, pravda yalvarıp aydadılar da arkadağımız, yine nimemiz yok. Ova, Serdar Berdimuhamedov şunaka problema, şu problemanı çözmeye sizden hayiş edutma patamusu. Şöyle обращаться ettim, hiç kim karayan yok. Şu derdimi siz çözü bile sizde vaydasan tutardı. 20 gün Alçı, sen biraz durmamın. Abu Cepar, bir minut ben dinle. Abu Cepar, men pasoşta ayırttı da 20 gün bolmaz pasoşta ayırttı. Potom pasoşta näme diýmeň, elimde narkotik tipa men praktik. Tipa bir näme bir adam öldürmedim, zat etmedim. Men prosta bir kaz yol berdi Türkmen, oğlan, jende oğlan. Men satyp goýardy. Şop ol berde bu men az gezip ýören döwletim mentlaryny işleýär. Näme Türkmen oğlanlar, bez dokumenti oğlanlar tutup koyverýärdi. Şuňa tema. Men pasoşta bolýa 30 gün ýattym, suýna 30 günim. Prosta men berde sevmeýärem ýanymda. Çağam bol, çağam görüp bilmedim, zadym aýalmam ýanymda. Prosta anarda ejatam anarda da. Türkmenistanda şo bu. Men pasoşta näme diýemem aşaret? Men üstümden gülünden ýerim. Men mentlar, bäri mentlary men prezidentdan sen pasoş sen kim diýdi? Men pul berjek boldum. Menden $2,000 pul soradı, $2,000 çıkarmak üçin. Sen şo pulu bermeseň men çıkarmaýan. Men şo pulu bermedim der. Näme üçin men şo pul bermeli, men näme üçin çıkmaly diýsem, men aýtdym sen pasoşdan kabul eden sen hiç kime gerekler. Sen şo senin döwletiň, senin özüň döwletiň kabul eden diýip aýtdy burada. Ne işte vatandaşlar. Yine bize отношениясы, halka отношениясы. Bana özü, men şu oğlana barıp, şu pasoştada oturan oğlana ad familiyasy bilen aýtsak, ýöne aýtmaýam men. $100 berip 2023 ýylda men pasportumu uzatdym. $100 niçin berip menden pul aldy pasoşda. $100 berip niçin pasportumu uzatdym. Men bardym, men aýtdym, men pasportumu ýitirdim diýdim. Men ýitirenim rastda, ýitirenim ogurlatdym dogry aýtsam, pullarymy zaten men ogurlatdym derdi. Adam metroda ogurlatdym. Maňa aýtdy, sen diýe, maňa diýe erkeklerin bäri gelip aýtdy. Men Türkmenistan građanstwasy. Men danym gelip duranlardan. İşte. Men Türkiýede de, bäri diýär, men Türkiýede de. Men Türkiýede de. Hayırlı işler. Bana aýdyp dur, erkeklerin bäri gelip aýtmady. Men şo oğlana aýtdym, men sana bilýärmiň diýdim. Men sana $100 wagtynda berip pasportumu uzatdym. $100 berdim. Men o nime etmem, özüm başlanmam. Zat etýän, hemmemiz adam bilýän, nime etýän, beren zadymdy berdim diýip aýtýanda, pasport kopyam dur endi. Sen diýe Türkmen pasportyny getir diýe. Türkmen pasportum ýok diýdim. Onda diýe biz kabul etmeýiz. Näme etmeli bilemek diýe.
O kim biliyor? Misal, например, men de dokument yitirdim mi? Men pasoçta barıp dur, men başa gittiğimde, pasoçta barıp başvurduğumda, kim biliyor onu? Men problemam kim çözmeli? Pasoçta çözmeli değil mi, doğru? Yok, Donald Trump. Sanki Donald Trump çözmeli onu. Donald Trump var, endi grup aydanda men böyle men prosta sevip koyanda men ağzım. Yok, sen düşündün, ben ne derece grup Понимаешь? O посольство için varmadı. Понимаешь? Türkmenistan'ın посольствоsu için açılmadı. Ne? Halka kömekler için açılmadı. Öğreniyorum. İşten açık bolsun. Elimde naroşnik. Посольством 2 sany men yanımda dur. Bu sen İşgärliň arasy aylandyň oýdan at kod etdiň oýdan işgärliň. Yok. İşgärliň at kod etdiň oýdan aylan. Adam bir zat aydı beri oturan. Давай şu kutarsın. Будем уважать, да, его? Dinlep dur bir minut. Elimde naroşnik, diplomum, hemmiz adım istoriyada, neme diysem istoriya diyende, hemmiz adım üniversitetlerime için hemmesini aytdım, can edip soradılarım, hemmesi çıktı dur. Как положено Türkmenistan гражданствосы, hazırım şoňa al. Sen diye, sen qaytadan гражданство, подтверждение гражданства var. Şoňa tapşyrmaly. Men zачем tapşyrmaly? Sende dokument yok argina. A men yitirdim, mende pulum yok diysem, onda sen diye bilemiz ak diye. Sen yatı vermeli. Men şu tayda, misal üçün, Russiyanın özünde 2 yıldan beri yatan Türkmenler var. Men indi bana gelen informasiyalar 2 yıldan beri biç bir yomluda yatan Türkmenler vardı. Şu pasoçtan Atvedine karışıp yatan Türkmenler var. Onlar çıkan hak. 2 yıldan beri yatan Türkmenler var. O men berdaz, men başka yurtda. Men doğru aydın, men başka yurtda, Kazakistan'da men nazar. Ayda oturma gerek miydi? Yok, prosto men gorçoyum, meni öldürsem men qatıgısa canım alır. Men ey adam, ey qatıgısa canım alır. O Allah verdi onu. Allah'dan başka hiç kimim alıp bilmiyor o canım. Doğru aylan. Prosto bana Albo ne? ýa-da sanço gayrat etdi, da ne etçe kısmata gelen zady bar. Kan dediler. Cepar. Üzerin bilesem aslında onun problemimiz yine şunaka milişlarda Prosto hazırım barda. Daşynda gurlar bilem daşynda daşymat, näme? Gara %35% Türkmen halkının, Türkmenistan vatandaşlarının %35% bratan daşary yurtda. Düşündün? %35 Memleketden daşary yurtda da gurlar. %70 paşty Türk. Men ne berde gezip ýörün, men paşty adamda bir Türkmen görýän. Berde gezip ýörün, studentden başga paşty 70% bez dokument. Bir каждый 250-300 adam şo biç ýürýär da ýerine. Podvalda abişne o adam itin yerinde görmeýärler. Saňa diňe gaýnan makaron bilen gaýnan greçka beri. Şo taýda ýatyr, men öz gözüm bilen gördüm. No, bizlerin посольствованың отношениясını göredi. Понимаешь, Казахстан, Турция, любой bir döwlet öz vatandaşlarına отношениясını görediğini просто istediği gününe kan da gelse şonu sen отношенияda düşündün. Da düşündüm. Prosto yattık indi men prosto aydanda. Näme? Men şu aydan например men pasaçdan kabul etmedi. Men şu $2,000 pul vermesem men 2 yıl 3 yıllap yatmalym şu ayda. Men doljum mu? Ine men bolýar, men dokumentim yitirdim. Men dokumentim yitirem aldandım men. Bizdiňe başga ýurtda viza bilen gelýäs. Bir türkden başga türkden de dokument dogurlap bolýar pul bilen da. Misal üçin Rossiya, Kazakistan, Kırgızstan, Özbekistan bilen viza bilen gelýäs, dogrudan. Vizadan başga gezip bilmeýäs. Men şonu etip bilmedim, men aldandım. Например, $1,000 verdim, aldandım. Pasportumu yitirip koyverdi. Göz öňümde pasportumu yırtıp koyverdi. Hiç adam etip bilmedim. Grup adamlar. Hiç adam etip bilmedim. Ya vallahi yine. Seriyoz mu? Yırtıp koyverdi gözümün önünde pasportumu. Etip vermeyen dedi. Yine pul soradım elimden. Yok, o yırtan Kazak zadı boldu, doğru mu? Sen saklı oturan. Da. Kazaklar yırttı. Ha? Doğru aytdy bana. Onu hoç dedi, deport etip koyaramiz sen dedi. Men bolýar diýende başga şäherge çykdym. Başga şäherge çykdym. Nomerleme çalyşsat etdim. Iberden bir türkmen oğlum bilen kwartirada ýaşadym. Şo Daşaguzdan tagtaly oğlan. Meni satyp goýberdi. Mentlary işleýän eken. Türkmen kim bilir? Men türkmen bolsa şolary tapyp berýär. Türkmenlerden pul alýar şo bu. Это дно. Пробили дно dediler bara. Prosto aýtsaň söz köp. Prosto berde az TikTok'ta zat ne berde bizi görüp oturan paşti 80-70% baş daşary ýurtda da olar barıp bilmeýärler. Ha, Türkmenistan içindeki halk aýtýar, näme üçin diýse, mysal üçin men Türkmenistan içinde aýdyp otaýyn, ýa
Yine bir minut. Ben bir saattan beri paştı bir yarım saatten beri dinleyip oturayım da. Türkmenistan içindekiler kör, baran, как грубо скажи, я баран. Не, брата, я сам, бля, не соглашусь. Вообще не соглашусь. Давайте şu halkımıza şurada da айтма koyunlar. Sesi çıkan yok da, hiç kimi saklayan yok da, rебята. Это неправильно. Во-вторых, qara, brat, Alisher, ağam. Bittasini görüp de hemmesini şobur kazana atsan, rебята, это будет неправильно. Ben Türkmen. Sen Türkmen, şurada oturanlar Türkmen, yazı oturanlar Türkmen. Bes problem. Hazır berde biz içeri işlerden serede oturallar bar. Şunu bilin. Bar. Näme üçin ise men köp yerde gezen, köp informasiya zat toplayanda yine berde misal üçün men yaz gezip yörenemde o içeri işleri işleyenler, studentler köp. Berde şunu alışına ucu spisk anırda bizim spisk burada ne studentler bu biz dokument bu yalı deyip de. Bizimkiler nämeden korkuyor? Ayal maşgalam dınç bolsun, bu başı ağrımasın, zat etmesin, boldu. Näme bolsam, bana bolsun. Yaşayalar sonra. Yine men özüm, az menden, yine naprimер, men berde nemelerim, indi berde näme dep aýtsam, garandaşlarym zatlarım var, indi bir azırak pul ýokna pulunu bersem, bana grajdanstvo bere. Ýöne bana grajdanstvo almak üçin men Türkmenistana gitmeli. Men patvirdiýeni almaly. Türkmenistan bana ruhsat bermeli şu grajdanstvo. Bana şonu beren agazy. Men puldan berip koydum da. Bana şu abidni batıp burada. Men çıkacak Türkmenistan grajdanstvosyna. Häzir çıksa ýöne Türkmenistan edenak bana. Şu kagiz, обычный spravka, судебный и подтверждение. Подтверждение diýen bir belasy var eken. Şonu beren akma. Dinlemeye Türkmenistan. Sen Türkmenistan'ın raýatlığına çıkan bolsaň seni alyan yurt barmy? Alyan yurt var. Bez problem. Prosto alyan yurda men pulum berdim. Ýöne bana razişene kagiz gerek. Razişene kagizi beren aklar bana. Men uje näçe wagtdan beri sinýoşpýan. Beren ak bana. Men özüm Oba Sovet bara, Oba Sovet'den hat urutdum, hemme zat etdim ýöne beren ak. Menden başka näçe oglan şey dip azarlanyp ýörde. Pullaryny töläp zat edip, indi bökenem näçesi. Prosto mümkin bolsa çıkmak. Grajdanstwadan kaçıp tutulmak. Bolany. Başka variant galmak. Ay boja bir gaýra. Yüzümü görkezem men sana baryan i men yok soňum yok men Huda bilýär. Semýam mene ýogatyp goýberem Hudaý bilýär. Yok men soňum yok. Yok o nimçe vatandaşlıktan çıkacak bolsaň bratan. Alacak adam var bolsa alacak. Mat bara. Çık. Alşy. Şumat. Türkmenistan bali sadarna var. Kesirni diýe aýagylar kesýärler. Dogurjak gurtulamasalar, sen kesirni pulatjak gorup aýagylar kesýärler. Sen dogurup bilen, dogursaň ölýäň diýe. Bratok men video etdim o arada. Benim firma gelip biri familiyasına mı etti vraçların yadına düşer mi? Gidip atıyorsun mu? Adını vraçın, adı familiyasına mı etti? Gidip atıyor. Gidip atıyor. Öyle Türkmenistan hemme vilayetlerinde var şu var. Göğür ayağında sen doğrup bilen o kesmeli eder. Korkutup olurum. Korkutuna böyle kes 30 milyon. 5 milyon söyleyemezsin. Bolon etur baldisalar rahatlar şu var. Bolo yaraklar. Berde gaytam Amerika'da kesecek. Ayarlayları kaçevet. Berde Amerika'da kesecek korsan görüyor. Yine men yok, burada gör kesmeli eder. Yakında men başımdan geçti. Bir yerim ağır yatıp baryan bir yerim ağır yatıp baryan oyun körçögü diýer sen. Niýe ağırın körçögü pul alja 8 milyon 10 milyon. Bolmanna. Doğru. O alya o. Şey diýer, Türkmenistan'a şuma söňýär gidip durjak. Kesirni diýer, sen bazı sadarda waraşdyrja. Dogurýan, sen dogurup bilen ölýän diýer. Ölýän diýer on näde suwa kesmeli eder. Bolýa kesmeli bolsa onu davay kesin diýe. Näse manatda 30 milyon 38 milyon alır. Bu hassahanalar edenetlik polny sebäbi hassahana Gurban Gulyn öýe saglykdan gelen soň bara polny bole berenler bulara. Olaram halkyň depesini çänik döwýärler. Halkym ardeste de arzum dinleyen yok. Öz goýan adamlar da
Hastaxanalarda. Öz koyun adamları. Esasanam Göktepe Beher'den yerde gidiyor. O hastaxananın başlığı var. Hastaxanaların O başlığı. esasam şu Göktepe Beher'den Ruhava Şu çoyuyor. hastaxanaların başlığının adı neyme dey? Men öňem video çekip aýtdym ha, ýatdan çykdy. Aşgabatda 5 tane hastaxananyň başlyklary. Ol ýaşyjyk oglanlar bilen ýatyp turup ber, o haramlady. Garryja ýalan bolsa bara. Ol işine teretmeliler o. Kurban bolayım getir koyan adamdı da. Sonra Ağa Janowna. O sonra Ağa Janowna. Cemal Saparova da şolar ýaly garrym bolsa ýaş oglanlar bilen. Bir gaýra da o haramladylar, bir namuslar. Göktepe. Bular. Aşgabat şäherine Göktepe Beher'den yerde gidiyor. Kesirni gidiyor şumak bara. Namus bolsa 14. Dene kesýär, kesirni. Urup namus bolsa 14 ýaşyndaky oglany urup öldürmezdiler. Haramlar bular o. Men oturýanda käbak pikir edýänne. Biziň görüşýär solen bular bilen bara biziň täm käbir ýerlerde bilýärmi mertlerçe käbir zatlar aýdylanok. Ine. Prawilamyz var, düzgünümüz var. Bularda düzgünüm ýok, adam ýok. Geçip ketýär. Talip sözüň böldüm Seret. Näpirmer, bizinki bolýar, bizinki Huýnada, bärde Kazakstanda näçede 2000 tak oşum 2023'de mi şoň ýaly benzinin benzin gazyň pulugy motlady. Şo wagtda näli siz bilseňiz, näli miting boldy? Miting bilýändirsiňiz ha? Kazakstanda bolan miting ýazsaňyz, kaňtar diýip ýazsaňyz çykýar. Bilýär. O abişni gazyň, o benzinin ýerine geçen gazyň maşina goýulan gazyň pulugy motlady diýip eden mitingleriň özünde prosto biziň halk gorkok. Gorkok da, biziň halkam batyr ýöne ay maşgalana bir zat bolmasyn, zat etmesin diýip çykanak bizinkiler. Çykmaýar başga türlü. Ay oglanlar. Var. Türkmenistan'da benzin problemi var pasti. Benzin var. Daha da eşitliyor. Göktepe Beher'den problemi var. İlçehanalara can etmeli bir-birden. Oturman video çekmeli. Haýsy ýurtdaky ilçehanalar. Käni biziň watandaşma Türkiýede meselem şoňa can etmeli. Näli birleşýänlikleri zat halk bilen soramalaşalar bilen. Biz oňam Can almaya olur. Oglanlar. Eşdilýärmi? Eşdilýär. Ay beýle zatlar ýa. Ne? Yurdumuz gowy asuda. Berdi. Bir mun. Hemmez atma. Berdi. Arkadağa şol zat yaşlı. Bazar yok berdi bratan. Berdi. Arkadağa şol zat içine sakok. Özüň adam söwdürme çykda. Haýyşna ýokmaýam görme. Özüň adam, ejeň adam söwdürme. Gowy ýerinde otyň çyk. Men ýerim götüren akna. Berdi. Libo ýerde men sen bilen görüşürüm. Men hiç kime söwmem şu wagt. Dogrymy? Bolýar. Gowy diýen. Молодец, Бердишка. Красавчик, брат. Молодец, красавчик sen. Yo men hiç kime şu wagt gurlamak gerek. Yok. Hiç kime söwmem. Yo, söyleme. Söyen yok bratan. Никаких проблем bratan. Ya bunyalarda söwmeklik para bunyalarda söwmeklik bolanok. Hiç bolmayan zat o. Bu da bular ýerlerde Berdi. Men söwsem bolanok, siz söwseňizem bolanok şol. Men şu söwmen spakko. Rotyrna şu özüm ýürüp tegirdim. Молодец, Бердишка. Красавчик, брат. Gündeliğini getir bratçam. 5'lik koyacak sana. Berdi sen haýsy ýurt? Berdi sen haýsy ýurt Seret? Berdi. Dinleyen eşitip otyr. Haýsy ýurtda? Hazır men mara Moskvadan Kazakstana geldim. Edirşuwa Kazakstanyna. Edirşuwat Kazakstanyň neresinde? Alaya. Dur. Alaya. Turizm Türkmenistan'a Alaya. Yok. Dur. Türkmenistan'a Alaya. Bir mun. Kazakstanyň häzir neresinde? Beýnogda. Beýnok Kazakstanda däl, Beýnok Qarapaqstanda. Brat çıkıp koyar. Yok. Salam aleykum. Bara başı gitti mun. Batını ora götür. Özü Beýnok diýär. Agzyna gelen zady gürläp otyr. Tal çıkarp koyar aýdan ha. Boş. Boş. Ayday berdi arkadan diýip aýday da.
Eşteyin arkada Yok. Videonu açma. Nurum götürüyüm mü meğlen ağamın? Drone yer mi gorkoz yok diyen. Videonu açmen gorkoz drone yer mi gorkoz yok. Talip Murat hayır hazır bu gürlemesen arkadağı şöhret diye hazır. 5 minut. Ayda başsın ha. Yok prosto. Yok. Vallahi ara ben Götürün ağlayan. Ben Ya gorkoz vembilecek. Gorkoz vembilecek. Astral şey. ne yanlıştım. Astral şey. Yerde sen ne diyecek bilen Türkmenistan go diyecek bolyamın. Dur bir minut. Soğalını sorunu cevap verecek. Ben dilim gitti ki başka neme Kazakça. Yok, odur. Söz yok, den asli dilin açsın. Dinle. Berdi. Ha videonu Aç açmen. Berdi, aç. Kameranı aç. Berdi işte. Ana aç ya. Allah Aç. işini erkek yala. Talip korvatıyor, talip. Erkek yala ait. Talip korvatıyor, aç. Talip Ana, da ana, kadar ana. eder. Ana. Talip da kadar eder. Ana. Aç hani. Ana. Hayır. No. Gör niye mi? Ne için görmüyor? Yok. Просто по приколам, прикол tutup atıyor üstümüzden bu. Ya. Ana ştay görmüyor yok mu ne? Talip ayırsana dost Berdi'ni. Talip ayır Berdi'ni. Bola ayırdım. Berdi işte erten Allah iş olsun dost. Yok prikol tutup atıyor da. Allah yakasın, Allah. Allah yakasın. Yok, Allah yakasın Türkmenistan. Ne Assalamu alaikum mehriban patpişiklim. Dağağın o iyice gaydın. Alişer, ziyaretmen yani. Yok. Notunda gedil verdin dağağım iyice gaydın moderatör. Alişer Eke. İyice gaydın Alişer. Alişer Eke. Tut. Alişer kusok. Gel buraya. Alişer kusok. Kusок? Монакар? Продаж Alişer. За $100 душу, eşten mi? $100 duşun zattın de. Tamam gene не путайся в словах, Кара. İşin güne korkan olma ya mı? Черт ты конченый. Черт ты Pen бессловный. çor. Talip. İyice gaydın. Baltı Talip, yatalım. Подобный, блядь. Халиш. Talip çöp koyur. Bir trapkan sesi geliyor. İyice gaydın. Халиш. Mesela çöp talip. Халыш, Çöp sen talip domstek mesela. semra baropsan, блядь. Eştopsan, Alişer. hatta bir lifçiyem Alişer. takazan bu Boca, gidişinde. Alişer. Eştopsan mı? Alişer de odat bara. Alişir, boca demet be söyleme. Moderatörlük var Alişer. Böyle tavuğun oğlanlar tavuğum anlatırım. Alişer iyice gaydın. Gel. Görmek önüme duşayım. Sataşayım ben bile. Bana göre mesela iki eklep eştopsan botinkama, блядь, подкладка edemen. Dalba хрен, блядь. Блядь, попутал, блядь. Ребенок, ебаный в рот, блядь. Bıçağın o gör. Toğuluktuğunu bıçağın. Aycık yalı o. Bunlar çağı görmedim. Maşallah. Şu çağı geç gitti yüzün önümden. Sarıcı. Yol varsan kellesi yalı kellesi bratan. Ödüm küçük acı. Maşallah. İyice sen ödü yalı ken. Karpuz. Ayaklı taruz mu? Pizzayı otuyorlar. Şu haline de var maşallah. Ой, бля. Ну, короче, Зат, Талиб, Ha bratan. я чуть поработаю, было интересно, отвечаю. Мама лично понравился, бара. А, иншаллах, брат, теперь будет почаще эфир, брат. Они хотят, чтобы я эфир почаще открывал. Понимаешь? Надо, сурат кой, обязательно сурат кой аркаңда. Суратсыз болмайды. Экраны кичalt, katta сурат кой, а где он вот так и подмышки там. Вот эту поставь. Düşündün? Это будет правильно. Evet Talip Murat. Это не будет. Velosipedle pistolet atıp yören suradı koysam olur da. Yo, bolyalı odatlar etmeli. Biliyor musun ne eli diysem kam olur. Erde olur hadir biliyor musun? Koy özünü kovalıp paralı. Erde bize karşı bir hareket etseler, onda biz onlara karşıyla hükmünde atvetne mera oluyor da lütfü deng olmalı yani. Erde bir hareket etseler, onda bizim onlara karşı ederiz. Atak baka bizim maksadımız ne mi? Halkımızda peydamız değilsin. Onu izdivaç etmek mesela değil mi? Bütün dünya gülüyor üstünden. Onu bizi güllük ya başka bir gülü problemi değil. O peydamız değilsin halk için. Şutak çıkan adamların işini bitirsinler. Bizim maksadımız şol değil mi? Bolu şol olsun da. Galen görüverir inşallah. Ладно, Талиб. Спасибо за эфир. Спасибо достойным. Достойным всем спасибо, ребята. Аялдыр эркек.
Sizlere şokrat. Sizler bizlerin arka dağımız bara, hormatlı halkımız. Rahmet sizlere. Давайте, братан, я обнял, поднял, душить не стал. Böyle sağ olun köp talip. Давайте, sağ olun, sağ olun. İkimiz alaydık mı? Ava ha gelecekler Bahadır'la. Galyalar adamlar kenan kalacaklar. Bari haberde. Gidin adam atır. Yo yapamak entek efir açık olur. Efir yapacak el entek. Yapamak atar koymalı. Çirizden efir açart inşallah. Selamünaleyküm. Ve aleykümselam. El olmuşsun, unutma. Şükür öyle adayla kovma. Ya siyasi. Yapamak erkek kol. Talip ben ayırdın mı? Ne ettin beni? Ya men hiç kim ayırma o. Alişer ayıranlar. Uykudan çıktın mı? Alişer'e atacağım ama ben ayırıyor. Bilmem o men hiç kim ayıramak. Dinle şu bir de dilen ayırdım yani. Başka hiç kim ayırmadı mı? Buradan çıktın mı? Yok. Nuri goy Nuri. Nuri bilen dün görüştüm. Nuri gelir inşallah biraz geçsin. Nuri deyince alsın. Arkadaştaki yağdadı. Bilemok. Men onların kendi katlaşama var. Haberim yok. YouTube'da koyacak ya. Selamünaleyküm. Ve aleykümselam. Hoş geldin. Hoş bulduk. Olmam tamam geçtim. Vallahi şükür olmuyor. Nura yan men qatar kaymalı. Nura geliyor. Nura kimi men görümü yıkmaz Nura gelir. İnşallah. Energetik kimin yerik olmasa Serdar Saparov deyip esen xiyanatçılıkla peydalanıp diye Devlet Muradoviç Serdar Saparov. Qaravun bilemok. Ay bu mat hem su deyip esen xiyanatçılıkla peydalan ya. Ava deyip peydalanmayan yok şu vaqt. Halkımda vatan söyücü adamlar gerek bize vatan söyücü. Bular şu vaqt işlep öğreniyor. Hastaxanalar bezrek Ay iversinler haramiyeler kıyamet gününde şolaryň aşkadanları camiyalık olacaktır, aynayalık. İçerisi de abi olacaktır. Harami olanlar var aşkadanları. Aynayalık olacaktır. Aman elbette Allah korusun. Biz inşallah halal rahmet çekeli. Biz ikide gözümüz yok, adımız yok. Yani halkı uyarsız. Ava. Ay bizimkilerin köpsünün gözü korkunda ama sonuç için hiç kim hissat deyip birden oklar. Ay inşallah yavaş-yavaştan halkın öyle gerek dal ederler, vaqt gerek prost. Vaqt ne dadın sazlaştırı, dadi vaqtın öyle. Qatar kıymal. Şu tavır bilen karış kespesin. Şempiyonlar vallahi ayıptı ana diyecek var. mat hastaxanalar erwet gidiyor Türkmenistan'a hastaxanalar. Ava. Dengan adam kesiştik. Başka yerden kovdarlar o. Hemme yerden kovdarlar o. Yok, Türkmenistan hastaxana erwet kesiyor adamlar pul alacak var. O da adaydın sana siz. Hastaxana yanılır. Türkmenistan'da bir pudok var. Sana da gerek, bana da gerek, atsına uğra. Allah Teala hiç kimi düşürmesin. Yani doğru aytdın, seret. Türkmenistan'da bir pudok var mı? Türkmenistan'da bir pudok var mı? Bir gowy işleyen, dadet bilen, aydıp bileceğiniz. Mesela любой bir organizasiya, zat hükümetten tarafından bir gowy işleyen pudok var mı? Pudok. Yok. Yok. Korrupsiya yaptı, korrupsiya. Bular çäreni internette kesmek bilen bilýärler. İnternette kesmek bilen bilýärler. Bolda başga edilen zatlar ýok. İnternette kesýärler. İnternette hayallatýarlar. Nälisem kam. Çäreni problemany çözmekde güni düýgüni aýyrjak bolýarlar problemany. Çykarýan adamy.
Köp yerlerde suat tok adam Pulumu yok. çıkarmak için pul vermiyor bana. Ava. Tok adam yok köp yerlerde. Dollary näme etdiňiz? Dollary. Tok. Ak dollar bilen gök dollar tapaw edip bilýärmi? Ol diňe haçanda ýurtda garypçylyk bolýar, ýurtda krizis. Şonu bolýar olar ýaly. Dollar iki bahasy bolýar bilýärmi? Türkmenistanda şolam geldi. Adamlar mene bilýärmi? Gaty gynan ýany doğrudan. Ona yoktur şolarım. Gök dollar, ak dollar. Assalamu alaykum. Maşallah. Maşallah, maşallah. Assalamu alaykum, скажи. Assalamu alaykum, rahmatullah, скажи. Вот экран видишь здесь? Скажи ассаламу алейкум, рахматуллах. Машаллах. Ва алейкум ассалам, ва алейкум. Я хорошо? Папа на работе? Дома? Да. На работе? Он дома. Дома? Хорошо. Ага. Allah, şöyle Sana öjen Pakistan. Yankı. Yok, Tacik. Bildim öjen. Yok, Tacik. İki doğru. Kakası, ben ikisem... Tacik mi? Hafiz, Kur'an hafizi. İkisem Kur'an hafizi yattım bilýärler. Kakasam da adam bu çağa diýanın çağa. Tuğulama. Ay men şu Pakistanlara menge doğru biraz. Yok, Pakistan değil. Orşan, ponu bilýärler, Tacikler, o bilýär. Bilýärler o. Rusya'da mı ne? Başka. Evet, Türkmen'e mi bilýärden? Rossiyada değil, men Amerikada. Çağırdı Allah Teala inşallah bize de sağını yettiresin. Çağı değil mi? Oo, Dünyadan ürünün son vakti olan mı? Alo. Wa Türkmenistan'a hastahanlara gaterwet gidýär, Salih. Bilýär. Hastahanalar. Yaman evet gidýär. Ya baro ýarakda. Ay ağam diňe hastahana diýip dursun da ýa. Görşege diýen kesýärde turunjak bol. Bilýän agam men. Salih bilýändir. Men video bilýänmi? O ukollar, dermanlar, zady hamar. Bilýän. Yaman erbede o adamlar. Ardyny ama aýtyp bilen ok. Daşy kabul edýärler. Adam saýlýar. Owa gowulyp barsan dogrup bilen ok kesirni niýe? Kesirni olsa 28-30 milyon bermerler. Kesirni 100'den adam bolýar. Kesirni 100'den adam bir adam bolýar. 50'si kesirni 60'sy. Misal üçin. Ýene baram. Dünýä derece Üsser gördüňizmi inni? Soňky wagt TikTok'da zatda kän adam çykyp başlady. Videolar çekilip öň beýle däl Instagram bolsaň. Ýuwaşdan galyp bar eder. Ýuwaş-ýuwaşdan inşallah. Olam aktivizmiň eden goşandydyr ýani. Aktivistleriň peýdasy kän boldy. Efirleň açylmagy zat etmegi meni äli işine şonu netije dip bilýän. İnşallah mundan beýlegem gowy bolsun. Nasip bolsa inşallah. İnşallah gowy bolarlar. Allah ýol berse. Görerse inşallah nämeler bolar. Abdullah çıkıp gitti yani hem Abdullah. Bilemok näme üçin men ýagny ýaman men hiç taht iýmedim ýerden bäri. Bir jasana şu döner ýedinde aş bolup şondan çykdymy ka? Sen ýavrum mümkin görüp atýarman bakman sen görüp. Näme bolmagy? Noş bolsun, noş. Sağ ol. Ýa ýeşdimle ýa. Bol. Ay bolýada. Noş bolsun, noş diýilýär. Sağ ol. Ay ip bolan soň diýilýär, bilýärmi? Noş bolsun. Abdullah da görüp azyk gitdi, öýen görüp baýa. Ay, Abdullah hem Abdullah jan da.
Şu taýda 360 adam var. Abdullah kompýuter aljak bolup ber. Eğerde ýagdaýyňyz bolsa haýyş edýän Abdullah'a kömek edin montaj üçin zady üçin sötki halkymyz üçin bir iş etjek bolýar. Kömek edeliň şoňa kompýuter alsyn. Kim näme güýje etse maňa liçka ýazyň. Men size zat etjek inşallah. IBAN okujak. Kim näme güýje etse azdan inşallah dama köň bolar diýär. Kömek edeliň şoňa gaýrat edin. Yokman. Awa men berjek IBAN'ny. Awa. Yok. Yokman. Türklönki değil. Yok trenirovka edemok, dost trenirovkany bir wagt koydum. Talip gowun bura. Go Allah şükür gowmaýar ýa delen. Ne dip bolsa alır Abdullah ne dip bolsa. İnşallah o. Talip şeýle durma da geçen ýyl ýejem operasiýa bolmaýardy. Adam onam ýalňyş edipdirler, doktorlar. Allah şifa versin. Näder şu adynny matkada rak bar eken ýa-ni wapşa edip garanti berem dok, edem dok, ýagdaý agyr diýä näme diýä şonu gümsan pediýalar men özüm ýurtdaşynda da özüm şu an elimden gelýän zat ýok. Ol sen bir aňyrda hani içeride işleyen bir tanışlaryň zadyň ýok. Bir ak yürekden bir näme diýsem kamry wyjdanyny saý. Bar efir görýänler hem bar, adam etýänler bar. Liçka ýazaýagam men häzir ol arada oglanlar zatdyr goşulýar da näme de bolsa kömek etýärler şola gerek ýerine. Awa şon ýal bir wa orada götüň adam bolmaz sereden oklar. Eder inşallah men pikir edýän ederler. Hökümetiň ödem eder. Bar içinde gowlaram bar zatlarym bar. Sen maňa liçka ýazagam. Men ton kontaktym beren inşallah elinden gelen ederler. Tamam. Yo Talip adamdan käbiri daşar ýurda gidip seretdirip gelýär, özlerine gerek bolsa bilýän. Owa bilýän. Tamam. Men ýurt içinde seretdirmeýärler. Meselem käbir çynowniklaryň çağalary aýaly gowlaly bolanda ýurtdaşyna baryp şu taýda dogurup ýurtdaşyna da edip Türkiýede İstanbulda iň gymmat bir hastahanada şu familiýasy ýardymçyny şu çağa dogurup 6 aýdan soň geldiler Türkmenistana. Türkmenistana ananan oklar medisinasyna ýurtdaşyna berip ýurtdaşynyň da edip gelip berýär-de. Olar ýaly suwçylarym kän boldy ýani. Ay oğlum ýagda ýokda biz halkdan bolyn. Yo men diýjek bolýam ýalňyş eden adam minniki bu meňe jemetse ýerti başga birine ejedin maýyp ýa bir zat eder. Öňüni almalylar ha. Awa inşallah. Yo men seret ola gorkýan zat ýok, götüne ýokardan birini emetmez ola gorkonok bilýän adam şitad eden okda şonun. Aýwa döwürçeler ýalak bolýar. Güýçlinki gowurga diýişlinki diýem näme diýe? Gün güýçlinki gowurga diýişlinki diýem. Senden şonu haýyş etjekdim ýa-ni bir içeride bir wyjdanyny bir halk üçin bir zat edýän bir wa bolsa bir gaýrat etdi. Baragam bar görýänler efir şu wagt. Özlerim habarlaşarlar inşallah. Ederlerler inşallah näme etmän. Halkymyz afsotky o. Özleri diýdi geçen efirde. Çykynda kömek edin, ýa dedim diýip ýadyňda düşýär muallim geçen efirde diýdi. Gelin problemaňyz bar bolsa aýdyň diýdi, biz kömek ederiz diýdi. Etsinler de indi geldi. Kömek edersiň muallim görýänsiň efiri. Ay gelsin muallim, bolsun professor, bolsun ýazsyn maňa onu kömek ederiz gelýän. Awa yo maňa ýazar bolsaň ýazmaz. Men o habarlaşan olarlar inşallah elinden gelen ederler. Liçka adet maňa WhatsApp. Ya tamam barıp birini garra adam da daýbaçy edip eýle beýle diýjek gön men maňa çykdynlar erkek boldy. Yok işi bolmaz ne olaryň. Olar adet etmezler agam näme? Yarawsuz adam şolar ýalak wyjdansy däldir, yarawsuz adam adar berer ýalak. Ola bra sana liçka ýazdym onu WhatsApp'tan awlaşar. Ay berýärler diýä ho. Hadi. Ha? Katala berýärler diýä bar hadi. Yok. Katala berýärler Türkmenistanda. Hastahanalerde baklar pulun bolmasa. Onu bilýän, hastahanalerdäki denetlikleri bilýän. Olatlar bilýäs.
Yani kömek ederlerle inşallah. O qatada berip pulun ama. Ya o Türkmenistan akıynen hemen qatsanızda qatebet ada berýärler diye var. O bilýärse o zatlar inşallah. Allah razı kömek ederlerle ýalyr. Bu boşlukni sen de tamakin ya da porjugan o boşlukni sen de. Daha önce de Vopşum'da sindagi misin? Ay hastaxanalarymyzda täze de bolsa, içiniň enjamlarym gowum bolsa, içindäki işleýän adamlara bir gow aýlyk alyp bilen oklar, doktorlar, wraçlar, medsistralar. İkincilik bilen hem uslowiýalar gowy ýöne aýlyk ýokda. Soňam bolar näme diýerler halka büdjetine $1 maly mizraf. Adamlar keseli bazat diýip adamlar allap analiz tapşyrdyp 2000, 3000 man, 5000 man ayal maşgallary onkologiýa keseliň diýip olary gorkup mazog aldyryp edip bu zatlaryň bilýäsler. Arada bir efire bir goşullar beri. Jaňa diýipdir bir aýalyny eside onkologiýa keseliň zady alamatlary bar. Onu tapşyrmaly, zat etmeli bulam diýipdir. Ýollaşyjak diýipdir ýurtdaşynyň. Ol doktora, näme seni ele zat bele zat diýip. Dogunçyň başlaň ele däl zat, men seni hoplugy berjek, prokuratura berjek, gary çek diýipdir. Olin başlarsyň diýip efirde bolup geçen waka şo. Ahmet? Prokuratura bakın tutar nemesine olan bestine var. Prokuratura gönderňeýärdi. Prokuratura bildigi derňeýär. Olary. 70% deňeýär. Ýöne aýdynmy bir zat Gurban Gulynyň bir gelenden soňra şu hökümet bara hastaxanalara zatlar hiç bir barlyk barmanna gözüňde gelýär. Barlyk barmadykda hastaxanalar sebäbi hastaxana öz elini adamlar istediği kimi näme de türklerde at koşturuyor diýär. At oyna diýerler olar. What? Yanğıç ýene neme diýerler diýe, yanğıç bar. Benzin, dizel yanğıçlary. Awa. Şu wagtlara oturýan. Hizmetdeýän. Eşdiýän. Benzin yanğıçlarym gatyrýarlar. Şu oturýan pikir edýänler o. Bilýärmi, ýurtdaşynda bilýärmi Amerikada hiç bularýalyk zada goşular ederin pikirim ýok, bilýärmi şey diýip şu wagt näle derejälik halk gelip biz düşündüm. Burdun içindäki problemler aýdyp görýärmi halk inanýar. Şu derejeye yetmek Allah Taala niýet etdi diýjek bolýarmy? Öň bularýaly hiç pikir etmezdim. Yani uly işdir o bulam. Allah'a şükürler bolsun. İnşallah bunun hayırlı bolalım. Benzinlerim gatyrýarlar diýe, benzinler bar. Zapravkalar. Awa benzin Rossiýa gidýänlerde. Ya içinde nasıl ya içinde? Awa şu Rossiýa gidýär diýip eşitdim men topliwa. Rossiýada näde Türkmenistan ýeterlik kıl benzinli boy bar. Ay может dizel yanğıcı. Может быть yetişýän dällerler kaçad etmäne, pirrabat etmäne bilýärmi? Pirrabot etmäne. Olam bar bilýär. Oňam dogry. Ay galar näme? Adam paýşa etip geçmeliler, onu näme hastaxana. O diýär, ýene diýär. Atak şu wagt ejeňe rak diýdiler diýdiň magam. İşte Gitti. çık gitti mi yankı? Canın sağ olsun, şu çık gitti diyen bana. Allah canın sağ olsun. Ola dediler O çık gitti, o dinleyen. Dinleyen aklar dedi, ne dedi?
Bolu ya bağlı olanlar sağ olsunlar kömek etýärler ýalyr. Haýyş ederse olar da. Ederlerle näme? Bizim maksadymız bara hemmemiz. Bir adamın işi bitse bir peýda ha. Men üçin gowar ýa-ni şu şey dip adamy kömek etip bilsem de adyp bilsem. Adil Jabbar diýe baralgyn atylgy diýe näme diýjek? Tari. Aýdy. Ero kul huwallany aýatyl kursyny elhammer bilýärmi ho adam alemeder ýa. Şodatda bilip ondan adam alemette o baralgyn atjaň diýip. Kul huwallany bilýärmi? Kul huwallany bilýärmi näme diňni? Allahyň ýeke täkligi ondan başga güç ýok. Muny emedýän zat şonu bilip ondan diýär adama ho. Ama ya negatif için kelle Adam talip. Onları gurulay. Adı Jabbar. Kul huwallany ha möglan. Olmazdı Jabbar zaten. Brat ol sana baralgyn atykly ýene diýme kul huwalla bilen ýa ayat kurty bilen bir baglanşykly ýeri barmy şoň? Son bil ondan diýjek bolýar. Yo son bil ondan adama nemet diýjek bolýar. Terep biz bir ýerde kul huwalla bilen ýa kul huwallan kiçik çağalar ya ho. Kalbin. Näme kul huwallan kiçik çağalar bilýär. Şonu bilip ondan adama diýmeli. Kul huwallan bilme. Olam ullu qaza çağadır da. Biler kul huwallan. Kul huwallan bilse beýdiýeti ogul. Sen bilmän bir şey diýip oturdyň şu wagt. Elhamdülillah bilýärmen. Luboy näitmen aýdyp beren. Luboy sırrı, luboy. Yo, luboy diýen söz ýok, sen gırla oturan dininde luboy diýen söz ýok. O näme diýip durdyň? Luboy da var. Sabrmen diýen. Haýsyn aýt. Haýsyn aýt, men aýdyp beren. Okap beren. Luboy. Bolýa, o, soňa haber, liçka ýa okasa ýerdi ki, men Talibin bilen gurlaşmak üçin gir otelna şu wagt birat bilen. Talibin. Gurlaş. Talip adam, talip aýdy, talip. Talip bana çava barken de bana hiç mi näme? Talip New York City diýmek. Bu Talip New York City gowun brat. O Allah şükür sen gowmy? O Hudaş. Brat New York'tan Türkmenistan dolandyryp oturdyň şu wagt. Gül sana. Mala dede. Neme mi? Brat hal bir videonda neme diýip ýazan ekeniňle yo. Üçeliň hemmemiz eýdeliň beýdeliň. Üçmediler näme bollaýyn brat şon soraňdy girdim. Erkek ýalbar Hudaý. Ama şu men köpüňiň şuň ýagda atlaňy görýän o bilýärmi? Şuň Türkmenistan eýdýär, prezident eýdýär beýde. Tolk ýokla hiç eýdiňde gep baýany iýdi ýok da o näme bolup dursylar näme ýetenem. Men Hudaýa diňle ýa-ni bary hormat goýup diňläp. Laýyk baran badyr näme ýer koray diňe laýyk wagt gede. Ýöne hiç ýyrin görüp bilemek men onu sağlıktır da ýerna. İnşallah dost. Agacım. Ay sen ol inşallah bolmaň. Baryk ýan suwjurya ösküdýä. Ay yo baglan gura qala bradym o Hudaý bar o. Yalnız ýere baryk ýan da Hudaý zan bar. Ýurt gowa o. Näme bolmandyr şu wagt. Ýa bir taýda Ecem rahat diye men da soruyordu. Siktirdi işe da o da soruyordu aklı. Ne ece rahat olsa. Sevmeli lekeniň. Bulýaly gidip barýadyn. Ýene sevdiň bolýan jetem bulaşdyrdyň men. Ay bolýada näme çek. Meňden ýanda näme? Ýylyň ejesi. Bana Luboy diýen söz. Luboy bir sabrmen şol stil talip Luboy bir. Meni hiç kime... Mani otur Luboy diýär Luboy söz. Näme Luboy myzatçy? Ömrümde hiç bir adam gelip... Yok, sağ ol. Menin bacym mesewupdyr ýa-da aýdypdyr diýip aýdyp bilmeýär. Men hiç açan ömrümün erkek ýalyp bir adamın ejetine başyna ya doğunyň da diýip sevmedim. Haramda eýle beýle gaty gahrym gelip diýip biler ýöne eje waja sevmeýän. Sen gelip näme işiňe eýliň ejesi ýaran oklar. Adamlar var. Gat bir gaýrat oturup binamyzda. Sen özüň etsen sevýän, taýip sen. Ýa, sevýän, brat, men gatyrak adam. Özüň etsen sen sevýän, malada. Sağ ol. Allah tawsyr boldy. Allah taýlan özü haklaşdyr ýa. Prosta bilen ogup aýdypdyň ertir bir on
hasaba çekileceğini şu aydın sözler üçün. İnşallah her bir adam kim töhmet atıp kim sevişde olmasa kıyamatda görüşür tavalat etme. Hiç de hasapsız yoktur bu dünyada. Her birinizden hakkımı alacaktır var. Kim benim hakkıma iyiden olsa. Awa. İnşallah. Gelibem. Maňa da sewenoklar halka sewiýärler. Mene halkyň adamı näme halk üçin çykýan şutaýyk. Çıkarsyň sewersin halka sewiýän bolýar da. Halk üçin açylýar şu efirler. Garip tuğramak. Klientden köpeýden gelýär nämäňe kafeňe ara gelýärler üçin. Ya men kafem däl, doganymyň kafesi bu. Ay opsen koda dogan kosa näme? Wa. Balsaňyz da dogan ile zat näme? Bir bolňdyr da sen kon xabardyr da agyýar. Demesseňiz. Ya men sen şu aýdan soňdan seretdim da upgrade etseňden ahyry işgär işläp bersen menige deň oktary bilýärmi? Ti hyzaýna gaýtdyň men ha. Gowar ýa-ni. Rodiyana menige deň ok. Şoň aýdan ýa kim işine dotyr boldy. İjek sen alt gaýdan boldy. Bilýälim. Gurla Serdar. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa alaikum. Ne haberler Yasin'e? Go Allah aşkına goýmaýan. Yaşlılar gowum talip. Wa Allah aşkına öýde ýagdaýlaryň bolmaýar. Oda. Ay menem sen goňşuragyň Amerikada. Ha. Amin amin. Baştan ýaman santy. Ay может быть, брат. Ka wagt bir daşarda görünýärler. Ha. Ay Ay görünýär. şu wagt howa ýylatda çıkarlar indi. Köşe çıkarlar. Postoýany günne çıkarlar. Arada da men ejem bilen kakam men insult bolanlar indi. Yat kän ýöre bilen okdy ejem postoýan elinden tutup köçede aýlýar kakamy. Bir gedek öňünden sura çykdy, ejem kakamyň elinden tutup barýar bolan. Aýdymam goýupdylar aşagynda. Neçe müň tane adam laýyk goýupdylar etdir. Dedim. Bah. Ejem men 11 ýyl bäri kakama seredýär. Kakama suwa düşürýär, dyrnagyny aýry, hemme zat etýär. Allah Taala her birimize şey dip ayal nisip etsin ara. Ertir bir gün kıynuğuna düşen vaktin sen taşlamacak. Kıyın olur ya şu vakt ayağı tap. Şu vakt kıyılarda atlar köp. Yani kıynuğunun başlayağı olan köp taşlak gidiyorlar. Yurt taşına gittiğin işlemeyene. İkilik diyorlar. Allah'a orasın o şu vakt var ha. O adam tapmam. Sen öýlenmedin ha berde wagtyň. Yok yok. Öýlenem wagt. Ay bizem 30 ýaşa öýlenem wagt Ay. Öýlenirsin inşallah. Amin amin sağ olun. Hasapsızlık yoktur inşallah. Nesip edin. Bir adam öýlenirem zadym eder. Diga bediyas var. What? Bir kilitde sen telefonka talip ha? Ova. Telefonklarına bir kilit öýlenip bererme, näme radio goýun? Näme tanışdymdan ken telefonklar. Çok sana da ken telefonklar öýlenip beren şu wagt bir ýyldykda, 2 ýyldykda. Yo brat ol Näme radio goýun? Öýlenmeli bilýärmi? Öýlenmek gowulat. Çal näçe çalda öýlenseň onça gowy. Meselem men kakam 48-nji ýylda 77 ýaşynda bilýärmi şu wagt. Tuğulemi. Men kakamyň ikinji aýalynyň bolan ýani. Diýjek bolýan adam kakam garrakdy da men bilýärmi, kiçirak wagtym bilýärmi. Isleýär adam öz ýaş kakasy bolmagyny isleýär, güýçli bolmagyny çağan üçin işläp hereket edip bilýärmi. Adam näçe ýaş ortança gowy ýöne näme etjek? Her bir zadyň wagty bar da. Bizim finamız da şuraya alak, näme etjek? Mene sebäp etdiň sebäbi. Galip aslınız neresi? Çok basan neresi aslınız? Aşkabat Miriki. Ha, Aşkabat.
Mirwalaryň ýani. Olama. Ayo tayda sent yerlere belli yerlere. Awa mirik. Mirwalaryň mirki olur. Pat mirkin bir padwar maglyny bolmaly naşnoy misýärdi padwada bilýär. Biläşiň ýanymy? Käne barda naşnoylar. Şu wagtda bilemem. O şoňor. Yo padwarlar bolmaly, padwarlar. Meni wara mirikide zat. Ýekedek padwar bolmaly. Hemmisi tanýar meni mirikide. Sebäbi bilýärmi? Adyma mütköşükde. Tadipçi sen gelme. At ütköşük bolsa ahir tanalýan bolýan ol bu ýerde de bar. Awa hemmisi tanýar. Tanýar meni oğlanlar da atlar men yani bilýän son kadam dälim şäherde de Allaha şükür. Şolar ýalak. Tadip näçinji ýyl sen näde? Ýene buraya gaýtagyna tadipçilere bar. Näçinji ýyl bir gaýdylar bar. 92 men 92. Aýtsana şolary näçinji ýyl? Awa men kiçilikden bäri görüşip Kelle Attepen Abdülzep. görüşýärdim men kiçilikden bäri sporda. Kelle. Awa. Ha. Görüşýärdim. Ay sporda gatnadym. Gulluğa gitýänçem, gullukdan gelim soň ýene trenowkada başladym. Ay başdy ömrüm bar, näçe 15 16 17 ýyl ýalak trenowkada edendim. Bolemy. Awa men käne derim trenowka. Soň uje ol goýuldy zat edildi de ay. Tadip. Awa. Nime var? TikTok'da Celal Kari, Aymrat, Kajawa şolar. Mene elbet göremok az başy. Sen näde garaýan şolar? Ben sen görüp neşdeýin ýerine do. Ya men dinlämok olary. Adına ok ha? Ya Celal Kari, Aymrat. ya men olar dinlämok. Ya öyle. Men sufist däler. Şolar. Olar sufi ya men sufist däler brat. Sopy. Men sopy däler. O sopy diýen düşündüm men. Men sufist däler brat. Düşdüm. Her kimin öz inancı bar da brat ýani düşýärmi? Olara men adam ýalak sylaýan. Olaram adam, olaryň öz ýoly bar. Menim adam, olaram adam. Hemmesiniň öz ýoly bar düşýän bu durmuşda. Her kimin öz inancı bar. Meselem nälimeň daşynda hristiýanlar bolsa, beýleki dinler bolsa, şolary men näle sylaýan bolsam, olaram sylaýan gowra, olaram musulman ýani. Ýöne men dinlämok da öz dinleýänlerim bar. Men rus dilini dinleýän köplenç. Rus dilini dinleýän ne? Düşdüňmi? Düşünmüşüm de. Aymradam yallaka. Ay yallaka görler. Günü yallaka günü görüp görler de ara bilýän, ne alisem ka. Mene dini bilýän adam yallaka bolmaly diýip pikir edýän bilýänmi? Yallaka. Celal Kari'ni evet göremok. Celal Kari'niň nämesin gowurdym bilýänmi? Oğlanlar ýanyna barýar, sorapdyrlar. Zalime garşy görüş. Malades orada. Zalime garşy görüş. Celal Kari. Zalime garşy görüş. Aýdypdyr şol. Gydyklan göräň barynda soraňda. Katmana erkek ýaly malades diýdim mara. Şonu aýdyp bilen bolsa erkek. Malades. Benim sözüm diýişim ýani Aýmat Gaçyn gatnamada şonu tapawdynjak gop diýdim da Celal Kari. Aýmat Gaçyn diýen Celal Kari da Celal Kari malades. Tuğra mervetler alıp başı. Vay Murat näme ol? Yallakydar o. Yallak olur. Şoň üçin men yallaklarken halama wa. Men yallaklygy başarhym bolsa da men şu Türkmenistanda goýja bir ýerde oturardym, işlerdim. Şu wagt
Durup yatardım var Türkmenistan'a. Yani Allah'a şükürler olsun. Zato erkek yalı, mertler yalı. Ne eyleyelim bilirip bilyen. Onu edip bilmeyenlere utonsın var ha. Doğru değil mi ya? Yanlış aytdın. Yo, o benim bir kala eşitmiş aymak barada. Gara şonun diýdim na Celal Karym bildin sen. Bilýüsleňki. Aa ya Celal Karym men hiç erwet zatym yok men brat hiç bir adyma garşy ýöne. Celal Karym malades şona diýdi o erkek ýaly. Amstayda bir 100 safar raptır. Şu yola girmeň asıl sebäbi näme şunu çynyň aýtsaň. 100 safar Bara raptır. video çekdim ha video bara dost. Men näme video çekdim sahypamda bar ýerde. Olar bilýärlerle bilýär soraýarlarle bu zatlar. Negatif düşünce köp de şonda var. Video çektim men sahypamda hemme zat bar. Näme üçin men şu ýola çykdym. Hemme zat bar. Arkaýyn görüp bilýäňiz, video görüp bilýäňiz. Ana näňde meni var şol. Awa. Ýalar o hemmesi başga zatda. Bir adamam çykyp men hakda erwet at diýip bilmez, birini satypdyryn, ýa birini kidad edipdirin, zar edipdirin. Bir adamam çykyp aýdyp bilmez, Allah'a şükürler bolsun. Şu ýaşa çenli insap bilen ýaşadyk. Hiç kimin hakkını yemedik, zar etmedik. Elhamdülillah. O bu ýerde dilimizden bardyr gürlemene. Kynçylygym gördük, baýlygym gördük, hemme zady gördük. 20 ýaşymda ingo maşinem aýlandym. Hemme zadym gowsy bady bizde Allah'a şükürler bolsun. Kynçylyk görmeseň talip, kynçylyk görmeseň hiç zat ýeňip boranok. Aha, 20 ýaşymda gullukdan gelemde barıp maşina aljak boldum, kar soradym. Siýen o wagtlary targowda işlejekdim. Siýene soramda garnaşlarym, gatybaý garnaşlarym bada. Ay ýok diýdi. Kokko berdiler o. Allah Taala maňa şeýle bir ýol açdy dar o. 4 ýyllap 500 goly işgärim bada o. 500 goly işgärim bada. 4 ýyllap Türkmenistanyň firmaň başlygy boldum. Volkswagen maşin sürdüm, Mercedes maşin sürdüm, Toyota ýagy bilen hemme zadyň ingo maşinler sürdüm, wadiçilerim bady. Yani şaýaly ýaşadym o. Allah Taala her bir adamyň ýüregine görä berýändir, şondan ýatdy çykyrma. Amen soňrak girerim onda var. Böyle onda sağaman yazın. Давайте, sağ olun. Böyle işiniz üstünlük. Näme geldin şu ýangy söwütdädir. Hayır olsun. Salam aleykum. Tingecek bolýan ýa. Ya söwdüňle adam gürleşip bilen okmy? Näme diýip söwdüm? Talip. Alhamdulillah kaksamy. Ýa söwdüň ha, näme nagdyň çykan zady bilen okmy? Filtr goýup agdyň o. Yo, hiç näme gaýtan men söwmelenlerin. Men hiç zat diýip söwmelenlerin. Ya o şey diýen tarif söwmedi. Gatı söwmedi o $1 bolsa da Ya, söwmedim beýt näme ki samsyk etmän sen o gaýrar edin. Näme diýip söwdüm? Näme diýip söwdüm? Aýt. Yani efirden çykyp giden adam eyle beýle zat diýip söwdüň ha. Hiç zat diýip men hiç zat diýip söwmelenlerin. Özüň ýöne gara çykar diýdi bolen çykaryp goýberdiň. Men hiç de gürlämäge ýöne efirde söwmelenip gaýtan men özüm diýenlerin. Doğru sen sevmedin onu Mevlana Pir sevdi. Doğru mu? Şeydi. Ağışla ona. O Yanlış bir adacık. Yo çalıştım da başka bir sevdi. Yo men söwmelenlerin. Mevlan bu da Mevlan diýen. Ýa öňe bara özüň çykar diýdiler we mara çykaryp goýberdiň men hiç de gürlemäkem. Bir zatlara diýdiň sen dost menem bilen oturup. Näme diýdiň? Ama şunu kelime. Awa bir zat diýdi, tor alt geçsem yok benim şuma. Men diýen zadymy aýdyp bereyinmi? Bolýar bersen gitsen dost. Näme üçin men bolýar dost sen tamam dost. Yok.
Bey dime Yok, de. bolýar sen bula diýdiň en alimden ok taýyr var, taýyp şo çöreği götürdüm başa gaýraktym menim. Çağlasaydı ki. Bula da diýdiň aýyr. Esas kuşsa yer. Ya men üt köşklat diyen nalırın. Şeyledem Talip. Ey dost ýadyma şuna bolýarlar o temalar ýapaly näme? Aýdy ber dost dinleýän seni. Näme aýdan näme diýjek bolýar? Ya hiç adam diyecek bölüme prosto öne girip guruluşup bolyanra. Ha guruluşur o bolýar. Gazagystana geldim diýdiň, näme diýdiň şu Gazagystana diýdiň. O Kazakistan'ı men özüm şu an. Kazakstana durmuş näli gowmy? Gazagystana derken Türkmenistana sen şumat efirin aç. Näde açmaly görkezýin men sana. Ben bilýän, köp bilýän sen ýa-satdan. Açtım ana. Aç. Yok mümkün açsana. Yo men sana zapros Verdin uğradım kamera açmak için. Ne açmaly bolýar? Ana. Görnýär mi? Talip. Ava görnýär. Ha. Ya ana işte ana. Sen gördün mü şuları? Ya sen ne berdi? Sen onu görkezme bani ýan häzir. Ha? Bani ýan häzir. Maşeňi yap. Bardy yap berdi, bardy. Ya gördün de men ağlaya diyen seni ağlaya diyen benim ağlamayanım mor közümde. Ben aşağıdan yazdılar da Näme diýjek bolýan şonu aýtsana ýa şurada. Ya bolýarlar işte adam. Mesela. Aldan ok diýen dogryňy aýt näme diýjek bolýar aýda indi. Yo men näme bir zat diýmän. Yani kepne kotlap oturýys diýjek zadım yo prosto öne guruluşyk diýdim şu adam ýöne hiç adam däl ýöne şeýle guruluşyk. Bolýanra. Aya bolýar. Ýok o ýerlerini görkezmen gerek ýok-da guruluş. Görjek diýdi şu wagt oglanlar görjek diýdi menem görkezdim de duran ýermi görkezdim dogrydymy? O doğru. Ya tersirak bir zat diýdimmi? Yok Gülýaly. Gülýaly brat, hiç bir problemi yok. Hemme zat normalna diýär. Ya menem maşin sürýänne ýene şugul maşin sürýänne ya üýtgeş nime dalle? O zat mı Volvo mu? Ha o ana seret. Volvo böyle. Европейкада. Ava olan Rahatda görüşeýlen diýär. Ava. Ay ol wara, ol Ay men özüm darny boşlukda şeýle maşin sürüp Moskwa gatnaýan. Menem 3 ýyl sürdüm ha. Benim 3 ýyl sürdüm ulu maşyn. Türkmenistanyň içinde sürdüňmi ýa daşyna gatnadyňmy? Amerikanyň içinde. Ha aňyrda, Amerikada. Ay nesip bolsa wara şu maýda hazır green card çyksa nesip bolsa menem barmaly. İnşallah. Çyksa. İnşallah. Karawa. Anket tapşyrdım. Şu tırfırmany, şu taýyk Howaswada. İnşallah. Ay o gelersin nesip bolsa. Hem bolmam. Ay şu taýda 5 mağa diýen bir bar ödýän tırfyrýan ha. Ay men bilem o brat. Käne türkmen berdi maşallah köpelli. Ay nesip bolsa wara maýda bellisi bolýar diýdi. Hazır şoňa çenni garaşy botyr. İnşallah. Pasolstva şeyle girdim men. Öyle koyvermedi. Koyvermedi mi? Yok. Aýtdyň mı? Trakis boljak, zat boljak diýip bir konsola bir düşündirmeli kelinde. Men arzum bar. Trakly kampaniýa açjak Amerikada. Amerikanyň ykdysadyýatyny güýçlendirjek zat diýip şey diýip aýtsaň gowarýarlar. İlçhanada. Gürlesen gowarýarlar. Ay men diýdim, bir ogro diýämi diýe. Menem ýok, özüm gitjek. Şu taýdan neme bolsa tırfyrýan men özüm şu taýda diýdim. Aňyrda diýdim, sürmek
Men işim dedim, tırfırım yok dedim. Ay, yok koyver. Aşağı pas olun öz. İttari yok koyver bile. Yok ditti. Ay, ol bilýärmi sana görüpçülükden gören diýerler. Bildi de sen bäri kelip pul gadajagyny, baýajagyny şoň üçin bir kelip görüpçülükden edenler. Ol maňa diýdi. Sen yüzüňden görünip otur, sen baýajaklan birisiň agam. Yok. Ay bizim näme baýap şu işimiz bilen mol. Börse ýitgeşik nime de Allah ya. Ay bolýaly. Dogry aýtdym. Sen agam efire случайно goşuldyňmy? O yani TikTok işte inni bärik işte isteýän kagelimde parkovkaly. Ah berdijan. Türkmenistana açan barýan bratok sen. Ay 2 günden ne tip bolsa bararyn. İnşallah. Sen häzir bara sana bir gowur maslahat berjek. Sen häzir bir 5 minut kanaly efir yapdy. Bir gözüň bilen ýetikdirler, bir gözüň bilen bir kanalymyny aýlanyp çyk, bir kurup etdi. Soň täzeden goşulaý sen. Bolýarmy kanalymy? Bir gözüň bilen aýlanyp, iki gözüň bilen bolmasyn, soň birden ýüregiň agaýmasyn. Bir kurup etdi gaýdaýsan. On nämeden niýdiň düşünmedim de. Soň düşünürsiň sen. Moskwadan diýdim daýan fener o. Berdi. Moskwadan sen diýdiň, Moskwadan sen diýdiň dämeli. Yok, Kazakistan. Yok, Taliýa sen Moskwadan şu mat diýendiň. Yok. Ya. B. Meni ýalňyşdyrjak bolma, menden sorady, men Kazakstanyny diýdim. Men diýen Taliýa. Yok, Moskwadan sen diýdiň o. Yok. Diýmedimmi? Men özüm Moskwadan gelýän, ama Moskwadan diýip soramok, men özüm Moskwadan gelýän diýdim. Ya gülýärler. Emmedat normalny. Prosta diýenler bilmeýän bolsaň, şu ýüzüň açyp geldiň aşağı diýip bolýan bir kelek. Ýene bilmeýän geldi. Parkovkatyn. Ol bilýärmi? Bilirsan. Filip Kirkorovdagy. Parkovkatyn. Näme diýär? Niftu dver zaşol diýip arada bir çykyş etdi, soň telewizora çykyp. Niftu akoşko zaşol bolýar da indi şu taýda. Sen bir agam bir kurup etdi gaýda gowy. Soň berde niýetiň bolsa gel. Bir bolýarmy? Parkovka sen o brat. Bir parkować. Parkovka sadet. Parkovka etdim maşinim, gülýär normal, durşwady. Bir ýüdüňladyň ýu bir çöregi. Çöregi ýüdüňladyň ýu. Parkovka tamam, parkować etdir. 5 minutdan düşünýär. Aýlap çykdy ýani efire. Düşünýäriň bilmediň goýan bara. Gül aýrap çyk. Düşünýäriň bilmediň goýan sen. 2 minut aňjan. Bu bara işler Ankara'da durýan, bara biraz gaýdan turap ýa el ýetmän ýören. Ay ýokla ya gün ýok. Getirsin biro oda adamlar prosto ýa etmek üçin gürleşmene gerek. Yok. O sen tanaýma ol ho. Yo brat tanan, o 100% tanan o. Tanasa men o 100 Şu diýen şu işine bir başary bolup berýär, bir çem papa bastı, senem aldyň bilýärmi? Şoňa bilen adamlaýan. Tanan ok. O. Şu wagt ýa-ni. Yo maýo diýip bara. Aman. Ay. Aman. Bilýärmi? Berdi gitdi öýdýär parkovka bar. Awa berdi şu wagt off duty gitdi brat, off duty. Ay. Ölýärler yo. Ay. Yo tamam. Yo, eve doğrudan kenna yo. Awa berdi işke gowzar. Karamady wa ol işle ber başaga bilýärmi efirde edilgen oklyna edilgen ok bolýar da bir. Awa garamay işläp berýän adam da TikTok bir ara gürleşmek üçin meni özüm efirden
Men özüm şol ýolda baramda bilýän adam apşeňe ýeten okda gürleşetin gelýär bilýän adamlar bilen oturýan bolen bir Bastı sokulştu da yolu. Dıza dura oluyor gördün mü? Aba men yüzünü açdy diýdim bolen yüzünü menim geňim ördüm be. Bu adam näme zar etdi bolen. O küne ýyzma var ýani milyon akna edip durlar görüyor. Özne ceyran seni Yewdalar gowaja tugolama. Allah'a şükür. Awa adamdan ses var bolýan. Hava mehriban vatandaşlar. Haydi oturun. Assalamu alaykum. Ve aleykümselam. Abdülcebbar. Abdülcebbar gittim al. Yok. Ağam şu balinsalar vardı gurlap berayam. Ne ettiler balinsalarda? Näme men haberat? Näme? Yo ýaňydyňa ne bir zat diýdiň da şo. So sen düşünýärdim da şu adagam bilýärmi? Näme qılabras? Näme? Yo sen öz bolşuň üçin ýalmy ýapar kol tutýan mam sen. Näme diýjek görýän näme? Talip. Ali insan 15 ýyl, bari insan 15 ýyl agladyň da agam şonu sonra jok bolýanlar näme üçin agladyň? Seçme olarak yani men eşilýän zatlar aýdýan men saňa näme? Bir üýt köşüp agladyň da agam giýreňden diňe bari insan bir zat diýär welin bari insan kesir bolýar da ýa bir zat boldymy agam näme bir. Şonu biljek bolýarlar. O eşilýän zatlar aýdýan men saňa näme uniwersal. Yo, diňe şonu agladyň da agam 15 mutlap şonu bir hyly maňa geň göründiler bir zat. Bam kan diýen näme bolup kan bilýän. Efir wata dana hemmeden mesletinde başga adam eşitjäň näme? Näýlan başga balinsa bardy Näme aýtmadyň näme? Öçüden anynda näme ýene bir nemeň bar öýtänsen. Näme bolupdyr? Hadi paýsana näme bolup duraýmy? Talip. Talip. Yok men maşynda var ýany. Maşyna satdyk dur Talip. Ha. Maşynda var ýany. Aýsa o setin ýaňa zap setýäňmi näme? Efýan onu otur senden kanka. Agentde näme? Şu kepde inşallah gatar kıyım olan. Azat Fo'nun jaýyna çenli görkezjek internetde. Ýa-ni efirde görkezdim ýöne. Görün Türkmenistana narkotik satyp näde jaýda alýarlar, näde jaýda ýaşaýarlar. Köşkel jaýlar bar adamlaryň. Hayran galarsyňyz da mehriban vatandaşlar. Serdar Berdimuhammedowyň dwaýurundagony Azat Fo. Ogly gerek daýdanyň aýallygynyň maralyp aýallygynyň ogly. Azat Fo, Ataş Fo, Kakajan Fo. 3 tanyp dogan bular. Serdar Berdimuhammedow bara bular Gurban Golynyň arkasyna şaýal ýaşaýarlar, şonda da Gurban Golynyň
Ece vazifini goýanok göre sevip bara. Gaty bir gaýra da bular ya garnaşyr bolandan bolmanyň gowy. Aslan Gurban Gulyň garnaşy däl-de aýalynyň garnaşy da ýöne şonu da adam bilýän bir içinde bir zat bolar da näme diýsem kan blagorodny stolya bilýän içinde bir minnetdarlyk duýgusy bolýar. Bularda ol adam ýok. Şaýaly ýaşap görler o. Ne? Üniversitede ne mesela tarih üniversitede cevap verdi. Üniversitede cevap verip bilmez. Kimçilik var, näme jogap bereýin ha? Men sorak. Tarihin diye sözüne cevap versen köp bilmedi. Näme jogap bereýin, aýtdy. Diýen sözlerine. Adat diýaloga talip. Talip bolmam. Ogo, näme hem ýaşmy, hoş geldin. Bolmam. Oňa şükürem. Talip dinle oturunam can. Can favor özüňde koýdunam. Biret dinlemeni. Dogry biz Karaçym Türkmenistan'a dawam diýo agam. Ýöne bir kıyın görmedin. Moskvada oğlanlara video çekip beragam can. Gayrat et. Haýs şu kim näme urlady? Oğlanlar gaçak alanlar we dokument düzetýär diýe Karaçym bir dawa neme şorda näme diýen aýdan kimlik berip oturdy ýa Putin Karaçym şoňa bir kömek edip beragam can. Sen haýjym. Ullukan. Haýs video çekip beragam men adamdan edir şu account ýazam can video çekip ber gaçak oğlanlar üçin Moskvada. Haýs sen ullukan talip. Bolýar. Hakykatdan ama bolýan bolanok ma bolýan bolanam şonu bir bilip çykam bir gaýrat edip ber oğlanlar kötünýä. Edil mena dokument la mesele ýok. Ýöne bir Türkmen oğlanlar üçin ýene üçinji orda gaçak edip ber üçin bir video çekip beram haýs ullukan. Şolaryň pasportyny soragy toranmy ýani men bilem o dolar. Vizadan wagty dolanlar gaçka işläp berenler şurada Karaçym şu kanun çukdy Karaçym bez vizalara Karaçym dokument düzet beredi Putin Karaçym näme dipdir dawar baglaşypdyr bilem o Türkmen ile baglaşdym ýa başga milletler ile baglaşdym Türkmen bolun köpene aýyň 30-ndan soň diýdim Putin çykmaly ýurtdaş ýok ýurtdaşa şoňa üçin dokument düzetmelipdir da Son seni dokument düzetmelipdir. Oğlanlar Türkmen oğlanlar Karaçym şonu düzetjek bolup ıglap berler. Türkmen oğlanlar düzetjek bolup ıglap ber şol konkretni bir bolýan bir ýetirip ber kıyın görmedin can. Haýs sen ullukan, gatullukan haýs. Her kime bäsma üçin geldi İnşallah men hemme zady öwreneýin, gyzyklanaýyn. Tere viza çekip bara, men viza çekmek problema däl. Ýöne biziň sesimizi kim eşitmeli? Bizim prezidentimiz eşitmelimi ýa-da Russiýanky eşitmeli? Şoňa görä-de adram Russiýanky eşitmeli, Russiýanky. Karaçym ýurtdaşynda Karaçym Russiýanky eşitse soň türkmen kömekler Russiýanky emeste türkmen kömekler Öz türkmen oğlanlar üçin Karaçym. Serdar eşitdirmek mesele däl. Sesi bar, Serdar Berdimuhammedow eşitýär. Onda şüphe ýok. Ýöne Russiýanky eşitdirmek problema birazçyk sebäbi. Näme diýsem Yo, men oklam şonu edip sen klip çekip men oklam men Russiýa kapaýly anam. Olam ester ýöne häzir Karaçym dawar baglaşypdyr. Karaçym näde dawar baglaşypdyr. Şu dokument bolýar diýipdir da. Şunun oğlanlara Karaçym şunja bir kimlik ýalat. Karaçym onu ýerlap barap erde pasportlardan soradyk genetik konun. Olam kän bolanok mu diýenler düşünýärmi? Ýöne bir sorak gör, näle bir klip çekip beramza haýs sen ullukan, gatullukan haýsam. Bir kömek Türkmen oğlanlar daşa dowlat işläp beren, gaçka işläp beren Moskvadaky hem aýal gydamy diýmeden bar. Hemmeten baram. Belarusiýada 200-den gowrak adam tutulupdyr, habaryňyz barmy? Yo, bar. O Moskvada tutulup, Belarusiýada tutulup, Moskvada tutulup bolan Türkmen oğlanlar gidip oturam. Odan hazır hemmeden şu dokument. Men düňe gördüm videoda. Dokumentine karşı. Hemmeden podzelka dokument. Yo, farsi dokument bar mesele daşar dowlatda hemmedat bada. Şunýam most Türkmenistana da badyr mene görem ok ýöne opsiýon aýtsa koýlanladym. Ýöne bir daşar dowlat üçin bir kıyın görmeden talip sana gaýrat edip ber. Haýs
Ullukan senden bir şurara oğlanlara Türkmen gaçka oğlanlara yenelere bir gayret et baram kömek edip bir video çekip baram bir kösenmesinler yen etmesinler amcan haýyş ullukan video çekip ber edir şunu goýam şunu goý edir şu akandy goýam mesela TikTok'ta men göränam berdi ýerden toma uğradam TikTok'ta görüp otynam hemmende paýlarnam son bir kıyım olmadan kömek et näl dağır bağlaşdy Türkmen ular şol oğlanlar kara üçin berdi işlejek bäsmat hojulugyna berjek yen etjek uğraşacak iş yap veren oğlanlar da barsam. Bir kıyın olmasan, bir kömek et amcan, gayret et, bir gayret et, beram näher şertde bolar, näher şertde bolmaz. Bolýa men YouTube kanalda paýlaşyp sebäbi men Türk bärde TikTok'ta men diňe türkmen dilini etdiň. Nädir sebäbi iskustvy intellekt diýip bir zat bar. Ol intellekt men diňe türkmenska auditoriýa beräler etdi. Men näder rus dilini çekip edip bilmeýän. Ýöne men YouTube kanalda paýlaşan inşallah hökman bolýarmy? Bir kömek et amcan, kıyın görmeden bir näli gollog bolar, edil neme da diýor, men prosto aladam şu türkmen gaçkak oğlanlar üçin deport bolan kara üçin izasda olan şorda da bir kömek bolsun, näli kömek bolar, bir mos bir çykar amcan, näme diýen men Türkmenistany bilýän hemişe ýamannamok. Hemişe ýamannap çykamok, sen efirine girsem hemişe Türkmenistany ýamannap çykamok. Ýöne bir oğlanlara kömek bolsun, ýene bolsun. O da bilýänmi? TikTok'ta täze bir kanal açyldy, Turan birligi diýip. Niyaz diýip biri bar, Niyaz. Ola mäder mesle görkedeýin. Şola mara ihlat edýär biziň Türkiýedäki watandaşlarymyz üçin. Äder mesle görkedeýin şonu. Ne? Götür elin derdini. El götürmeyer başına her kimi. Bollu. Şolon bir zatdyr etjek bolýar, bara mene şun odat etýän arada da eje saýrylypdyr. Goja adama mediýa gurulşýan we arasyra Niyaz abi. Bir mutalip söwn efirinde söwn edimi? Efirinde söwn edimi? Politik knowledge. Mezan bir raýdan ganjyk kakos diýip ýazma agam asakda men dogruda aýdýan ma ona ýazma men efire giremem şonu zatlar ýazan. Ona diýmem men watanym üçin edýän men pul alamok agam hiç kimden. Men öz azamma berde men dokumentany. Ýazma şonu agam eşitýän otaň. Ýazma agam. Ona ýazma men ona huy pilot däl agam. Samsyk bolmaň agam men prosto gaçka oğlanlar üçin kömek diýip otyryn pul bermedin şo 30-40 müň diýip. Samsyk bolma agam. Ona diýip ýazma agam sen ýene ýazýan agam politika knowledge. Ona diýip ýazma agam men watara bolýa. Men suwaram agam men watan dawa ýalan men. Bolýa. Niyaz bilen gurulşdym düýüne önlükde. Ejesi aýrly baş saglygyny berdim. Men diýdi Türkiýedäki öz iýleşme kömek edesim gelýär diýdi. Şoň üçin men ýüzlenme etdiň diýdi. Serdardy ýüzlenme etdim diýdi. Erdogany da ýüzlenme etdim diýdi. Şolardan haýyş etdim diýdi. Näme gaýdy zady? Men hem o niýetiniň täkligini anlaýan. Kapos agam seni. Şolar ýalak efiram ýoş-ýoşdan inşallah yapmaly. Yapalam efir yapalım. Ona söwne zat etmen ganjyk diýär. Ganjyk däl men aýdyn bir mutalip yapmamyzy bir men ganjyk däl. Deret bir aýdan men ganjyk däl hiç ganjyk. Bolýa, ne etdiň aý bolýa, näme aşakdan hemme zat ýadylar. Bakos bollar goýsana ne etdiň aý Berdişke garaşyň bir münçük berde söz bereliň. Beýan sana berdi. Berdişka. Berdi aýdy. Talip. O magam. Salam aleykum, hoş geldin. Yaxşy. Wa aleykum assalam. Awa. Ne diýen agam? Ay o tyrmene maşinna. Galaklanam şu wagt. Ýa bir sen saňa medeş bir adam bilen gurulşdym. Sen näme şo bilesim ele şu. Batır liçka ýatsana ýa polis knowledge liçka ýatsana men gurulşan sen akçam bara berde efirde etme gayret etme liçka men Akos bolýar. Sura taçay surati.
Göresiňler de nirde turanmaýar. Yani ýene ýanky ýerde oturýan sarawny. Bir adam ýa-da oturuyor diňe bara. Ondan etmeňe olanlar daşa döwletde Moskwada gaçky olanlar kän o. Bayağı o zaman. O da Paylaşıyor, olanlar efir paylaşın, tüfedim paylaşın. Şunu mayda gaçky olanlar var, şu dokument çok oturuyor. Dokument de çok oturuyor. Bir dokument hemen ayt. Vermesinler bir direkt. Bir de çözüyor dokument. Yo, Moskva'da var o talip yapacak bir şey efir. Bir de ağam sen yurtlara var ya. Ha? Haysi yurtlara gatnaýan. Türkmenistan, Kazakistan, Moskva. Ha, Rossiya maşallah. Sen ağam hakikaten na boýşyňa men diýen o. Ýüzüňden zadyňdan bilýän. Berdi. Gördün mü tarihi? Girdin mi profiline? Bolya, lişni soraw berme. Kim eken? Soraw. Yo lişni soraw. Dogry aýtýar lişni soraw bermem. Siyasat bardy güleşemiz oş wagt, başga zatlar bardy güleş otyrs. Abdülceppar gerek. O aman. Solar ýalak. Oja. Hay, bilen kim näme talip diňe orolla bilýäňa? Ul maşin Bilýän men. Ul maşin adam ýa-da ýara ýöne. Rulle oturup bara mene 11 saatlap. Minimum 16 saat sürýärler berde olanlar 16-17 saat. Teret asakta var ağam kakos nirede öldüm diye. Teret men maske. Teret söylüyor bana. 1500 kilometre ne talip? Verdim, burmuç ağam sağ olam. Burmuç ağam dedim böyle. Asakta kim ma komentarı yazıversin ha. Asakta kim yazıversin ne şeyle cevap verecek. Kim yazıversin ha. Kim yazıversin ha. Allah'ım. Yukarıda Allah var. Men prosto Türkmenistan için men ma hiç kontrol o. Asakta gelen burmuç asakta gelen raydan ha burmuç estin burmuç ağam dedim öyle ağam dedim böyle burmuç ağam dedim öyle hemmeňiň gaýratyň haýys ullaga asakta kim ýazyp ha kim ýazyp yukarıda Allah wadyr ha ýöne Türk olanlar Moskwada kötünt börendir men şonu aýtjak bolam kaçka girip bören olanlar kötünt börendir şu asakta ýadanlara kim mesele diýip Kakos eşdiýärmi? Sen şuday. Moskwada Türkmen oğlanlar kötünýär sen şoň üçin gelin şutar gördüm do. Bolly sen pulumy hiç kim sana işat pulun beren ok adam beren ok gördüm do. Bolly da Mapul Mapul gerek gel. Men öyle işim var. Hacin balığı yalı giyin ol normal. Orta da. Sağ ol. Davay kakos ne? Dincal biraz. Erkek yalı şu efirde de var ha. Her yerde hatırla sataşyan Allah orasın. Giyin olma la giyin olmasan bolacak galibiyan. O men tağım giyine o. Tamam men gatı giyin adam, rahat adam, comfort plus bilýärmi? Aywa. Yok la berde hiç adam da etmediler. Näme berdi, näme berkep, näme etdi. Ýöne adamçylykdyr birden eýle-beýle zat diýseler. Prosta men bilen habarlaşaýam. Başka işte adam problemi değil ya. Gülýaly. Ya gowlay. Allah şükür. İşin bilen yurda suda. İşin yollar gowy. Näme o? Arkaň ýatyp durýar sanja näme gerek o? Näme ýerde açylyklar var düşünmedimmi? Talip oğlum ýaşmadylar. Jigim şulaglan çykaraý da bilenok öz serine del burada çykşajagy da olar. Kim? Neme jalan? Bilenok şu nirde degini. Bilýär ha, näme üçin bilenok? Dogancym näme bilmedi? Kime Oya bir neme oğlan bir. Ziyan bolaymy? Näme ziyan bolup? Biz näme berdi? Kislata däle dogancym. Biz näme halkyň sesi biz. Halkyň sesi biz.
Biz yanlış iş edýärmi vatandaşlar? Men ne doğru bir iş edýänmi? Yok, o Aşağı arada- ýazayň da. o arada- Näme ziyan bot, näme narkotik satýan bir, näme ziyan bot, narkotik isterişler sat. Biz halkyň Yo, men çıkar diýäm. Talip, men çıkar diýämi? Sen ala diýdi hemme kim şutaýda. Hemme kişala dedi otur şu at bilýär. Zırhçılar. Yo, ben dişkan ağam, berdi ağamın yüzü var ha. Maşallah nurlu bir doktor o. Yüzüm Yeter var, go evet. adamda, go adamda. Günü bilen gezip görür çağa. Şu adama diýjek adam Hudaýa tapşyran kim şuna diýip gaýtsa Allahdan tapın. Yarın aşaktan amin yazın. Kim şu adamı gurur diýip Hudaýdan tapsın. Amin diýip yarın aşaktan. Yo, men çıkarar ýaly ütgeşiklat guruladım ştaýdy, işte gurulýar. Ama öňe şeýle gurulaş. Bolýajygym bolýar. Bolle arkaynam. Amin diýip ýazdylar ştaýda. Näçe adam beddua etdiler. Eğer sana değilseler, şol Allah Teala şol belalım bersin şu adamı. Kim sana değilse. Hälem girdim mon marat çıkar diýdiler on sen yapıp koýberdin da bilýän Talip. Yo ağam, ýa-ňa Yap diýdiler. Başla soradym ha senen oň üçin ýalňyş etdim. Hay, bolýar. Bilýänmi? Tu jagaş. Maşallah. Noş bolsun amjam. Sokmu dobry boljak bolýarmy çipon näme? Yo, sabı. Ha, sabı mı tuğulema? Patriota Türkmenistan'a getirdin onu. Ay, bir blok, ya iki blok atyanna yanıma yol, uzak yolla. Ha, malazet ağam. Ay, içiver oğun oryan. Daha şağın patriot oluver, ay tuğulema. Yerli önümçülüğü östürmeli o. Assalamu alaikum. Nerede? Wa aleykümselam. Ay näme ýadyr bir 5 10 Bir näme ýer o? Kafeden natdan ýaýan. Ha, o. Maşinni gowurduk ba, olba, buba onun käbir yerlerde iman alagarak zat bolsa, kafeden zatdan ýan. Ay bolýar alay. Yol gowulay. Bisir. Daýmelliyam bir ýerlerde. Bir oturumda näçe sürýän? Bir oturumda bir ýol. Ýa-ni bir oturumda näçe kilometr durman sürýän? 1500 kW 2000 öm. Ortaça vara 1500. Talip. Ha. Bir daha diyen gowurduk eter. Andırlay Türkmenistan ha. Berdi gowum taplar. Ha, o ýaxşy. Talip assalamu alaikum. Wa alaikum assalamu alaikum. Gowum ýaşmy adamlar. Vallahi şükür gowmýar ýadylar. Tamam işläp berdim. Vallahi şükür. Berdi geliş Moskwadan mı? Menem Moskwadan. Menem şoprten ýany. Aha, Moskwadan gelýän. Ya tuweleme ýol bar. Menem Kursk şäherdele ýukalmaly nedip. Amen beyni o geldim şu wagt yan geldim adar akşam berdi ya ters ertir yerden nesip bolsa inşallah ýörarsa. Men Arenburgdan gaýtdym. Оренбургская область, ýa-ni? Öyle. Ha, o. Ay bolýar alay. Berdi şu tuweleme. Sene kän adam tanadam, malazet. Güler ýüzüň gülmesin diýämi? Yo, tanamaz ýaly bir ütgeşik demeden, bir şahfer oğlum. Gat diýänle ýa, ýüzünden görnüp otyr gowa adamdan, lay sada adam diýenle şondan. Adamyň ýüzünden bilip bolýar, adamyň nälerini bilýärmi? Adam kärçilik gowulay diýenle. Yo. Adam bolmaly, başarmaly bu dünýede bara. 5 günlük dünýede ýaşaýar. O. Adam sen dinlik mi berdi? Ha? Hala dinlik Türkiýeň mi da? O hala dinlik.
Sen kinämi? Ten. Talip. Dost, men adyman orasy hatday bilýän ha. Ulsuňlay menden agam. Da efire girdiň diýip bizimle beýlek öz yurdumyza barsak sonra ederlermi diýäňmi? Hemen diýäňmi? Ya, dost, näme? Ol bilýänmi her bir adamyň öz jogap berişine bagly. Meselem, sen şutak gelip piştat aýdan ok. Sen prosta gurleşmäne gelýän ýani. Näme seninle bir adam bilen gurleşip bilmersiňmi ýani? Özüňe sora bermeli. Men näme kim bilen gurleşmejemi? Sizden soramalymy ýani. Men her şeýdi pikir edýän ýani. Ay mene prosta yüzüň nuruny goňýan, gogurýan seni. Hawa braçam. Ne şolar ýalakda. Diňketin eşitdim şo proglanyken özüm ýa kärdeş eken. Muň bilen salamlaşaýyn. Başgalar tanamok. Ya dogruda. Näme indi men kim bilen gurleşip kim bilen gurleşmejemi, kim olar karar bermelimi? Goýun o özüň iş bilen bol berin diýen ýani. Mene Allah şaýat hiç açan biriniň diýeni bilen dat bilen ömrümde hiç kime boyun bolmadym o. Daşy men öz enam atamyň aýdanyny etmedim ýani men öz näme ýüregim näme diýse şonu edýärdim. Pişmanam däl şu wagta çen hiç bolmadym ama Allah'a şükür. Ay bize näme hiç serik ýamanlygymyz ýoklaý talipçan prosta salamlaşmak, sağlyk soraşmak, sagaman işleşip ýörsiňizmi diýişmek, musulman oglanlar da imanly oglanlar da. Alhamdulillah. Ova braçam. Ay şolar ýalak ömürem gitdi ýa wagt gidýär. Iň gymmat zadymy gidip barýar wagtymyz. Peýdaly bir zady gitsek owda. Peýda çykarsak galetsek inşallah. Hani Tarif, hani bir üç berde amin diýelim, hani amin. Ya. Nerede giyin oldu diýen aýdan. Ya näme? Gulam ne berdi? Amin diýelim, hani. Amin diýelim berdi. Maňa diýýäňiz näme boldy beýle? Yo, wajay mena sida ýandy. Gulam başlaýar ýa-da beýlema. Talibon filayan senin filayan. Ağam. Tarif diýdi boldy ho. Tarif diýen soň boldy. Aýdan diýen kän bolar ağam. Erkek ýaly sen näme? Hiç tadyň sirmi ağam? Anan maňa ağam men bir zady bilýän bu dünýede. Eğerde sen bir adam bol bir Allah Taala sygynyp ýaşasaň, diňe bir Allahdan gorksaň bara, Allah Taala bütün adamlary seni söýýärlik etdiler. Sen bir Allah'ın razylygy üçin alga. Anan maňa sen ýanyma hiç kimem gelmem bilmeýän hiç bilmeýän. Men sana 100% garantiýa beren şonu. Hakykaten ha. Prosta şonu bilip goý boldy brato. Adamlaryň razylygyny almak. Ben amin diýen var. Düşünün. Talip. Berde amin diýen var. Yüzünde bede böyle gullanma ya be. Ne mallo bakate böyle. Yine ben prosta yani talip. Aşağıda näme ýazýanlar nämesi do? Näme öz başyňda ýöne bir zatlar ýazyp gidip oturýarsyňyzlar, näme berdi adam artyk maslat gurlan ok, eden ok. Äder bir munç kakos ýene prosurda otur. Şu Rossiýada. Assalamu alaykum. Wa alaykum salam. Gel kakos. Näme ola kakos? Zan tarat. Opsum ýa-ki bir ýurtlarda nemede gidip göründi ýana, men çonadyk. Men hem diňe sesim ýaparna mesele ýok. Men çonadyňmy? Jan bir diňe. Men çonadyň ama janos prosto bir zat aýtjak teret. Kakos. Dur men bileýin sen şu näme üçin goşulanyň. Ýöne sen maňa aýtma bolýar, men biljek bolýan. Sen şu wagt Rossiýadaky türkmen raýatlary üçin gelýän. Türkmenistandaky Rossiýadaky enteplerin dokumentsiz raýatlary üçin gelýän. Dogry erek? Yo, öňem girip otyn, talip teňke men. Aba, ýöne şu wagt şu girmeň maksady şu zatlar üçin gelýän gerek. Wa, şo eder şu zatlar üçin girip otyn. Aba, şoň üçin men približno şu wagt уже. Köme edem jan. Bunu bırakcan, elinden gelenler arkaym olaýtym men. Gayret edem. Köselmeden oğlanlar, köselmeden am garada şu dokument ötedi biderek. Ader oğlanlar men profesyonel agda geçeyin, bir tapar agda geçip şunu da agda dinleyecek. Soň size ora mene motorjok da şoňa ora neme çekim neme motorjok. Ýene bir geçeyin. Aýdan bolýar. Moskvada oğlanlar üçin
Karaçym kömek edin gaçka olan şurada 40.000 50.000 rubl berip 40.000 50.000 rubl berip dokument düzetçek bolýar. Putin kara çykartdy bilemok. Türkmenistan'da dawar baglaşyp durmaýyn, baglaşman olardyr bilemok. Gelir. Ýöne şona oğlanlar düzetçek otur şo çynmy, çyn näme oğlanlar neňe medir men patlat edin, menin patlatda komentarda ýazyn oğlanlar pydyr pul bermedin 40.000 50.000 üçin. Ne şonu üçin Talip sen ne kadar tamam son bu çek tamam çyn näme Onu bırak çağır. tamam ne kadar ulla. Orası evet yapsana çarif. Orası evet çarif. Yapanı yoksa maşaktan yeni ya da uğrarlar yeni şolar atak edip başlarsın yadır. Davay kakos. Kakos ne sen orası evet çarif. Benim bu sahnanı bir yerde görünýär oğlum. Dinleyecek. Orası evet Dejavu çarif. diýär doğru aýtdyr. Uzaktar öň bolup keçen ýalar. Dinleyecek. Nämen ki taknaýar. Kimin tanıyp? Kakos. Tamam. Kakos. Brat Emil gije var. Zaten no. Şunu gije yatyr kamlay. Ha? Gije şunu yatyr kam meni 2-de 3-de tuzdur. Prosto çıran tut ýüzüme. Kakos şunu efirde näme diýdi diýsen men täzen gaýtalap biljek da brat. Gel ya tut mo brat. Berdin gulamazsınız, tarif edemezdim. Tarif. Berdin gulamazsınız, edemezdim. Ya näme? Näme doğru aýtdy bu ýerde. Talip. Bu ad ne dedi? Ay şu wagt ol ulatda kafede. Bu ad neme dötüyor? Ya. Orası evet çağır, yapsana sesini. Ha? Orası evet çağır. Воздушный тормозun sesi gelýär. Birleşine de şu var sonra. Yo, воздушный tормozun sesi gelýär. Birleşine de sonra. Yo. Kim boşul ýaşakdy. Uy, o so purida ýa-ni o. Воздушный tormoz. Adylypdyr. Assalamu alaikum rahmatullahi ve berekatuh. Wa alaikum assalam ve rahmatullahi ve berekatuh. Wa alaikum. Gaza, bratane, как дела? Alhamdulillah, ты как, брат? Нормально, все, от души. Нормально, брат. Allah даёт, жена забирает. Да, алхамдулилlah, что делать, брат? Dali. Ha. Tuatına kakos neme diýerler tarif bara kakos. Türkmenistan. Kakos var adam. Alan olayım. Da. Alhamdulillah. Oraya bak. А ты откуда, брат? Ставрополь, брат. Ставрополь? Да, алхамдулилlah. Ставропольские туркмен ты? Да, alhamdulillah, брат. Stavropol'e Türkmenleri yaşaya biliyor musun? Ali. Брат. Я по-туркменски чуть-чуть могу разговаривать, брат. Только по чуть-чуть. Ali, брат, не надо sen ti Türkmen не надо, брат, не Türkmen o. Нормально, хорошо, брат. Biz o. Брат, не Türkmen ti o. Kakos. Abdul Burmuç Talip, Abdul, men ne çıkarsak ne diyorlar? Tira parçalat ve kakos. Talip. Alçı olmak gerek ya, bırak. Tira parçalat ve kakos. Kakos, öğrenemem. Burmuç, kakos. Tira parçalat ve kakos. Tira parçalat. Tira parçalat ve verdim. Ali ördüm, dön ha. Haydi ver, bırak da dinleyen. Ali ördüm, dön. Айди вер, браток. Dinleyavatır. Слушаю тебя, говори. Hanım, Talip. Berde sözlerinde Berçan o bu sen dostum. Oh, yaxşı. O orijinal yan değil mi? Ay, şu oxuyum tutuna onun ya.
Görüp oturdum ben bana. Sizin Oğlan. Berdi gary illi sen hıwa dost sen ukun tutmaýar. Gary illişden ukun tutanokdany. Ya kof içtim şoför var. Aditler var yolda. Azca kof içegen ne bilýärmi? Uku tutmadı ya. Uzak görecek bolsaň. Mene bir gelek penzada ksana gary illan tufa goýdurdym ýerlerine on bol leýen böldüm projektor edik goýdum. Ya ol penzadan bektasda. Ya kenişten ol adama bir gatwyr peýda lälüdýän şol. Ol Näme diýän ol? Red Bull idi, Buzzer idi, ay opşym. Şola garilla ol üçüti bir gat peýda ýoýdýan şoň bir ýany ýa. Ay mene ukudan atýar oşon. Energetikle yol. Ay bu Tawrin bara içinde on gatı ziyan ýürüňi. Şo ziýany bar diýä mene içemok. Näme kofejig içýän? Bolly, gördüm. Red Bull Amerika'dan mı talip? O Amerika'dan çıkan edýän şol. Amerikan önümden mi Red Bull? Ya bilemek dostum benim senin soruyorum. Enerji ver ya yürüň. Peýdallar däl aslında Red Bull, Buzzer, Garilla, üçüzem peýdallar däl. Yok çay içýän gara çay, kofe içýän. Ay ýok bilem näme goşaçynar boljaga zat içen bolýan da nahardan soň da bilýän. Ay çay içýän mene kofe apşy halam o. Kendi içemok kofe. Arkadan tavsiye etdiğin nemesinden için otçukun. Bolýa dost, o zatlar aýtmaly. O zatlar barada guruluşmaly. O zatlardan koýulýar. Top barda atlar berdi. Temalar barada guruluşmaly. Ey bolýala. Abi iş nemelerler berdi. Bir bonus gidip otýarlar şu maçdaýda. Ber sanatçı berdiler. Berdi iş kobra top barda. Berdi bir ýylyk beren. Ay mene dedi bolýar berdi Ýewropa çekle işler. Ne so produýaýlyk çykanok. Ay 25% işleyen. Хорошо, я... Olin. Я закрою эфир тогда. Я трейдер кесser o ana. Просто эфир. Yapacak kolp bördüme. Yapma da Sen koyalım kim ya? Talip yap. Şopurmu? Bir de attılar Talip. Teredin ya. Yapma da. Erkek ya alaydı. O da sen berdi beýme. Namaz vakti boldy men gitmeli efir yapmaly. Wagt gitip barýar, adet barýar. Ya sen okamalmy? Yok bizden tek asr vakti, ikindi vakti. Ha. Owa gaýra dedin inşallah ertir däle berýän ýene açaryn Allah ýol bersin. Köp sağ olun goşulum. Bolýar. Berdi nomer berdi janlaşalla berdi. Yekejemin talip. Berdi. Belli 705. 705. WhatsApp çöndü mi? 705. 463. 2457. Gün be WhatsApp'a belli yan sonra WhatsApp'tan çıkanlar. Bolmy Türkmen nomerden Allah'a emanet olun. Assalamu alaikum. Sağ ol talip. Davay sağ olun. Davay sağ olun.